Salam aleýkum watandaşlar. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Ýagny köpüňiziň adyňyz ýok. Asyllar ähliňize köp salam aleýkum. Ähliňize hormatly salam ýollaýan. Ýagny ýene bu gezekki çykyşymyza başlaýas. Bir giden aýtdy diýdiler bar, elbetde, bir giden meseleler, bir giden aladalar, bir giden problemalar bar. Ýagny bizler bu internetde sosial medianyň TikTok görnüşinde bizler Her kim her hili efir açýandyr bilşiňiz ýaly birisi özüniň nemesini görkezer, birisi özüniň hereketlerini görkezer, birisi tansyny görkezer, osy busy her kim her hilek ýagny eýlenjilik, ýagny şadyýan wagt geçirme wagt geçirmeklik. Bizlerem bu pursatdan peýdalanyp gelaý diýdik türkmen doganlarymyzyň ünsüni birazajyk gelejege çekeliň diýdik ünsüni Birazajyk gelejege bolan ünsüni çekeliň diýdik. Birek-birege bolan sylag-hormatyny ösdüreli diýdik. Gelaý diýdik türkmenlere bir birazajyk goltgy goldaw bolsun, düşünsinler. Näme üçin ýaşaýas, näme üçin geldik. Hawa, bir giden kynçylyklar, dertler bar, gel adamlar peýdalansyn diýdik. Ýagny keselli adamlar, dertli adamlar. Ýagny keselli bilen dertli adamyňam ara tapawudy bardyr. Onam aýyl-saýyl etmekligiňiz gerek. Çünki keselli adam ýasna, keseli bar. Bir aladasy bar, dogry dälmi? Indi dertli adam kim bolýar? Dertli adam elbetde dokumendi düzüw däl, ýa dokumendini düzetmek üçin puly ýok. Ýagny muny näme üçin aýdýan diýseňizläň, Şeýle ustuçylar boldy, Türkmenistandan bu taýyk gelýäler-ä işlemäne, gelýäler welinem kimlik diýlen bir zat bardyr. Şo kimlik üçinem elbetde näme pul bermeli bolýaň, pul. Pul bermeseň ýüzüňe seredýän ýog-a. Şo puly tapyp bilmedik adamlar boldy. Göz öňüne getirip görüň, şo puly tapyp bilmedik adamlar boldy we bu hadysa meniňem başyma gelipdi. Tas menem kimliksiz galypdym. Ýöne nämedem bolsa, bizler bir köpçülik-dä, tohum-tüýjüm, dost-ýarlam, garyndaşlam köp bolansoň goldadylar, kömek etdiler. Allajana şükürler bolsun. Ýagny ýerden ýeke çykan däl. Kömek etdiler, goldadylar, dumly-duşdan birisi pul, birisi ol. Ýagny ýykylamda galdyrýan tapyldy. Allajana şükürler bolsun. Şu adam şolar ýaly. Allajana şükürler bolsun elbetde bu Türkiýe döwletinde garyndaşym, dostum, tanyşym, bilşim hemme zadym bar Allajana şükürler bolsun biri müň bolsun ýagny gowy adamlar kän Hudaýa şükür ýykylamda kömek edenler ýa urşamda urulamda ýada öldürjek bolanlarynda dam alyp çykdylar janlary sag bolsun ýagny Elbetde size bir hakykat aýtsam mähriban doganlar, şu wagt menem bu ýagty jahanda beýdip sizler bilen gürleşip oturmazdym, ýöne Allajana şükürler bolsun janymy gutardylar. Şol oglanlara köp köp minnetdarlyk aýdýan, ýagny meniňem bu janymy halas etdiler, bolmasa menem siz bilen beýdip arkaýyn rahat gepleşip oturmazdym. Ýagny şolara hemmesine-de minnetdarlyk aýdýan, çünki dumly-duşdan kömek edildi, alyp çykdyk. Allajana şükürler bolsun, meniňem sanalgym dolmandyr, Hudaýjana şükürler bolsun. Onsoň men oturyp näme pikire geldim? Men oturyp pikir etdim, men ölýädim diýdim. Men tas ölýärdim, ýöne maňa kömek etdiler diýdim. Indi menem gel bir adama kömek edeýin diýdim. Bolmasa mähriban doganlar men beýdip bir adamyň derdi bilen gyzyklanyp, bir adamyň keseli bilen gyzyklanyp, bir adama kömek etjek bolup ýok umrumda bile däldi. Bolsa bäş bolmasa 25 diýerdim, iýerdim içerdim, geýinerdim, özüme serederdim, gözel ýerlerde keýp ederdim oturardym. Emma pikir edip görüň, tas ölýärdim menem mähriban doganlar. Edil ajal bilen ýüzbe-ýüz durýaň-da, gorkdum, ynanaýyň, gaty gorkdum. Şol, şo gorky meniň ýüregimdäki imany birazjygam oýardy. Şol meniň başyma gelen ölümli hadysa, çünki ajal bilen ýüzbe-ýüz boldum-da, ajal bilen ýüzbe-ýüz boldum, şonda gaty gorkdum we men diýdim, puşman etdim. Puşman etdim. Gelaý diýdim, dogry ýola düşeýin diýdim. Gümüne gitsin keýp etmegem, gümüne gitsin bu wagtlaýyn durmuşam, gümüne gitsin bir eýlekisäm, beýlekisäm diýip, garaz gaty erbet gorkdum. Janam bir süýji zat-da. Şolar ýaly. Tas hasap däl diýýärler. Dogry aýdýaň. Çünki bu jany berenem Alla, aljagam Alla, ýöne bendäm bendäme sebäp diýipdi, biz pahyryňam janyna biri sebäp bolupdy, ýöne Allajana şükürler bolsun, kömek eden oglanlar bar, dim-dik mert duran adamlar bar. Şony şo wagt men pikir etdim, hany nirde? Kime daýanmaly? Kime guwanmaly? Kim arkamda ba meniň diýip. Hiç jirek zat bilemok-da, men ne konsulstwany bilýän, ne posolstwany bilýän, ne bular ýalak hormatly mähriban türkmen halkynyň balygyny bilemokdym. Bilemokdym çünki men diňe ýanymdaky dost-ýarlarymy bilýärdim-da, bular ýalak adamlar bar, bular ýalak mert, gaýratly adamlaryň barlygyny bilemokdym, ynanaýyň, ýöne şu zatlaryň içine giremden soň-da ine şu tüweleme adamsöýer, ynsanperwer, päk ýürekli, hoşniýetli türkmen watandaşlarymyz Türkiýede bar ekeni, gurur duýýan bar-a watandaşlar. Şu gowy adamlaryň barlygyny, gowy adamlaryň, mert adamlaryň, mert aýal doganlarymyzyň barlygyny görüp begenýän. Çünki men pikir edýärdim, Aý, aýal-gyzlarymyz-a gümüne gitsin diýýärdim. Ýagny adynam tutma diýýärdim. Näme üçin? Ýagny dogrusyny dogry aýtmaly, bular bir keýp üçin ulanylýar, bular bir adam däldir diýýärdim. Ynanaýyň. Adam däldir diýýärdim. Beýlekilerem diňe puluň bolsa dost, bolmasa seniň bilen işi ýok, gümüňden aňryk gitsin, maňa bir ýüzüň düşmesin, o gözüň bu gözüňe duşman, hiç kime ynanma diýlen sözler, pikirler heläk edýärdi-de. Soň ýöne görüp otursam serediň gül ýalak watandaşlar bar. Allajana şükürler bolsun. Bir giden watandaşlar, obadoş, obadaşlar, gardaşlar, ýagny Gaty gowy adamlar bar begenýän Allajana şükürler bolsun biri müň bolsun türkmen doganlarymyz gaty kän serediň fenemenleri bar fenemenleri bar artistleri bar owadanlary bar güýçlileri sport edýänleri bar ýagny gurur duýýan ne men çünki muny näme üçin özüm ýanymdakylar bilen bäsleşýän da aý sizlerde ne ne näme diýdi maňa ýa siziňkiler boş falan diýolar da banada Ýa konuşma lan diýerin, ýa git biziňkilerde bar diýerin. Onsoň fenomenleri görkezýän, beýlekileri görkezýän, garaz galmajak bolýan bulardan bilýäňmi? Bularam meniň bilen gidişýär, ol menem baş berer ýalak däl olara bular bilen. Aý samsyk aý aýal gümüne gitsin diýip diýip bize biriniň ejesi diýýär. Wot ine men aýdylýan sözler, aýdylýan zatlar bilen hereket edýärdim aýal doganjygym. Ýagny Bir gowy göz bilen garamzokdyk, çünki bizler ýetişenimizde bilýäňmi nähili ýetişdik, galtamanlar ýaly şeýdip giderdik şäherden şähere, ondan oňa, ol obadan bul oba, nirde toý barka, nirde şagalaň, nirde keýp barka, maşynda aýlanan bolup, eýden bolup, beýden bolup, hiç kime seretmezdik. Adammy, nämemi, oba, birek-birege girerdik, gürpde taryp, tarypda turup. Soň ýöne görüp otursam bizem adam ekeniz, bizem türkmen milleti ekeniz, bizem adam ýalak ýaşamaly, bizem birek-birege hormat goýup ýaşamaly, çünki Almaniýada, Amerikada, başga ýerlerde türkler näle hormat goýýar bir-birlerine. Gözüňizi getiriň kardaş-da kardaş diýip birek-biregi näle uwažat edýär. Bir-birini gören wagty, Äý sen Istanbuldanmaý diýenok, ýa-da sen Äý Ankaradanmaý sen diýenok, ýa-da sen Batmandanmy, ýa sen Hawa, Antalýadanmy diýenok-a şolar bir-birine. A biziňkiler näme üçin? Äý dost sen Mardanmy? Äý dost sen Aheldenmi? A nirden boluňda näme o? Şu türkler diýenok-a bir-birine sen ah sen Antalýadanmy? Sen Istanbuldanmy? Sen Ankaradanmy? Kardaş diýýärler, dogan diýýärler. Muslumanym diýýärler, Allahu ekber diýýärler. Hem serediň, öldürýänem musluman, hawa, ölýänem musluman, hawa, bizlere sökýänem türkmen, sögünjiň derdini çekýänem türkmen. Eý bu türkmençilik, türkmen türkmene näme üçin hormat goýanok-ow? Bir-birimizi näme üçin ýigrenýäs? Näme döredi, näme, näme kemçiligimiz bar biziň? Hä? Näme üçin? Ýüzüňe aktiwist! Aktiwist! Näme etdi bu görgüli aktiwist? Näme many berýär bu aktiwist? Iýilýärmi? Içilýärmi? Ýa öýüňde muzeý edip goýulýarmy? Näme bu zat? Hä? Ýa bolmasa Watan dönügi! Eý, doganjyklarym, birazjyk dykgat ediň-ow, dykgat ediň. Bilýän, içimizde haramzadalar bar, o näme üçin bar diýsene, ine, adamzadyň, ine, men bar-a, ynanaýyň, gaty erbetdim, menem zalymdym, menem adamlary halamokdym, näme üçin, seret, sögüp ýazýanlar kändir şu aramyzda-da, şu aramyzda sögüp ýazýanlar bar-a, men ýöne adamy sögüp ýazamokdym. Ine seret, liçno seredip göräýiň ine sögüp ýazýanlar bardyr seredip görüň. Bular näme üçin edýär men aýdaýynmy? Özleri hasap edilenok. Bilýäňizmi, meselem, ogry adam däl, ogry adam hasap edilenok, ogryny öýüňe getirmäne-de gorkýaň, çünki seň zadyňy ogurlap gitýär, äkidip arzanjak satyp gidýär. Şonuň üçin sen öýüňe ogryny çagyraňok. We indi şu ogra her gezek toýda, märekede, sadakada sen ogry, sen ogry, sen ogry diýip ýörseň, o ogry sözem muň gulagyna eşidilýär-de, aý men indi ogry diýýär. Ýöne ogurlyk edip ýörer, towuk ogurlar, sygyr ogurlar, ondan soň goýun ogurlar, bolmasa işiňde duran gazanyňy ogurlar. Garaz, edenini edip ýörer bu, ogurlyk edip ýörer, düzelmezem. Ýöne biz diýmeli-da, doganjygym senem adamzat ekeniň-ow, iki aýakly jandar däl, sen adam ekeniň, gulagyň bar, gözüň bar. Sen bir adam-a sen doganjygym diýseň, belki düzeler şu sögüp ýazýanlar, çünki bunam bir eje ýaratdy. Bulam bir ejäniň çagasy dogry däl, belki bunuňam çagasy bardyr. Ýöne bu pikir edýändir, meni hiç kim gowy görenok, maňa hormat goýanok, men bulardan pes galmaýyn diýip sögüp ýazýandyr, dogry dälmi? Bular ýalak bolmalyň doganjyklarym, ýat ýurtda işleýäs, ýat ýurtda kösenýäs, geliň birek-birege hormat goýalyň, bu göz öňüne getirip görüň, nälet bolýar diýseňizläň, ine Biziň aýal doganlarymyz bar, dogan owadanlary bar, näl owadan aýal gyzlarymyz bar, her ýerini görkezer bile, şeýdip tans eder, tans eder, bizlerem görüp eýý diýip oturarys dogry dälmi, owadanlygyny görkezýär, reklama edýär. Käbir adamlar buňa sökýärler, aý jelep mana onsuny görkezdi, mana busuny görkezdi, türkmeniň däp-dessuryny bozdy, ana bu haram künti pylan sylan diýer, dogrymy, agzyna gelen at dakar. Emma welin özi çykyp halk üçin il bähbitli iki agyz söz sözlemez. Iki agyz söz sözlemez halk üçin. Watandaşlar, türkmen raýatlary biz kösenýäs, kyn durumda galdyk. Kömek etmeli birek birege diýmez eger eger diýmez. Diýmez. Hiç zadam diýmezler. Ýöne gidip bir gyza, bir aýal dogana agzyna gelenini sögerler. Şonuň üçin mähriban doganlarymyz sizden haýyşt edýän geliň birek birege hormat goýmana başlalyň. Birek biregi sylamana başlalyň. Ýagny birek birege hormat goýmaklyk elbetde mähriban doganjyklarymyz muny men näme üçin aýdýan geliň bir Geliň türkmen bolalyň türkmen türkmen türkmeni görende gaçmasyn. Aýdypdyrlar-a sen ýanma men ýanma kim ýagtylsyn bu jahany diýä. Biziňkiler näme diýýär bilýäňmi? Sen taýak iýme men taýak iýme Kim talap etmeli hak hukugyny diýär-ä şonda-la. Gorkmaň mähriban doganlar hak hukuk onsoň näme aý menä oturyp pikir edýän näme fenemenler gürlemelimi diňe näme artistler çykyş etmelimi diňe biz nä çykyş etmeli dälmi diýýäs. Dogry dälmi? Ýok doganjygym, men olara maslahat beremok, çünki meň özümde bir akyl ýok. Men bilýärmiň näme edýärdim? Eşegi münerdim gidip çöllerde mal bakardym, kanal boýlarda sygyrlary kowalardym. Sygyrlara jyrtyk degse, uzakly gün aglap öýe gelerdim. Şonuň üçin mähriban doganlar, men bir neme däl, ýagny Şonuň üçin mähriban doganjyklarymyz, geliň birek-birege hormat goýmany öwreneliň. Ýagny näme diýýärler? Hormat goýmak bizden mähriban doganlar. Hormat goýmak. Hormat goýmaklar bizden. Mysafirler bar diýýär. Bar bar doganjyklar men bu taýda öz pikrimi paýlaşaýyn arkaýyn söz sözläýin menem bar arkaýyn bir gygyryp bir ýüregimi aýdaýyn-a. Ýagny begenýän türkmen doganlarymyzyň ilkinjiden-ä ilki bilen-ä şu türkmen doganlarymyzyň barlygyna bilen begenýän türkmen doganlarymyz. Maňa ol Lebap bolsun, Balkan bolsun, Daşoguz bolsun, Ahal bolsun fark etmez şu türkmenleriň barlygyna begenýän. Hälem türkmen bar ekeni, Türkmenistan döwleti bar ekeni, oba bir bar ekeni, bir ýok ekeni, gadym zamanlarda birek-birege hormat goýmaýan türkmenler bar eken diýip gürrüň bermezler ýalak, bizler öz türkmenligimizi subut edeliň doganjyklarym, çünki maňa biri aýtýada, Eý içim men ýaly magazyna barýandan bir zat aljak bolsam, sen suriýamysyň diýýär. Menem oba diýýän. Ben suriýa, türkiýe çok güzel, çok güzel, türkiýe güzel diýýän elimem şeýdip güzel diýýän. Maňa suriýaly diýýärler. O maňa birse näme diýdi, Hytaýmy sen, Çinmi diýdi, Ýaponmy sen diýdi. Aý garaz türkmen diýýän ýok. Şonuň üçin geliň türkmenligimizi tanadalyň mähriban doganjyklarym bara. Bu taýda ne birse bir eý gyz maşgalamy ýa gyzyň suratyny goýan adammy? Indi men muny näme üçin aýdýan diýseňizläň, ol Mobenbit diýip bir zat bardy, Mobenbitde-de gyzyň suratyny goýýardylar, gyzyň suratyny goýup, aý oglan owadan ekeniň bir 15, 15 manat pul geçiräý-da, pul oklaý-da diýýärdiler. Seret şu wagt gyzyň suraty dur şu ýerde. We bu gyz özündäki zady kommentariýa ýazýar utanman. Nämä gerek gyran degeni bu taýyk gelip onyň reklama etmeklik git tiktokda reklama et. Başga efirlerde bu taýyk gelip reklama etmeklik nämä gerek bigaýrat diýse bihepbe. Nä janyň görgüsi şunyň seň diliňi alyp kommentariýada ýazmaklyk gum bol. Näl adamlar baraý toba etdim daş etsin. Ýandakdan böken ýaly oýanyň birazajyk oýanyň birazajyk adam boluň adama meňzäň. Bizem indin öwrenip başladyk aýdýarlar indi adam bolduňmy aýdýandyrlar bilýäňmi söz sözläp eý adam bolupdyraý pylan diýýär. Ýagny bizler mal da şonuň üçin beýlekiler aýdýarsa adam bolduňmaý dost diýip. Öň öň maldykmy ýa bizler? Ýa watandaşlar. Watandaşlar men bu taýda maksat näme? Maksadymyz biziň hereket etmeklik. Biziň maksadymyz hereket etmeklik elbetde birek birege hormat goýmaklyk doganjyklam geliň birek birege hormat goýalyň keselli adamlar bar owa şolara hormat goýalyň iň bärkisi iň bärkisi keselli adamlarymyza hormat goýalyň derdine derman bolalyň elimizden gelýän kömegi edeliň. Öl gyran degen. Şuna bir ýüzüňizi açarmysyňyz? Näme üçin gizleýäňiz ýüzüňizi? Es indiren tek. Ona nähili boldy? Nemäni bas? Kal kalsony bas. Kalsony bas. Kalsony bas şonda ýüzüňi açyp bolýar ekeni. Aha, ýüzüňi açyp. Röwşen agam hoş geldiň, sapa geldiň. Ýagny oýan türkmeniň oýan türkmeniň wekili, ýagny türkmenleri oýarmak isleýär, oýan türkmen ady. Meňem adym Direş Türkmen. Ýagny bu atlary näme üçin dakdylarka diýmäň, elbetde türkmenleri oýarmaklyk, hereket etdirmeklik. Ýagny garaz şonlara. Röwşen agam, indi halk bilen salamlaşyň we size sorag bermekçi, bir giden düşüşmezlikler bar. Bolýa. Salam eziz ildeşler, nähili gowumy? Arma beriň. Soraber. Sag bol agam. Indi meniň sesim dury barýamy ýa baranokmy? Gowy gowy. Meň sesim gowy eşitýäňmi? Seňki gowy gelýär ýöne meniki gowy çykanok eken deräk gördüm. Indi bak baş okaýyn agam. Türkmenistanyň hökümedi para pul alýan ekeni. Ne gowja täzeden okap ber. Türkmenistanyň hökümedi para pul alypdyr. Halkyň derdini meselesini çözmeklik üçin. Bu zatlarda korrupsiýanyň doly derejede ösmegine halk günäkär bolupdyr diýýär. Ýagny şu korrupsiýanyň ösmegine-de halk günäkär bolupdyr diýýär. Onsoň hökümet işgärlerem pul alypdyr diýýär. Buňa näli göz bilen garaýaň agam? Halk günäkärmi ýa hökümet günäkärmi bu korrupsiýa? Hökümet diýeniň nirden gelýär? Halkdan gelenokmy? Halkyň içindäki adamlar Hökümet diýenimizem halkdan gelýär, ýagny adamlardan ybarat. Wot umuman şu adamlar da hökümediň adamy bolsun, öz halkyň içinden adam bolsun. Mine mysal üçin näme da maşyn sürüp gidip barýaň içgili da. Polisiýa durdurdy. Bolýa men günäkär al prawamy jezaňam ýaz näme bolsa zat diýmäňä. Aý 5 manat bereýin ýapaly temany diýýän. Türkmenistan aglabasy şeýtýär. Eger eger ýöne poliseýskiler hem eger sen içgili däl normalny gidip barýan bolsaň näme diýýär seni saklap bahana tapýar-da aý apteçkaň barmy onuň barmy munuň barmy prawilany bozmadygam bolsaň şu bir kemçilik tapjak bolýar. Näme üçin? Pul bermäne getirjek bolýar-da. Diýmek bärde näme şu halkyň içinde-de hökümetiň içinde-de organ işgärlerinde-de aýlagyň daşyndan bir lewi diýlen bir düşünje bar-da. 5 manat gazanmak. Aýakdan daşary girdeji. Hä. Şol düşünje sowet döwründen bize miras galan bar. Biz şony aýyrmasak, o halky günärläp, günäkärleniň bilen ýa hökümeti günäkärlän bilen tapawudy ýok. O biziň diňe Türkmenistanymyzda bar däl, bütin dünýäde-de bar. Aglabasy hem Sowet Soýuzyndan galan döwletlerde bar. Sebäbi. Sowet Soýuzy ogurlyk bilen guruldy, ogurlyk bilen hem ýykyldy. Ýene şu ogry-jümrülik gidip otyr. Şeň? Indi bu taýda bu taýda men seniň aýdan sözüňden näme many çykarýan? Aý gereýin tirýek bar ekeni, çekýän çekýä, çekmeýäni çekmeýä diýlen ýalak bolup durýada, dogry dämi agam? Ýa gereýin tirýek näli ýaýrady, ýöne ýok etjek bolnanda şoňa hökümet günäkär däl, halk günäkär, halkyň öz islegine görä çekdiler, özleri narkoman boldular, özleri öýlerini kül etdi diýlen ýalak many berýada bu korrupsiýada edil gereýin ýalak bu adamzadyň gan damaryna siňýada. Ýok, bärde edil şo geroin bilen o zat däl-de, mysal üçin, her bir adam özüniň bir peýdasyna bir 5 manat berip çözüljek bir mesele bolsa, şony şeýdip çözjek bolýar-da. Ýagdaýy bar bolsa, düşündiňmi? Ýagny bu düşünje bize gadymdan miras bolup gelen. Dur, diňle indi. Şu düşünjeni biz aýyrmaly. Biz halal ýaşajak bolsak, biz ýaňky hak-hukugy talap etjek bolsak, birinji özümizden başlap şu düşünjeni aýyrmaly. Bize kanun tarapyndan hak berlenmi, mysal üçin-de? Şu haklarymyzy bilmeli, okamaly. Onsoň ýolda poliseýskiý bolsun, ýa bolnisa baraňda doktor bolsun, ýa bir prokuratura baraňda näme prokuror bolsun, näme bolsa birinji hakyň-hukugyňy bilip barýaň, şo Saňa kynçylyk çykaryp problema çykaryp şu 5 manat saňa bermek üçin zorlajak ýaňky ýagdaýa gelen ýerden sen berk durup ene şony etmeseň ana şonda halkdan günä o zat etmeýär. Ýöne ýaňky geroin ýaly meseleler o aýry mesele. Mysal üçin geroin diýlen zady Nyýazow özi spesialny Irandan zatdan beýleki ýerlerden getirtdi-de. Näme üçin? Halkyň içinde haky hukugy talap etýän akylly näme trezwi huşunda adamlaryň bolmagyny islänokdy. Şonuň üçin ýaşlaryň köpüsini geroine ýatyrdy. Ýagny geroin diýilýän aslynda dünýäniň hemme ýerinde gymmat zat. Ýöne şo döwürde eger siz bilýäňiz ýokmy siz ýaşrakdyňyzda bir çüýşe arak bilen bir gram geroin deň etdi. Hä, bolýa diýmek bu onda. Bu näme bolýa? Röwşen aga bu Her kimiň bir Röwşen aga muny uzaltma bu tema uzaga gidýär. Men gysgaça aýdyp belläp geçeli. Ýagny bu gereýini gereýini Nyýazow ýaýratmaklygy bilen bilimli adamlary ýok diýmegi ýok etmek isledä garaz dogry dälmi? Ýagny gereýini ýaýratdy, bilimli adamlary beýhuş etdi we ýok etdi. Indem şu wagt bilimsizler bar, bir gidenem korrupsiýa bar. Bu zadada kim günäkär bolup bilýär? Halk Halka näme berseň şony iýjekdir. Halka näme geýdirseň şony geýjekdir. Halkyň islegi näme bolsa, senem ony berseň, ol şony etjekdir. Dogry dälmi? Sen pul alýaňmy? Olam pul berýär. Ýöne bu taýda oýandyrdy öýdýän. Dogry. Ýöne Dogry diýýäň, ýöne seret, hökümediň işgärleriniň arasyndaky halkam şol bir düşünjeli nämede adamlar. To ýest sen bu ýerde dogry ýaňky geroin ýa şuňa meňzeş zatlary-da halky mysal üçin her kimiňem bir o zady bar-da. Näme üçin Selam aleýkum türkmenlerim gowumy? Oňat Nefsi bädeli. bar, nefsi bar-da, nefsi Elhamdulillah baba. gowy geljek zatlary elýeterli edip orta goýan wagtyň, koneçno, elmydam halka muňa ymtylar-da. Lýuboý zat bolsa bolsun. Ana, geroini ikinji prezident gelen wagty aýyrdy, aýryp bolýan eken, ýok edip bolýan eken. Düşündiň? Hmm. Gowumy agam türkmenler? Oňatmy ýagdaýlaryňyz? Jan sagmy, sagman işläp ýöňmi? Şükür elhamdullah. Gowy gowy. Malades. Dimondur Röwşen agam bu hemme zada halk günäkär hökümetde günä ýok diýin diýlen ýalak bolýada ýa hökümetde-de günä barmy? Ýagny gereýini ýok edip bilşi ýala korrupsiýanam aýryp bilerdi. Koneçno islese aýryp biler. Islese aýryp biler, korrupsiýanam aýryp biler gereýini aýyrşy ýaly. Islese aýryp biler, dogry dälmi elindäki Dogry. zat-da. Mhm. Ýöne şu wagt syn edýänlerim her bir günäni halkyň üstüne ýüklemeklik isleýärler we sebäpkärleri gizlemeklik isleýärler. Ýagny halk günäkär, halk günäkär diýýäs danym, halky günäkär bolsa halky nädip aklamaly? Halk men günäkär diýip ýüzüni sallap gezip ýörmelimikä indi ähli kynçylyga kaýyl bolup? Ýok, seret, bu ýerde halk günäkär ýa hökümet günäkär diýlen o zatlarda-da, ýaňky aýdylan geplerde, birinjiden, halkyň günäsi näme, hökümetiň günäsi näme, onam aýry edip aýdyp bermeli-de. Halkyň günäsi hakyny talap etmezligi. Ýa Jimit, oňa seni bir berlen uç çykaraymy? oňa oňa berlen haklar barkam, oňa hak o zat edilenok-da. Öz hakyny talap edenok. Bu halkyň günäsi. Ýöne halkyň öz talapyny, öz hakyny talap etmek üçin ruhy ýagdaýda onuň oýanmagy, direlmegi, okap, öwrenip talap etmegi meselesi uje aýratyn mesele-de. O paçti ýüz ýyl bäri halky sussuny basyp gelýärler, halk hakyny talap edilmesin diýip, edip bilmesin diýip. Şeými? Bu taýda ýaňky prosta tak aýdyp diýip günäkär edip goýanyň ýok, hemme zady änigine şänigine analiz edip näme etmeli-de, düşünje meselä seretmeli, obşi planda seretmeli. Birje meselede şu taýda halk şu taýda o zat diýmeli däl-de, bolýa men kän uzatmaýyn. Dobro požalowat Maksat Baýramowiç. Dobry weçer. Dobry weçer. Salam aleýkum Maksat Baýramowiç. Salam aleýkum. Sag-aman otyrsyňyzmy? Oňa dagam siz nädýäňiz sag-aman gezip ýöňüzmi iş güýçler? A ýuwaş ýuwaş. Diňleýän Rawşan jan aýdyber diňleýän. Maksat Baýramowiç. Röwşen agamyza dowam etsin. Dowam etsin soň jogap berersin. Ýok, ýaňky Jogap soragyň berdi. jogabyny gutardym men, aýdyp gutardym. Jogap gutardy. Indi bu taýda Maksat Baýramowiç size berjek. Bu taýda kim günäkär? Ýagny korrupsiýanyň ösmekliginde, halk kyn ýagdaýa düşmekliginde. Indi iki sany çykalga bar. Birisi halk günäkär diýýär, birisi hökümet günäkär diýýär. Çotko we ýasna jogap beriň, kim günäkär? Hemmämiz günäkär. Hökümetem günäkär, bizem günäkär, ha? Hawa, hökümet bu işi bilmän ýa-da öz işde para gazanyp bu işi dowam edýän bolsa, olaram biziň watandaşlarymyz. Olam müdirleşige goýup wezipede şo kim goýýar? Hökümet goýýar. A hökümeti kim saýlady? Hökümeti saýlady prezident. Prezidenti biz saýladykmy? Parlamenti biz saýladyk. Biz olara güýç berdik. Halk olara näme mümkinçilik berýär öz oda sesi bilen. Şonuň üçin biz hemmämiz günäkär. Ikinjiden hökümet şuny görüp, halkam muny görüp agzyny ýapyp ýa-da kim protiv bolsa çykyş edip olaryň agzyny ýapyp hökümet dowam edýär korrupsiýa. Onuň üçin beskontrolnost näme eder? Kontrollyk bolmaly-la her tarapyndan. Biri žurnalistki kontrol, biri narodny kontrol, biri obşestwennyý kontrol, başga partiýalar hemmesini seredip, ýöne korrupsiýa nämeden bolýar? Aýlyk kiçi. Aýlyk köp berenoklar, işgärlerem başga ýollar tapyp, öz wezipesini kullanyp, wzýatka alýar. Wzýatka. Biz hemmämiz günäkär. Birinjiden-ä, häzir Orsýetde diýýärler-dä, men Orsýetde, Orsýetde-de wzýatka bar. Geçen hepde bir zamministr tutdular. Ne, nirden habar berýär? Spesslujbadan ýa-da biri arza ýazandyr, ýa-da biri şo korrupsiýanyň içindäki bolan, oňa pul bermänden baryp olar ofitsialnyý zaýawleniýe berendir, ýa informasiýa berendir. Özi maňa-da şu içindäki. Onuň üçin her hökümetde nir, nirede bar korrupsiýa, oň bilen bar. Ýöne birinji korrupsiýadan savaşa gitjek bolsaň, işgärler gowy aýlyk bolmaly. Şu aýlyk saklanyp, hökümete, halka dogry işläp, şu aýlyga näli aýlyk bolmaly? Çagalary aç bolmaly ýa dok bolmaly, eşikleri bar, okuwy bar. Haçan bu bir ýerde şo maşyny alyp, aýlygyny alyp, adamlar dynç alyp bilýärler. Şeýle bolsa onda korrupsiýa. Ýöne adamlar biz oturan ýerde Şu ýerine saklamaly. Ýöne samyý glawnyý wopros, bilim bolmaly bu adamlarda. Näme üçin korrupsiýa gidýär häzir Türkmenistanda? Bilimsiz adamlar işe gelýär. Olaryň maksady para berip, wzýatka berip, şo parany berip, işe girip, şol wzýatkany yzyna sesini alyp, özüne para gazanjak bolýar. Tamam, tamam. Meýli, meýli ýaşuly. Bir minut diňlärmisiňiz? Hawa. Indi Indi garaňaly sesiňiz e, maňa giç gelýär-de. E, o diýdikleriňiz dogry, hemmesi dogry. Men häzir e, size bir hakykat söyläýin. Biziň türkmen halkymyz häzir ýaman gorkup dur. Aýak aýak kalanlaram bar-da, bilýän ony. Her gün köpelip dur. Her gün köpel. Oňa begenýän. Emma bärde o dediğiniz var ya sizin çok e, şey olmalı, yüksek olmalı. Pikirleri, aň düşüncesi yüksek olmalı. O dediğinize häli türkmen halky ýeten yok. Şunuň üçin men türkmenlere bir häzirki pikirine görä bir zat aýtjakman. Häzirki Türkmenistanyň, häzirki Türkmenistanyň e, bolup duran zatlaryny ine Türkiýede işläp duran oglanlar bar, ýaşlar işläp dur häzir. Nirden garasaňyz e, bir maşgalada bir türk e, türkmen işläp dur. Şu işläp duran türkmenler üçin aýtjak muny. Ine e, biz e, mitinglere çykdyk. E, e, karakollarda ine bu e, Türkleriň polisiýalarynyň ýerinde ýatyp geldik. Biziň ýanymyzda biziň ýanymyzda ýürýän türkmenleriň e, käbirleri aýtdy, şunuň ýanynda ýürüseň köýnekleriňi ýak diýdi. Şon ýaly korkak türkmenler bar. Köýnegiňi ýak diýdi, şunuň ýanyna ýanynda ýürüseň diýdi. Indi näme etmeli borka indi oturalyňmy ýa Dur dur hereket dur dur. dowammy? Direliş, direliş. Men saňa aýtjak zadym kän häli. Seni men köpden izleýän. Öňki wideolaryňy hem izledim. Sen häzir Nurynyň wideo e, saýfasynda çykdyň. Begendim men saňa. Dogry etýäň. E, ine şuny ýaly asta-asta, asta-asta köpelemiz. Enşalla, enşalla. Ana umyt gerek, esasy zat umyt, adamyň umydy bolmaly. Men başararyn diýmeli. Men Direliş, başarmanam bolmaz direliş diýmeli. bak, e, ody ýakýaň-a. Ýawaşdan, ýawaşdan ýanyp başlaýar. Şon ýaly dowam edecek bu ot. Geliň onda bir Başda hereket edeliň. hereket etjek men. Hereket etjek men. Men ine her zada taýyn men. Meniň çagalarym bar, çagalarym ine e, muny soň gürrüň bereýin saňa. E, direliş sen nomeriňi hem aljak bu ýaýynda. Bekle sen. Bekle. E, men bir türkmenlere aýtmaly geplerim bar. 4 ýyldan beri garaşyp durun. Bir e, özüm ýaş, ýaşym uly bolandan soň telefona kän düşünemok, goşulyp bilem ýok. Ýalbardym, ýalbardym. Şu gezek bir goşuldym, bir aýdyp galaýyn. Içim bir sowadaýyn. Sowadam, sowat içiň, sowadam, derdiňi Indi boşadam. gara, indi gara bir giden bir giden korkak erkekler bar ey. Aýallar ýaňky diýişiň ýaly çykýa öýle böyle e, örün açýa, bärisini açýa, TikToka çykýa. Erkekler näme diýip, jelep diýip ýazýa, şeý diýip. Ey sen dem jelep bolmajak bolsa sen ýurduňda gora şony. Bir e, bir bir diktatora karşy gelebilmediňizmi? Bir aýala geplemeli gepiňiz bar. Türkmenistanlylar. Erkekler sizler aýda oturman. Bir aýal çykyp örünü börünü açsa ya sen celep sen celep. Senin ejeň celep. Sen o gyz celep olmasa sen näme üçin gorabilmediň? Sen bir diktatora näme üçin garşy gelebilmediň? Ine Maksat aga, Maksat aga, onda men 5 ýyldan bäri izleýän. Bu da Türkmenistan üçin bu adam Türkmenistan üçin uğraşýar. Ýaňky bir giden haramzadalar bar. Maksat agany hem ýamanlady, aktiwistleri hem ýamanlady. Ey, e, yalaka olar näme diýin? Yalaka, duran yalaka. Emma bir gün olar, bir gün olar bu ateş soňuna kadar yanar var ha. Soň olar näme diýjek men bilem ýok. Halkyň öňünde ýanjak olar. İnşallah ýanar nesip bolsa. Indi men Türkmenistanyň bolup duran häzirki häzirki bir de öňki şeylerini aýdyp berjek häzir. Türkmenistan men 5 ýyl mundan öň aýalymy işe salmak üçin e, e, hökümet kalmady, şey e, häkimlik kalmady, ýügürdim. 4000 dollar işe girmek üçin soradylar. 4000 dollar men näme diýdim bilýäňmi? Men işi diýdim, pul berip işe goýmaýan diýdim. Işi pul berip almaýan işi dedim. Haramzada maksat. Ya biankiler var o e, çıkış edýänler var ha. Maksat ağa sana değil. Bianki bir çocuk var. Ona diyorum. Sen şu zatları bil. Dur Sultan'a bağırıp çağırıp o sen hele ýaly bolup gyzlar bilen ağız deňeşip sen bana doğru gelsen ha men senin yüreğini çıkarıp yiyecek. Bir doğru geläýme. Hudaý saklasyn soň. Soňra diýjek zatlarym. 2000 dollar bir istediler. 4000 dollar bir ýere işe koýjak bolsam aýalymy bir istediler. Men ahyr men aýtdym ki, işe pul berip almajak diýdim. Türkiýä gitdim. Ine işläp ýörün häzir. Häzir biziň maşgalamyzdan kartynda kartynda aýlygyny kartyna atýarlar. Kartyndan aýlygyny almak üçin pul berip aýlygyny çekdirýär. Ne bu ne maskaraçylyk Türkmenistan. Oçura durýar. Aýlygyny almak üçin oçura durýar. O oçuram 3 adam 4 adamda bankomatda pul bitýär. Bu näli haramzadalyk? Aýdyň oglanlar. Soň bunlar diýmesinmi? Hara, haramdag diýmesinmi? Bu soň bunlar diýmesinmi? Haramdag seň tohumyňy iýe diýmesinmi? Haram tohumlar iýdi diýmesinmi? Aýdyň oglanlar. Ýani ýüzüňizi açyň ýa ýalan geplemeýiň. Meni kamerany nädip açmaly bolsa öwrediň men ýüzümi hem açjak. Haramzada bu. Haramzada bu. Gerek baka. Aýalyňyza zyýan berersiňiz. Biz biz ynanýas size. Sen siz podstavnoý diýen gerek ýa açma. Başgalar hem açanokdyr. Ýene bir zat aýdaýyn, ýene bir zat aýdaýyn. Maksat aga, ýene bir zat aýdaýyn. Bakyň. Arada, arada şuny ýaly zatlar boldy. Gaýşinikler Gaýşinikler ýolda maşynlary saklap jeza ýazýar. Jezasyny hem bakyň, pagta ýygmaly. Bakyň. A sen pagtanyň puluny normal berseň adamlar ýygjag-a. Seniň Türkmenistanyň ýarym adamy, ýarym adamy ýurt dışynda. Ýurt dışyna çykyp işleýär. A sen şonuň aýlygyny berseň çykjak däl-ä. Sen adamlaryň işi barmy ýokmy ony işini üpjünçiligini ederseň seni adamlar çykyp ýene ýaşlar çykyp seni ýamanlajak dälä. Muny näme üçin düşünmeýär bu ýanky o haramzadalar bar ya maksat bar sen ana prezidenti ýamanlamadany haýyş et. Nämesini haýyş edeli türk türkmen döwletine? Nämesini haýyş edeli? Hakkymyza kadar ýediler, nämesini haýyş edeli? Ine mysal üçin türkdekilere ine aýtjak zadym. Siz işläp otyrsyňyz. Siziň hakyňyzy ýüzde segsenini iýip dur şo e, Türkmenistanyň döwleti. Nädip iýip dur? Anlataýyn size. Bakyň indi. Siz jaý salyp otyrsyňyz. Simenti öň 60 müň manada alýardyňyz. 60 müň manada alýardyňyz. Haramzada prezidentiň e, ýegenleri gelip siment zawoda diýipdir ki, sen näçe satýaň simenti? 60 manada. Sen onda 400-e, 700-e göter. Bir haltada 5 haltanyň puluny maňa berjeksiň diýipdir. Onuň jogaplary da o hemmesi bar mende. Gepme jogap beribilýän. Kim aýdypdyr, kim näme edipdir, hemmesi bar. Gepme jogap beribilýän. Soňra bir halta siment gelýär-de 700 müň manat, 800 müň manat boldy. Bir halta simentiň puluna ýerine 10 halta siment berýärsiňiz puluna. Haramzada Türkiýede işli oturan türkmenler, erkekler, düşüniň muny. Onuň onuň bir haltasyny öýüňize harç etýärsiňiz, 5 haltasyny haramzadanyň tohumyna harç etýärsiňiz. Muny hem düşüniň. Ine biliň, ine biliň. Nädip haramzadanyň tohumy sizi iýip dur. Şondan soň hem çykýarsyňyz, konuşýarsyňyz, ha Baýram aga bu ýaly, hay Murad aga bu ýaly, hay e, e, şey bu ýaly. Aktiwistler mun ýaly. Aktiwistler siziň geljegiňiz üçin uğraş oturan. Siziň puluňyz gitmesin dewede oturupdy. Haramzadalar. Bir giden jelepler bar. Dusýany ýamanlan klasdaşy bar. O klasdaşy. Dusýanyň klasdaşy. Hemen Dusýa okuw okuw döwründe böyleydi. Böyleydi. Sen okuw döwrüni boş ver. Şu andaki zamana bak. Rusya bizim için uğraşıyor. Senin için hem uğraşıyor. Gözünü aç. Gözünü aç. Kız. Onu özü oňat bilýär da kime näme diýenimi. Näme diýin başga? Ýene diýmeli zadym kän-eý. Haýsy birini häzir deli bolup otyryn wara. Bolýa Myradam birazjyk köşeşiň bu taýda ýagny Dogry belläp geçdiňiz. Adamlary mejbur etdiler, ýagny pul berip işe girmäne. Adamlary mejbur etdiler ýurt daşyna çykyp gazanç etmäne. Näme üçin? Öz gara işlerini amala aşyrmaklyk üçin. Wot diňe o taýda sement zawody däl, beýleki kärhanalaram bar, tekstiller bar, sadikler Wah bar, men beýleki bilýän, dokma wah men fabrikleri bar. haýsy Ähli birinden sorasaň biznesmenleriň men biznesini aýdyberýän. Hawa. Wot bu zatlary biz bilýäs ýöne sebäpkärine çäre görüp bilemzok. Çünki bizler bir ara gelip bilemzok. We şu adamy görýäňmi? Biz dernek açan wagtymyz-a bizlere bir giden töhmetler ýapdylar, indi bolsa özleri dernek açyp halkdan pul soramaklyk üçin çykyş edip başladylar. Görýäňmi bu edilýän işleri? We Men bu taýda-da bilýän. ýene halky günäkärlemäne çalyşýar. Wot, siziň elbetde efire gelip aýtmaklygyňyz gerek. Indi bolsa gezekleşip Şu gezekleşip ýaşuly aýdalyň. bar-a, Röwşen şu ýaşuly bar-a, adyny ýadymdan çykarýan-da, çünki nerwim ýaman göterildi häzir. Şu ýaşulyny oňat görýän. Gahar etme, Muny gahar etme. 4 ýyldan bäri izleýän bu adamy. Bu Türkiýe e, havalimanyna geljek men diýenden e, uçaga minen wagtyndan hemişe izleýän bu adamyň wideosyny. Bu adam. Ama türkmenler, türkmenler hiç bir zaman goşulyp bilmeýär. Näme üçin bilýäňmi? Sebäbi, sebäbi men e, e, Gazanjykda gulluk etdim-de. Bir zat aýdaýyn-da. Bir KAMAZ-yň sesini eşidip türkmenler gorkup gaçan türkmenler bunlar. Sen daşary ýurtdan biri osursyn gorkup gaçan türkmen ine şu türkmenler. Ýüzüne tüýkürýän bu türkmenler bar-a. Sebäbi korkak bu türkmenler. Sebäbi seniň üstüňe ýykylyp ýatyrlar, ýykylyp ýatyrlar, sen näme üçin galkmaýaň? E, depäýseň götüne bar-a, depäýseň götüm aýagyňa degipdi diýýär bu türkmenler bar-a. Janym ýaýan, janym ýanýar, bilýäňmi? Direliş, janym ýanýar muňa. E, bir janym ýanýar bar-a. E, men bar-a şeýlerde ýatyp geldim. E, karakollarda ýatyp geldim. E, meniň häzir keselim bar, hastam bar da, bir e, e, kardeşim hasta da, ýatak ýataly tualeti hem aşagyna da. Şonuň üçin men çykyp bilmeýän häzir. Bolýa Amma indi wideolary, zatlary görüp durun. Bolýa. Eý, bir Bolýa, Näme peçikme, diýeyim indi? peçikme, birazjyk giňiş bol, peçikme, näçe pejikdigiňçe derdiň gozgaýandyr. Şu wagt indi gezekleşip pikirini alaýyn. Röwşen agam, şu aýdylan sözler barada pikiriňi aýtsaňa. Hä, Röwşen agany diňlälim. Bärde şu Murat agam bilen gürleşjek biri bar, çykdy otyr. Isleseň Ýa sen çykar-da. pikiriňi aýt Ýa agam, onsoň gürleşsin. çykarsyň. Ýa men bärde bir topar zatlara goşulýan-da, ýöne näme-de bolsa bu haramzada diýip sögmek kanuny däl, men oňa goşulamok, näme diýseňiz diýeýiň. Sebäbi bikanunçylyga garşy göreşmegiň ýoly bikanunçylyk däl. Tamam. Düşündiňiz? Bikanunçylyga göreşmegiň ýoly bikanunçylyk däl. Kanuny biz göreşler edip görkezdik, hakymyzy talap etdik we alan zatlarymyzam boldy. Men aktiw hereket eden wagtlarymda, Diriliş sen gowy bilýäň. A soň men Ýagny goýandan soň ana. jenaýatkäriň garşysyna jenaýatkär bolup görüşmeli däl diýjek bolýaňda. Jenaýatkäriň garşysyna jenaýatkär bolup görüşmeli däl. Wot imенно, ýurtda kanun galdymy diýýärler. Kanun bar. Bar. Ýöne halk bolup ýene ýaňky diýşimiz ýaly özümiz hakymyzy doly we dogry derejede talap etmänimiz sebäpli Murat aga. Şo bu diýýän zatlaryň, sanan zatlaryň hemmesi biz wagtynda Türkmenistanyň içinde dik durup, biz muny edemizok, bize şu biziň iş, biziň hakymyz diýip talap etmän näme etdik? Bir ýarym million adam, bir ýarym million adam Türkmenistandan çykyp gaýtdy, başga ýerden iş, iş gözledi. Näme üçin? Näme üçin bir ýarym million adam biz hakymyzy talap edip, arza ýazyp Türkmenistanyň prezidentinden iş talap etmedik şo wagt? Näme üçin çykyp gaýtdyk? Näme üçin çykyp gaýtdyk? Eger şu içerde serediň aslynda bärde daşardakylar-da bar-a, biri-birine sögüşip ýörenler, sen aktiwist, sen aktiwist, sumak şu bu diýenleriň hemmesem aslynda aktiwist. Aktiwist diýmek bir meseleni çözmek üçin aktiw çäre ýoluna giren adam diýmek. Türkmenistanyň içinde aýlyk ýok, aýlyk ýok, iş ýok. Şuny çözmek üçin halkdan, hökümetden kanun bar-a, döwlet-ä biz bir o zat däl-ä bir, näme şo? Afrikanyň kabile ülkesi däl-ä biz. Biz banan döwlet hem däl. Biz konstitusiýasy bolan, hak hukuky berlen döwlet biz, döwlet. Bütin dünýä tarapyndan kabul edilen döwlet. Birleşmiş Milletler tarapyndan 185 döwletden biziň tarapsyzlygymyz hem ykrar edilen döwlet. Düşünýäňizmi? Biz döwlet, döwletiň raýatlary döwletden birinji talap etmeli, hakyny döwletden. Şoňa berlen döwletiň kanunlary bilen hak-hukugy bar. Biz şony talap etmek ýerine bir ýarym million million adam Türkmenistandan çykyp gaýtdyk. Hakymyzy, hukugymyzy şolara taşlap gaýtdyk. Olaram at oýnadyp otyr. At oýnadyp otyr. Şonuň üçin hem biziň indi janymyz ýanýar. Näme üçin? Näme üçin janymyz ýanýar? Özümizi taşlap gaýdanymyz üçin özümize janymyz ýanýar aslynda. Näme üçin birek-birek bilen sögüşýäs? Sebäbi hökümet diýen adam, hökümediň başyndaky adamlar, şo olam bir demokratik partiýa. Ol mukaddes tohumy Bagdatdan gelen adamlar däl, pygamber däl, hudaý däl. Ol partiýa. Partiýanyň nämesi hökümediň işini ýerine ýetirip bilmese, halk şony aýyrmaly-da, başgasyny getirmeli. Ýa-da şol partiýa düzediş getirmek üçin halk doly we näme kanuny ýagdaýda oppozisiýa döretmeli, talaplar etmeli. Düşünýäňizmi? Ýöne siziň şu wagtdaky aktiwist, aktiwist sumaklaryň etýän zatlary näme? Diňe sögmek. Men men halka ýüzüne tüýkürýän, men prezidente haramzada diýen. Näme gelýär Murat aga eliňde? Oňa tüýküreniň bilen, oňa sögeniň bilen diňe içiňi sowatýaň. Şu gün baryp ýatýaň ertir. Näme üçin sögdüň-ä negatiwiňi atdyň, içiňi sowatýaň. Ertir mesele çözülenok, ertir bu mesele ýene gelip seň kelläňe dege Murat aga. Ýene gelip ýüregiňe dege. Şoň üçin korkak diýip gygyryp oturan halkyňa ýüzlenjek bolsaň Murat aga menden ýaşuly men saňa öwret öwretmek ýaly bolmasyn-da. Birinji özüňden başlamaly. Sögünji goýup konstitusiýa okap başla Murat aga. Haklaryňy talap edip başla we şu sesiň bilen, şu janly talaplaryň bilen biziň kanunlarymyzy gygyr Murat aga. Biziň haklarymyzy gygyr Murat aga. Hiç kime sögünme Murat aga. Sen özüňi statýa sokup otyrsyň. Özüňi statýa sokup otyrsyň we seni Ýagny olaryň islegini kabul etdirýär. Ýagny olar isleýär sökdürmekligi, jenaýat ýasamaklygy olar isleýär. Bular munuň islegini amala aşyrýar-da, sögüp, men jenaýatkär diýdirip. Olaram, olaram, olaryňam, Murat aga, gutarýan, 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 bir, bir minut. Olaryňam isleýäni şu. Olaram näme isleýär? Daşardaky adamlar näme isleýär? Hemmämiziň ejemiz, kakamyz, ýakynlarymyz Türkmenistanda-da. Biz daşary ýurtda işleýäris, bolýar bize şolaryň hökümetem, başgadam gerek ýok. Ýakynlarymyzy görüp gideris. Biziň ötüp geçen adamlarymyz bar. Görüp bilmedik. Mazarlaryna bir doga näme edip gaýdalyk yzymyzda. Onsoň gerek bolsa şu näme etse edibersinler. Baryp biz Türkmenistana baryp gaýdalyk. Iň biziň ýüregimiziň ajy zadyna bize ýol berenoklar. Soň näme etýäs? Biz çykyp efirde sögýäs. Sögýäň welin ondan soň ýygnap başladylar. Azady ýygnadylar, Juma Sapary ýygnadylar. Näçe gezek aktiwist oglanlary ýygnadylar, alyp gidip bilmediler. Şonuň üçin Şonuň üçin kanun bilen biz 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 olardan akylly bolmaly. Biz olardan akylly bolmaly. Biz kanuny. Bak indi, bak bir zat söýlejek-de. Biziň öňümize çykan Nury bar. Ýene Azat bardy. Azady goldamadyk. Ortamyza almalydyk. Aslynda kelläňiz işlese olarlar. Ortamyza alyp ony koramaly biz. Çünki biziň üçin alada eden ilki başda çykan ol oglanlar. Sebäbi bir-birden ýok edip başlady-a. Soň halkam korkmana başlady. Halkam korkmana başlady. Halk korkmaly däl. Hemmämiz birlikde, ýagny ýüzüňize tüýkürdim diýenimiň sebäbine häzir şu bärde aýdyp otyryn. Bir sany aktiwist çyksa, aktiwiste garşy gitýärler. Onuň üçin diýdim. Sen gepiň manysyna oňatja düşün. Onuň üçin diýdim. Men oňa düşünip otyryn Murat aga. Men Maksat agany näçe wagtdan bäri takyp etýäň? Maksat agany näçe günden bäri gepleşigini görýäň? Şony aýt maňa. Maksat agany men 5 ýyldan bäri tanaýan. Dogry, Türkiýä geldim, internete girdim, Maksat agany gördüm. Maksat aga nähili? Maksat agany hem arada sykyşdyrdylar. Üstüne gitdiler. E, ya geçmişini boş ver. Geçmişini boş ver. Biz üçin alada eden adam üçin näme üçin ýamanlaly? O şunuň üçin bolýar Murat. Goldamaly. Aktiwistleri goldamaly. Onuň sebäbi şu Murat aga. Şu ýerde biri sorapdyr-da, näme diýýär, kanuny pozdumy düşeňok. Ýok, düşeňok. Temadan çykdyňyz şu wagt. Temadan çykdyňyz bagyşlaň. Bolýa, bolýa häzir jogap berýän. Düşeňow kanuny bozanok, ýöne Düşeňow ýeke bolany üçin şeýle boldy. Bikanun ýagdaýda tutuldy. Ýöne men diýýän, Kanuny hemmämiz talap etsek, kanuny işledip bileris. Nädip bilen pasport meselesinde 2 ýyl uzatmany aldykmy? Dowam etsek täze pasportam dowam etsek täze pasportam alyp bileris. Näme üçin dowam edemiz? Ana men pasport meselesini goýdum. Walakat etdiler, aýry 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 birini pyçakladylar diýdi, birine. Ýo, pyçaklama o zatlar hemmesi ýalan. O zatlar hemmesi ýalan. Wideosy bar-a dogan. Tema girýäsmi ýa? Ýalan, bolýa, ýalan. Serediň indi. Bolýa, uzadyp oturmaly-da. Sadyk Kargo Birinji, sesi bar serediň. Sadyk Kargonyň. Ejeňiz Serediň. Tema girýäsmi ýa? Serediň, duruň, duruň, Tema. duruň. Şu zatlaryň sebäbi biziň türkmenlerimiziň hemmesinde türkmenlerde bir näme bar? Gorky Gurur bar. bar. Gordy, ýok, gorky ýok. Gorky bar, Gor gorky bar. Murad aga, Inan gorky ki ýok. şuny gorky, gorky Murad olmasa aga, diňleň meniň aýdyp ýanymda bereýin. meniň Serediň, gorky ýok. Sebäbi Türkmenistanyň içindeki adamlar şonça basylyp, zaý edip ýörler. Ýöne korrupsiýa dowam etdi. Güýçli depginde dowam etdi. Gorkýan bolsa etmezdi şony. Diýmek gorky ýok. Aýyrdylarmy ýa özi aýyrdymy? Bilemok. Gorky ýok. Ýöne diýjek bolýanym şo hemme kim aktiwist, aktiwist ýaly çykyş edip başlan wagtynda Türkmenistanymyzda biziň bir slabostymyz bar türkmenlerde. Serediň. Her kim öz men-menligi bilen her kim öz men-menligi bilen da men eýtdim, men beýtdim, men şeýtjek, men beýtjek. Bir bolup bilemizok. Her kim öz burnunyň ujundan aňrysyny görenok. Ine şu meseleni birinji çözmeli. Men Moderator goýmaly. Pikirleriňize, ýagny her biriňiziň pikiriňize hormat goýýan, her biriň pikirleriňize hormat goýýan. Indi Maksat Baýramowiç, ine aýdylýan dertleri, pikirleri gördüňiz, dogrumy? Bir giden kynçylyklary. Siz bu barada pikiriňizi aýtsaňyz, näme etmeli we näme edip bilýäs bu kynçylykda? Näme çykalga nirde? Dowam edeýin Rawşanyň aýdan zatlary. Birinji biz talap etmeli pasportlarymyzy almaly. Geçen gezek Atlyýewem çykyş edýärdi DWT-de. Ýitdi dogruň, saglykmy, saglyk dälmi, şony biljek boldum. Şu köne pasportlary biz talap edip, şu köne pasport ýöretilip, korrupsiýa-da bolmaz. Diňe bir hat gerek, nota Ministerstwa inostrannych del. Prezidentiň karary bilen. Köne pasportlar, içki pasportlar daşary ýurtda ýöreýär diýip. Wsýo, hemmämiz legalizasiýa bolduk. Soň onam biz Ýuwaş-ýuwaşdan dokumentlerini taýýar. O birinji etmeli. Sebäbi pasportlary biz almaz. Görüp otyrsyňyz ýene bir ýyly uzaltýarlar. Ýöne buny nädip etmeli? Özümiz talap edip başga hökümetde oturýan hökümetleriň höküm başlyklaryny prezidentlerine arza ýazyp haýyş etmeli. Jaň et Berdimuhamedow kim? Mirziýoýew kim? Putin biziň watandaş kim? Erdogan Kim ýene bar? Başga ýurtlarda oturan Ukrainada köp, Moldawiýada köp. Düşündirmeli, biz problema ýok, kanun bozjakýa oturýan ýurtda. Ýöne biz bozmak üçin hökümet bize kömek edenok. Kömek etmek üçin pasport berenok. Pasport uzaldýarlar, olam dokument däl. Şonuň üçin korrupsiýa bolmaz ýaly posolstwolarda, konsulstwoda pul almaz ýaly bizden ýa-da olaryň pullary iň ýokary wzýatka gelmez ýaly at korrupsiýony sostavlýaýuşi diýýär. Bolmaz ýaly diňe şo partiýada diňe bir hat gerek. 1900 näçe 2000-nji ýyldäki 2013-nji ýyly pasportlar köne ýene-de ýöredilýär paralelno zagraniçnymy täze pasport. Wsýo bitdi. Soňundan adamlar düşünerler bunam biz utduk. Ikinji näme? Öz saglygymyza seredip Ertir birigün konstitusiýa boýunça seretmeli. Häzir näme etjek bolýar prezident? Düýnem o-da Allamyrat çykyş etdi, öz pikirini aýtdy. Menem öz pikirim bar. Prezident näme etjek bolýar? Ýene-de bozjak bolýar. Bozanda-da eýýäm bu köp bozdy. Ondan biz hökümetlere habar berip, bizem saýlawa gatnaşjak. Bizem çagyranoklar, saýlaw bolarmy daşary ýurtda, bolmarmy bilemzok. Talap edýäs, şu saýlawy Mejdunarodnyý organizasiýa hökümetleri şu saýlawy kanun boýunça etsin, şu konstitusiýa boýunça. Ondan biz içine girmän, biz saýlaw, saýlawda-da daşary ýurtda bolsa, dobиться etsek şony, şo taýda biziň nablýudatel mejdunarodnyý organizasiýa bolar. Onda saýlawda çykaranda hemme býulletene näme bolar? Kim gowy görýär, kim bizi oskorblýat edýär, kim näme hemmesi gizlin ýok diýer, oňa prezident gerek däl diýer. Şony etmeli. Ine iki maksadymyz bar. Başga rasposta başga borç almaly özümize. Bolýar. Bolýar Maksat Baýram. Ýagny siziň siziň aýdan zadyňyz neme bolýar-da? Pasport üçin dokumentlerimiz üçin hereket edip başlamaly, ýagny adamlar tijenmeli, kimiň pasporty dosty rogda bolan bolsa, köne bolsa, ýene bolsa talap edip başlamaly. Ikinjisi, ýurt daşyndaky, Türkmenistanyň çäginden daşyndaky türkmenleriň her birisi ses berişe gatnaşmak üçin mümkinçilik döretmeli. Goý her bir adam ses bermene gatnaşyp bilsin, öz islegini, pikirini ýazgy üstünde ýerine ýetirip bilsin. Ýagny biziň hakymyz gozgalsyn indi. Ýeter artyk bizler ses bermedik, bizler gatnaşmadyk, bizler sowuk-sala garadyk. Şoň üçin hem şu günlere gelip ýetdik. Birinji mesele, dokumentleriňiz üçin hereket edip başlaň. Oturmaň, pulum bolmasa düzedip bilmerin diýmäň, hakyňyzy talap ediň. Kanun esasynda sizde az mukdarda, az möçberde pul almaly. Şonuň üçin, ikinjisem, ses berlişi üçin, ýagny ses berişe gatnaşmaly, närazyçylygyňy bildirmeli. Men närazy, sesimi bereňok, ýagny kim bar şoňa ses berlişige başlanýar. Ýagny öwreniň, hakyňyz bar, hukugyňyz bar. Başga, Kakamyrat Hydyrow, Murat Kylyçewiç Kurbanow, Suýunow, Iklymow, başga herekete haýyş edýän, şuny hemmämiz birleşmän şu ýola çykaly, Adamlary daşary ýurtdan uzakonit edeli, legalizowat edeli, haýyş edýän sizden. Hemmämiz öz tarapymyzdan her hereketde, her çykyşda ýutubda şony aýdaly. Bu-da terrorizm däl, biz öz öz zatlarymyzy talap talap edýäs, öz kanun boýunça. Ikinjiden, dogry diýýäňiz, häzir prezident beýtjek bolýar, beýtjek bolýar. Problema ýok. Onda biz çykyş edeli. Şu madda konstitusiýanyň şuny bozulýar, buny bozulýar. Hem-de biz haýsy öz hereket, menem öz hereket boýunça siz aýry bolsun, birleşmäli. Arza ýazyp hökümetlere habar bereli. Türkmenistanda konstitusiýa bozulýar diýip habar bolmaly. A biz köpüm aýdýas, çykyş edýäs, ýöne kagyz ýok. Häzir maňa diýerler, ýene-de Maksat Baýramowiç biz näçe ýazdyk, ýene ýazmaly, ýene talap etmeli. Men nädip Orsýetde oglanlary çykarýan? Sözde däl, telefonda däl. Talap edip, hat ýazyp, i o zat goraýar. Şoňa her hökümet etmeli. Men Orsýetde edýän, siz Türkiýede edýäňiz, başga Fransiýada edýäňiz, habar bermeli. Ýöne birje hatam şo hereketleriň Alymyratdan başgalardan hiç kim görmedim. Internete çykarmadylar. Ýöne söz men çykarýan Facebookda. Onda adamlara ýalan sözlemäli. Ýa-da edýäs ýa-da men diýemok dawayte birleşiň. Gerek ýok. Sähel öz pikiri bar. Sögüşmäli. Hemme ýene tekrar edýän haýyş edýän dawayte şu iki işi ýöredeli. Başlat. Bolýa minnetdar Maksat Baýramowiç minnetdar şuna indi Nurmuhammet a dur bir minut Nurmuhammet söz berjek saňa. Nurmuhammet Annaýewiň pikirini alýas ýagny näme etmeli we näme edip bilýäs. Kime soraýaň? Nurmuhammet Nurmuhammet Bazarow diýen Nur aý Nurmyrat Bazarow näme etmeli we näme edip bilýär seňem pikiriňi alaly. Meniň pikirimde esasy biz bara biz öz toparlarymyz bar. 5-6 sany toparlarymyz bar. Agzybir bolmaly. Häzir pasport meselesini goýmaly däl. Häzir bize saýlaw gelip otyr. Öňümizde saýlawlar bar. Biz ýene ýollary nädip açmaly? Boş zatlary aýtmaly däl. Biziň Bolýa, wagtymyz näme az. etmeli indi? Bolýa, bu etmeli işler, dogrumy? Etmeli Agzybir zatlarymyzy bolmaly. Bu biziň aýdaýyn. etmeli işimiz. Indi näme edip bilýäň? Sen, ýagny sen näme edip bilýäň şu hereketde? Agzybirleşdirip Haýsy bilýäňmi hereketde? şolary? Ýagny sen aýdan Agzybirlik zatlaryň bize bize agzybirlik esasy bir-birimize ynam gerek. Aha, Mesela seni Murat Kurbanow bir çagyryş edende başga biri bir zat diýýär, ol başga biri ol başga zat diýýär, o zatlary goýmaly, biz agzybir bolmaly. Aha. Oýan Türkmen diýer, sen diýer Gurbanguly Berdimuhamedowa sögünmeli däl. Bizi sögündürmänem getirenem ol. Biz häzir pasporty ony muny goýmaly däl hem saýlawlar bar. Baýram Kurbanowiç düşüneňizmi? Ol barada näme etmeli? Biz siz sizler uly adamlar. Has Bolýa bizlerden hem sen güýçli. senem Geçen çagyryş edip başlabilýäňmi Siz bizlere Nurmuhammet ýol Bazarow? görkezmeli. Ýagny sen şu aýdan hereketleňi etjek, aýdan sözleňi etmeli sen. Derwiş. Başlatyr Etmeli. Derwiş. Oň üçin bizlere oň üçin bizlere Nurmyrat. Nurmyrat. Men aýdaýyn näme etmelidigini. Häzir biz garaşýas prezident aýyň on birinde saýt oda geçirme Türkmenistanda haýsy şäherde bilemok. Kim o Sowet stareyşin näme edýär? Maslahat. Şo maslahatda göreli näme etjek bolýar, näme karar berer. Şondan berenden soň men taýyn, men oglanlarym taýyn orsça, iňlisçe, gerek bolsa türkmençe hat ýazmak. Kime? Birinji prezidente o hatam kopiýalara ýene-de Türkmenistana, Türkiýäniň prezidentine habar berýär. Türkmenistan prezidenti kanuny bozýar. Ýene bozup saýlaw etmeli. Ikinjiden, konstitusiýany biz golosować etmedik. Kanun boýunça referendum bolmaly. Lýuboý izmeneniýe. Onam ýalňyş edýär. Ýene-de maslahat bilen zat. Ýöne bizi biz saýlawa gatnaşyp, ýöne biziň pasportlarymyzyň problemasy bar. Ýazar, ony şo ýoldan çykar. Ýene näli problema bar? Agzybirlik, ýaňja aýtdym. Birleşmek bu zamanda bolanok. Muny bitireli. Men näçe-de düýn çykdy Murat Gurbanowa. Näme diýýär? Hemmäňiz görýäňiz. Menem diýdim okey. Sögjek dälem, garadajak dälem, öz ýoluna gitsin. Maksat Ýöne men Baýramowiç. dowam edýän. Aha. Maksat Baýramowiç, ýani siz efirde otyňyz-da, ine şu ýerde-de 156 adam görüp otyr. Murat Kurbanow gelibilýärmika efire? Gelmez. Gelsin, proşa. Ýagny çagyrsak-da gelmezmi ine? Şu ýerde 157 adam görüp otyr. Men oň üçin jogap berjekkä çagyryň. Kimi çagyr, Dursultany çagyryň. Kim bar bolsa, kim hany aňyrda ýazýarlar-a. Muny açyň, muny açyň. Gelsinler, sorasynlar. Ýene-de başgalar näme? Maksat Baýramowiç Azatlyk siz ýapdyňyzlar diýýär. Oňa-da jogap berin. Ýüz gezek jogap berin. Problem ýok, çagyr. Başlaň Murat Gurbanam Murat Murat Kurbanam ýagny halk üçin göreşip ýör, Murat Kurbanam il-gün üçin göreşip ýör, ýagny Murat Kurbanam her bir meseläni gozgap ýör. Dogry dälmi? Ýagny Bulbulam aýdýar, aýrymçylyk etmeli-de agzybirleşmek isleýäris diýdi. Ýagny Nurmyrat Bazarow agzybir bolalyň diýdi. Indi biz bu taýda çagyryş edýäris Murat Kurbana, ýagny DWT toparynyň liderine Murat Kurbana şu efire gelsin we pikirini aýtsyn, ýagny näme etmeli we näme edip bilýäris, öňümizde näme problemalar bar, pasport problemalary bar we ondan daşary ine saýlawlar bar, adamlarda höwes ýok, saýlawa gatnaşaýyn, ses bereýin, ony edeýin, muny edeýin, höwes ýok. Ýagny men Nurmyrat Bazarowa-da aýdýan, näme etmeli we näme edip bilýäris diýsem, diňe pikirini aýtdy, agzybir, a-how, agzybir bolmak üçin ilki özüň ädim ädip görkezmeli. Ýagny ony muny ýamanlaman, ine men şuny edip bilýän diýip aýtsa-da birisi. Dogry aýtdyň. Sen sen höküm sen halky çagyr. Kim islese gelsin. Hem de Soýunyny çagyr, başgalary çagyr. Bir Murat Gurbanow hökümet däl, halk däl. Hemmäňizi çagyr. Söýünow dagy Kim halk islese üçin ilk ädimem ätmeýär. Men näme üçin Murat Kurbany çagyrýan? Çünki Murat Kurban Amerikada bolsa gitdi, Istanbulam bolsa geldi. Ýagny halkyň arasynda özem toparlaryň arasynda-da, ýagny efir Dogry. açyp nemelere-de gatnaşýar, Dogry. aktiw gatnaşýar. Beýlekiler gatnaşmaýar. Beýlekiler gatnaşmaýar, men muny şonuň üçin aýdýan. Ýagny beýlekiler hiç bir halkyň arasynda gelişe gelenok. Olar aýaňa pal ture bilemiň, mesele biri bir zat diýse eýýäm näme men edeýin-de men edeýin şuny ýaly düşünjeleri bar. Biz häli ýaş oglanlar, biz häli okuwsyz, näli çopan bar-a häkim edip bolmaz-a. Dogry dälmi? Eýýäm häkim edende-de ol näli görer, süri ýaly görer-de halkyny. Ýa prezident edip bolmaz. Serediň, men şu ýerde bir zat goşaýyn-da, Direliş rugsat berseňiz. Mysal üçin, ýaňy-ýakynda, ýaňy-ýakynda Watan habarlary sereden bolsaňyz, prezident näme diýdi, daşary ýurtdaky diýdi, ýutubda ýene näme sosial näme setlerdeki-de, aglardaky çykyş etýän adamlary diýdi, ýygnap, olary näme, terrorist, ekstremist diýip yglan etmeli, yzarlap, olary ýygnamaly diýip, näme berdi-de, buýruk berdi. Indi serediň, Prezidentem prezidentdir weli dünýäniň hemme ýerinde kanun bar. Kanun ýol bilen alyp bolýar diýýän köp adam bir kanun okamak ýa bir zat okap öwrenmege ýaltanýar. Indi şuny kabul ediň halk biziň özümizde ýaltalyk bar. Bir zat okamany biz islämizok. Özümizi gynamak islämizokda. Azjyk bir o zat isle hemme zady aňsat isleýäs. Dünýäniň hemme ýerinde terrorizm barada şeýle kanun bar. Kim bolsaň bolaý hiç kim sen efirde çykyp Obşestweniý efirde, ýutubda, tiktokda tapawudy ýok. Bir adamy terrorist ýa ekstremist diýip yglan edip bilmeýäň, oňa hakyň ýok. Bu bu kanun ýagdaýda dünýäniň hemme döwletlerinde kanun ýag kanunyň bozmakdyr. Şuňa bir degişli kanun bar. Geliň prezid mysal üçin öňräk diýerdiler-ä, näme diýerdiler? Sanksiýa bereli. Sanksiýa diýilýän zat eger bir döwletiň ýa-da bir Ýewropa bir nämeler bar-da, arkalaşygy bar-a Ýewrosoýuz. Şolaryň ekonomikasyna prezidentiň bir döwletiniň etýän işi ekonomikasyna ýa başga zatlaryna, howpsuzlygyna zyýan bermeýän bolsa sanksiýa berilmeýär. Oň ýaly biderek işleriň yzyndan ylgamak ýerine geliň ine şu prezidenti biz bize terrorist, ekstremist diýeni üçin ony dünýäň öňünde kanuna bereli. Näme suda bereli. Kazyýete Dogry bereli. dogry aýtýaň suda Ana bereli. mysal Indi üçin Nurmuhammet men seni diňe çykarjak çünki Murat Kurbana garaşýan. Nurmyrat Bazarow. Mhm. Meni Ana bir zat şunu men Sorag gerek şunu däl, şu teklip şu mesele şu meseleni men size polnusty kanun ýagda organizat edip bereýin. Hanym şuň özünem bir kanunyň öňünde jogapkärçilige çekeli ana ony ana şondan soň näme bizi diňlär diňlär. Ondan soň diňlär. Diňlär. Şonuň üçin aýdýan-da indi DWT toparam ýagny uly topar diýýär Myrat Gurbanam aýak aldygyna her ýerde çykyş edýär ine şu ýerde-de bir giden adamlar bar indi gelsin biziň aramyza we aýtsyn näli biz erbet zat aýdamyzok-a pasyrt diýdik ondan soňra nemelere gatnaş ses berişiklere gaşmaly we Gurbanguly Berdimuhamedowyň bu ýurduň daşyndaky çykyş edýänlere terrorist, ekstremist we şulara garşy gönükdirilen bir giden işler bar bizlere garşy diýen ýaly edip aýtdy özem. Şo barada näme etmeli? Ýagny biz terroristmi? Ýa biz wähabistmi? Ýa bizler ekstremistmi? Ýa bizler döwlet agdaryşyk etjek bolýasmy? Hak hukugyny talap edip kanun barada söz sözleýän adamlara bir giden töhmetler ýapylýar. Dogry dälmi Röwşen Gylyjow? Indi biz şolara garşy göreşmeli. Nähili we nähilek ýagdaýda? Myrat Gurban hem gelip pikirini aýtsa belki geler belki gelmez ol her kimiň öz işi. Ýöne eger islese geler islese gelmez onysyna bilemok. Ýok, Ýagny mysal Maksat üçin Baýram sizem pikiriňizi aýtsaňyz. Ýagny Derwiş, Röwşen Gylyjowyň aýdany barada. Derwiş, indi şeýdeli. Biziň tebrijämiz bar. Kazakystanda bolan zatlar bilýäň, ýanyňdaky goňşy hökümet. Näme boldy görüp otyr. Başga ýurda girmeseňizläň, men şu efirde başga başga ýurtlaryň problemasyny Türkmenistan bilen garyşdyrýaňyz, ol ýöne maňa näme diýýärler? Ana Suriýa nälik boldy, ana Eýran nälik boldy, ana Owgan nälik boldy diýýärler. Muny özümiz döredýäris. Ýagny her efirde başga ýurtlaryň bolan hadysasyny aýtmaklyk bilen. Maksat bu taýda näme diýseňizem Maksat Baýramowiç, näme etmeli we näme edip bilýäris, dogrymy? Sizlerem pikiriňizi aýtdyňyz. Birinji pasport meselesi, ikinji ses berişikler, üçünji Röwşen Gylyjowyň aýdan hereketi bar. Ýagny näme etmeli? Bizleri terrorist diýip aýyplanlygy üçin bize hakymyzy talap etmeli. Biz terrorist däl. Biz ekstremist däl. Bizler watan dönügi däl. Gazagystandaky bolan zatlar boýunça biz ýoly gördük, ýalňyşlary gördük, özümize aldyk opyt. Indi biz şu ýalňyşlar bolan zatlary üçin etmän dogry ýola çykmaly. Şony diýjek boldum. Bolýa Maksat Baýramowiç Röwşen Gylyjow maslahatlaryňyz üçin pikirleriňiz üçin minnetdar gelip goşulýanyňyz üçin. Köp kişi halka ýüzlenýär, halka seslenýär, ýöne özleri halkyň arasyna gelip gepleşik geçirmeýär. Seniň pikiriňem almaýar. Ýagny, seniň pikiriň oňa wajyp däl, onuň pikiri saňa wajyp ýalak. Sen oň pikirini diňläp hormat goýmaly ýalak edýärler. Ýöne Allajana şükürler bolsun, halkyň pikirini gozgaýan adamlar halkyň arasyna-da gelýär, pikirlerinem paýlaşýarlar, pikirem berýärler, teklibinem aýdýarlar. Dogry däl Maksat baý, ine sylap geldiňiz Röwşen Gylyjow agam sylap geldiňiz minnetdar. We ýagny halkyň derdini gozgaýasmy, halkyň arasynda bolmaklygymyz gerek diýip pikir edýän. Meniň bu öz pikirim. Indi serediň, Maksat şu atdaşym adamlara kömek edýär, zat çykyş edýär, dogry edýär, sag bol, Taňry ýalkasyn, oňa öz işi. Açmak, görkezmek oňa öz işi, o hak berýär. Ýöne Maksat bilen men bir gezek TikToka çykdym-da, şonda men oňa söz berdim. Häzir ofitsialnyý diýýän. Aýyň on birine men Stambula işallah uçakda normalny barýan. Maňa öňünden taýyn bolsun, aýyň on birine irden barýan, aýyň on birine biz hökman posolstwa barmaly. Maňa söz berdi. Posolstwa baryp, maňa kömek etjek bolýar, maňa wiza etjek bolýar, oň bile bereber uçak bolan uçýar. Ýöne men şony edeýin, olam biziň watandaşym, görsün. Ynanok-da, bilenok men kimdigini, nämäni. Ony men edeýin. Ýöne bir günümiz bar. Aýyň on ikisinde men ondan Orsýete gidýän, soň yzyma-da Stambulyň üstünden gelerin. Oň üçin men ofitsialnyý diýende, men barýan. Ýanymda-da pasportym bar. Türkmenistan pasportym bar, Orsýetiň pasportym bar. Göreli, näli güýji maksat bar. Tü ýene tek ýene de sag bol saňa ýalkasyn. Adamlara kömek edýär, ýaranok adamlara. Ýol tapjak bolýar. Ýöne maňa-da ýol tapsyn, menem Türkmenistana barjak. Barasym gelýär, baryp bilemok. Maňa wiza berenok. Sag boluň. Minnetdar Maksat Baýramowiç. Çagyranyň üçin sag bol, soraglaryň üçin, zatlaryň üçin. Sag bol, şu ýerde biri bir zat diýýär, şunam jogap bereýin gysgaça, soň boldy diýip çykaly. Bolýar. Diwanda, diwanda, diwandaýyz diýeni, ýaňky o dawaýy biz kaýbederis, çünki isbady ýok diýýär-de. Diwandaýyz sen meni tanaýaňmy ýokmy bilemok, ýöne. Maksat, gel istek gönder. Men ispatsyz gürrüň etýän däldirin, ispaty bar we şo dawany biz doly gazanar ýaly men organizasiýa guramaçylykly iş alyp bile baryp bilerin. Öňem hemme şu oppozisiýalar biri birine tersler, düzler hemmesini organizowat etdik, ýenedem edip bileris. Pasport meselesindedem galan işler bar, täze pasport meselesini hem ýola goýup bileris, başgadam biziň hakymyz hukugymyz bolan hemme zady ýola goýup bileris. Maksat Baýramowiçiň diýşi ýaly beýleki toparlar bir bolmasadam Eger bir maksat ugrunda guramaçylykly hereket edip biljegini görkezip bilse, biz ýene köp haklarymyzy alyp bileris. Şu hem soňky diýjek zadym. Sag bol Diriliş. Bolýa sag bol minnetdar pikirleriň üçin. Indi bu taýda Maksat gelipdir, ýagny Maksat Baýramowiç bilen pikir alyşmana. Ýagny Maksat Baýramowiç Istanbula barýar Maksadyň ýanyna, Maksat bilen konsula barýarlar we Türkmenistana gitmeklik üçin bilet alýas diýýär. Ýagny şo barada pikir paýlaşmak isleýän. Indi bir munçuk salowaleýkim hemmäňize gepiňizi bölmäýin diýdim. Salam. Gowmysyňyz janyňyz sagmy? Şu ýerde bir sorag çykdyda Maksat kendi jebinden pul çykaranok halk etýä diýýä. Bir tarapdan dogry meň jübimde bir tarapdan nämesi dogry halk kömek etýä. Bir adam üç 30 30 müň TL ýa 20 müň TL haýsyňyzda bar hiç kimde ýok bir ýanda dogry dälmi? Ýagny toparlanyşyp etmeli bolýar bul işi. Ýöne meň jübimden pul geçenok diýip, onýalak ýalan sözlemäň, men öýüme bir manadam ertemok şu wagt. Soňky günler men Gülnara, Gülnar gelnejeňi alanymdan bäri men öýüme ýagny bir manat gazanjam edip bilemok. Günde işleýän ine işim, günde işleýän ýöne şo pulumy göremok gözüm. Düşündiňizmi? I biderek töhmet atmaň meň doganyma, meň adresime. Maksat Baýramowiç we Oýan Türkmen salowaleýkim ikiňize-de. Aleýkim salam. Maksat Baýramowiç, men şu wagta çenli bir söz berip sözümiň arkasynda durýan. Eger-de men size aýtdym, dogry dälmi? Men size aýdamda, Maksat Baýramowiç diýdim, eger-de sizi diýdim, şu Istanbuldaky konsul alyp gitmeýän bolsa, men haýsy ýurtda diýdiňiz, Russiýa diýdiňiz, dogry dälmi? Hawa. Russiýanyň konsulstwasyna bile gideris diýdim, dogrumy? Dogry. Boldy men sözümiň arkasynda duraryn agam, şu wagta çenli sözümiň arkasynda durdum, indem duraryn agam. Düşüniňiz? Ýani maksat maňa-da kömek etsin däl agam. Siz aýtýaňyz, men konsulstwa näçe ýyl boldy, meni Türkmenistana alyp gidenoklar, ýol açyk wagtam almadylar diýdiňiz, dogry dälmi? Dogry. Menem şonyňyza ynanmadym dany bolýa konsulstwa gitýäs eger almaýan bolsalar göni ýüzüňize aýtýa biz sizi alamyzok diýip aýtýa ýa-da alýan bolsada nobatyňyza garaşyň diýýä dogrymy? Dogry. Dogry. Bollam Istanbul konsulstwasyna isleseňiz Ankara konsulstwasyna men Türkiýede bolanym üçin diýen. Ýok, bärem gulak asmasa, ine, bärde diýýärler, ine, Istanbul konsulstwo ýa eýle konsulstwo neme etýär. Men Türkiýede bolanym üçin. Ine, siz Russiýada, ýene Myrat Kurbanow Fransiýada, dogry dälmi? Dogry. Hawa. Isleseňiz Fransiýa konsulstwa çenli gideris. Ýöne men siz türkmen raýaty bolan bolupda nädip Türkmenistana sizi alanoklar men şony gyzyklanmak isleýän. Bärde Bolýar görüp. Hawa. Ýani bärde neme gerek däl häzir beý diýseňiz. Ses gitdi. Çünki Biri paýlaşyp başlady ine görşüňiz ýaly, görşüňiz ýaly ýöne jaň gelýär. Biri paýlaşypdyr, maksat Türkmenistana alyp gitmäge kömek etýär diýip. Menem siz ýalak raýat ine, menem siz ýaly raýat, menem siz ýaly işleýän, ekmegime bakýan şu ýerde. Çörek puluma bakyp otyryn. Düşünýäňizmi? Bolýar Maksat. Men çagamyň çöregi, geýjegi, içjegi, iýjegi. Maksat Baýramowiç, nesip bolsa, aýyň haçan gelýän diýdiňiz? On birine. On birine. Şul aýyňmy? Şu gelejek aý. Oba ýörite seň ýaňa baryp otur on birine. Boldy agamjan gel türkmen halky türkmen däplerimize görä myhmany şon ýalyjagam kabul ederis. Bolýa. Edýän iş köp saňa ýalkasyn men öz adymdandan aýtjak bolýan. Çagalaryň hemmesi soň ýeter diýýän. Kabul bolsun edýän işleriň. Türkmen halky üçin etýän agam. Bolýar Ýagny bu taýda neme-de bar-da indi, ýagny senem dernek açýamyşyň halkdan pul sorap çagyryş edýämişiň. Menem dernegiň uýasy-da, bizlerem ine men Oguz boýy dernegiň uýasy, bizem dernek açdykda bizem halka ýüzlendik, kömek ediň kesellemize kömek edeliň diýip ýüzlendik. Bize-de bir giden töhmetler ýapyldy. Hä? Ýok, bilýän. Bize-de bir üstüme, meň üstüme danyma men töhmet gidenok, sebäbi men görkezmeli ýapýan. Siz görkezmediňiz kän. Biz görkezdik, biziň keselelenimizi gorkuzdylar jaň edip. Olara jaň etdiler, siz watana garşy gidýäňiz diýdiler. Siz Gurbangula garşy gidýäňiz diýdiler. O görgülilerem soň bara gorkdular, ýüz tutmana geçmediler. We Emma maňa şu biziň wagt ýüz tutýan, dernegimizem ýöremedi şu wagt. Ana, ana şo ýoluňyz ýalňyş bolanyňyz bolany üçin şondan boldy. Emma maňa şu wagt ýüz tutýan bar-a sany-sajagy ýok. Meselem, Dursoltan Taganowaň özi şaýatçy, bir wagt aktiwist bolan gelneje, ýagny Kiprden, şöründe iller arkasyndan meýdan etýän bolsa, ol halta meýdan etýär garnyna. Ýagny şo gelneje Dursoltan paýlaş, paýlaşaýynmy diýende, ýok paýlaşma diýipdir. Iň bärkisi öz nemäňizem, ýagny öň size ynanýan adamam, ýagny öň aktiwist bolanam, ilkinji gezek mitinge çykan adamam size ynamy gaçdy. Beýleki raýatlardan başga zada garaşmaň. Düşündiňizmi? Şo gelneje maňa paýlaşyp ber diýýär. Emma Dursoltana Dursoltana, Ýok paýlaşma 400 500 lira özüm gazanýan diýipdir. Paýlaşma paýlaşanyň gerekgäl diýipdir. Men soň haýran galyp jaň etdim-dä näme üçin beýtýäňiz? Ýok Maksat indi bir goşma olaň arasyna meni diýýär. Öňem näme üçin goşulanyny maňa diýen sözi. Düşündiňizämi? Men bärde ýalan sözlämok. Bu taýda bir giden aýtdy diýdiler wa ýagny sen gysdanma bize töhmet ýapyşlar ýaly saňa-da ýaparlar bizede her hili töhmetler ýapdylar bilýäňmi bu ýagny biziňkem dernek. Senem dernek açýamyşyň diýip eşitdik. Senem halky çagyrýaň. Bu kösenýän halkdan pul alyp, ýene kösenýän halka kömek etmeklik bolýar. Gözüňe tükür, kösenýän halkdan pul alýaň we kösenýän adama kömek edýäň. Dogrumy ýa nädogry? Bizem kösenýäs. Kösenýän adamdan pul alýaň, kösenýän adamdan kösenýän adama-da kömek edýäň. Ýok, bir munçuk, dur, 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 ýalňyşdyň. Şeý diýseň gowy bolarmyka diýýän. Seret, meň elim, aýagym, kelläm, hemme ýerim işleýär. Direliş, seňem hemme ýeriň işleýär. Kelläň, aýagyň, diliň, burnuň ys alýar, agzyň tagam alýar, dogry dälmi? Aha, dogry işleýär. Hawa, sen işlemäge güýjüň bar, dogrumy? Aha, hawa, bar işlemäge güýjüm bar. Hawa, meň güýjüm bar, Maksat Baýramowiçiň, Oýan Türkmeniň güýji bar, hemmesiniň güýji bar. Ýöne şo bolnoýyň güýji ýok. Düşüniňiz? Men şu wagt işde bolanym üçin häzir 22 nol nolda boşaýan, nesip bolsa ortak ýaýyn ýaparys. Bolýa? E, Maksat dur bir minut ortak ýaýyn etmezden öň. Häzir näme diýdiň Dursoltan jaň edipdir men jaň etmedim. Kiprda biziň aktiwistlarymyz bar şolardan haýyş etjekdim pul kömek etsinler diýip. Soň olaram jaň edip sorapdyr gelneje watandaşlar men size tanasamka kimligini prosto öň aktiwist bolup yzyndanam aktiwistlere garşy hereket edip ana men aldandym prezidentimizden näme bagyşlasyn meni zat diýip çykyş eden bir aýal bar demäňizem tanaýaňyz şony ýadyňyzdamy Men Kerim tanaýan ýadyňdamy ony, şol ýagny aýal? toparlar üçin. Men tanaýan o gelneje, Hawa, Kiprdaky. şol aýalyň wideosy geldi. Menem Kiprdaky aktiwistlere haýyş etdim, geliň şu aýala kömek edeliň diýip. Olaram jaň edip ýagdaýyny sorapdyrlar. Maksat ugratdy şo wideony maňa. Sizem öz araňyzda toplanyşyň, menem toplajak şunuň üçin pul diýip, halka kömek edeliň. Bolýa diýdim menem. Soň Kiprdakylara çykdym, Kiprdakylaram ondan jaň edip sorapdyrlar. Ana seň wideoň geldi, nähili ýagdaýyň diýip jaň edende, olam aýdypdyr, bu wideony paýlaşmaň, karoçe daşary zatda TikTokda ýa-da YouTubda görünmäge çekinýä. Mesele aktiwistler däl. Maksat ýenem ýalňyş edýäň, Ýa, soňam men agzy ýalan birliğe Öň sözlämok. aktiwist ol. Dur, dur, Öň dur, dur aktiwist Soltan. ol. Ýaň, dur Men diňle. seň Dur men diňle seň men diýen gürläp sözüňi bolaýyn diňle. aýtdym. Seniň Men oňa ýalňyşyň dur jaň diňle edemde diňle bolýa bolýa diňle. Diňle soňra men agzym ýapjak diňle. Seniň ýalňyşyň agzy birlige aktiwistler agzy birlige halka kömege çagyryp yzyndanam nähili manipulýasiýa edýäň ana siz şeýtdiňiz Ýok, şonuň üçin manipulýasiýa keseller edemok, siziň ýanyňyzda Dursoltan. sen Ýok, bilýäňmi nähili Dursoltan. sen Dur nähili Gezek Soltan. adam geçip Men bilýäňmi gürlän. seň Maksat ýüzüňe-de sen bara aýtdym ony. Bolýa sen gürle diňe men aýdyp berjek soň. hemmesini özüňe alasyň gelýä kak budda Ýok. Özüň hemme zat edesiň gelýä özüňi bilýäňmi reklama bolýa sen et ýöne bizi ýamanlama bizi ýamanlap agzybirlik bolmaz duşmanlygy goý Bol indi maksat Bolýa indi efire girip gürletmäge ýalňyş rugsat ber-de. bilgiler berme Ýöne sen adamlara. Bolmasa gürleseň aýdyp bolmaýara bolsun. Dursoltan. Bolýa onda bir munçuk Dursoltan durlaýyn indi otura seret. bolmasa çykarýan Sen ýa bir maňa mundy menem gürläýin. sen Bir munçuk maňada Ýa rugsat bir ber. Ugražat munçuk dur etme. men çykyp gitjek meň işim Ugražat bar. etme. Diňle Dursoltan. Seň diýen sözüň Diňleýän. maňa. Sen maňa golsuňy ibertdiň. Isleseň men häzir golsam diňledeýin. Goý, Diňledip goý, bolsa şu ýerde diňle. gol. Hawa, sen maňa Diňlet. aýdaňda, meň Ýene pula aýtdy diýdi, kömege eşdiler-de. mätäjim ýok. Men günde 400-500 lira işleýän diýip aýtdym, Şonuň aýtdy ýaly diýdiň, dogry aýdypdyr dälmi? Maksat, hawa. Ýok, şon ýaly aýtdy, dogry dälmi? Dogry dälmi? Ýagny sen maňa Şoň diýen ýaly sözüň aýdypdyr, ýadyňa hawa. düşýär-ä? Hawa, men Hawa. size şu wagt aktiwistlere, maktiwistlere diýmedim. Meň diýen sözüm, ilkije gowja diňle, Dursoltan. Meň diýen sözüm, soň men gelneçä jaň edemde, gelneçäň diýen sözüni aýtdym maňa. Düşündiň Ýok. dälmi? Dur Oň diňle, üçin men saňa sen näme diýjek agzybirlige bolýan? çagyryp Sen öň bileňok eden diýme, zadyň, Dursoltan. seret, Bolýa. Sen seň öň eden zadyň ine şu kesellere efirlarda, wideolaryňda, soň adamlar efir açylanda goşulyp aktiwistlara garşy etdiň adamlary. Biz akti seret biziň halka hiç hili zararymyz ýok. Halk köseneni üçin aktiwistlar çykdy. Halk aýdyp bilmänligi üçin Şolaryň nähili derdi bolsa, nähili arzy-şikaýaty bar bolsa, halk gorkany üçin biz özümiziň maşgalamyzy, özümiziň janymyzy orta goýup, şolaryň derdini aýdyp orta çykdyk, düşünýäňmi? Biziň halka hiç hili zararymyz ýok. Biziň maksadymyz şu halky görsün hökümet. Hawa, köp zady boýnumyza aldyk. Siziň tarapyňyzdan watan haýyny yglan edildik. Ondan soň hemme taraplaýyn linçlendik. Ýöne biziň maksadymyz sen nähili bolsa maksat malades sen bara berekella hemme kimiň içinde aýdýan. Malades kömek Kesellere edýän. öz gözüm bilen baryp gördüm Samatýada men saat on bire çen ona çenli galyp bildim. Bu da kansa durup şonuň doktorlar nähili naznaçeniýa berenine çenli görüp soň öýüne gitdi. Hatä täze Malades. çagasy boldy. Men galyp bilmedim. Sebäbi men bilýäňiz watandaşlar, men saat nirde nähili birazjyk özüme göz kulak bolmaly. Bardy, durdy, edýä, malades. Malades, malades. Podderžiwaýu. Ýöne biziňem niýetimiz şo maksat düşünýäňmi? Biziňem niýetimiz şo. Bizem Şoň şo üçin niýetimiz şondan şol. soň manipulýasiýa etme, aktiwistlaryň ýanyna barmaň diýip, aktiwistler ana watan dönükleri zarar geler şoň ýaly zatlar etme. Ýok, sen başdan aýak diňlemäge başaraňok. Şoň üçin biz dawalaşýas. Hemmämizem Düşünşip, düşünşip. Dur saňa aýtdy. Siz meni diňlemäge başaraňzok. Ilki diňläňizde ýalňyş düşünýäňiz. Size men Dursoltan, men seň bilen dawalaşmaga başlamda şeýdip uruş gitdi. Düşünýäňmi? Siz ilki diňlemäge başaraňzok. Ilki diňläň adamy, ondan soň. Direliş maňa aýdanyna şu wagt. Direliş, sen maňa näme diýdiň? Bizem dernek açdyk welin, aktiwistler şunýaly, şunýaly, şunýaly diýip aýtdyň. Dogry dälmi? Hawa. Dogrymy? Menem saňa Ýagny aýtdym. Sen halkdan gaty görme diýdim, prostoý adamlardan gaty görme diýdim. Prostoý adamlary boş ber diýdim. Bir wagt size goşulan adam, ýagny size goşulan adam-a dogry Ýa dälmi men Nursoltan? Bize goşulan Mitinge çykan aktiwist adammy ýa. şol? Hawa, Hawa, mitinge aktiwist çykan men. adammy? Şol Hawa. adam maňa paýlaşmaga rugsat berdi. Çünki bizden Düşündiň? utanýar ol, bilýäňmi, şatlykdan çykyp bize Ýok. tökdi ol. Ýa, düşünýän, diňle, hemmäde düşünýän diýeli, hawa. Ýöne şol adam size rugsat bermedi, şol adam, ýagny size bir wagt şola mitinge çykyp Bilýän, zat düşündim, eden, düşündim. hawa, mitinge çykan adam, şol adam rugsat bermedi size. Soň eýlekilerden hiç hili gaty görmäň. Men ana şony düşündirjek Seret, bolýan. Ýene seret, ýene ýene manipulýasiýa edip otyrsyň Maksat. Nursultan doganjygym, Maksat. Nursultan doganjygym, Aýt, Nursultan aýt, doganjygym. aýt. Ýagny Aýt Oguz diňleýin. boýy dernek açyldy. Dogrymy? Halk üçin, ýagny keselli adamlar üçin, pasyrdy uzaltmak üçin we beýleki problemalary çözmek üçin Oguz boýy dernek açyldy. Bizem bu taýy üýşmäne başladyk. Ine pul jemläp, ýene jemläp, sadaka berip bolynam bize töhmetler başlady. Ýalan sözleýärler, kesellisi ýok diýdi. Bizem keselli adamlary görkezsek, munuň nomerini tapyp jaň edip, Eý, sen Türkmenistana bir gel, seni öýderis, seni öldüreris diýip jaň edip gorkuzdylar kesellileri. Bular hem bize sökmäne başlady soň bar, eý, siz näme etdiňiz, meniň durmuşymy kül etdiňiz, kömek kömek etmekden geçen, gaýta Türkmenistana gitmeklik umydymdan kesdiňiz diýdiler. Dertli adamlar gaçmana başlady bizlerden. Nä günleri saldylar? Bir Çünki bu zat rejim goşaýyn, iki bir zat türkmeniň bir Bir zat goşaýyn. Seret bärde Maksat diňleýän bolsa watandaşlar. Dogry. Häzir Maksadyň edýän zadam şu halkyň bara kesel adamlary orta çykaryp halkdan kömek soramak. Hökümedi ýamanlap bilenok men düşünýän. Bi bilýä asyl problema nirden gelýänini bilýä ýöne aýdyp bilenok. Düşünýäs biz oňa. Ýöne biz şony aýtmaga taýýar. Köp zady göze almaga taýýar. Serediň watandaşlar, dernek diýdik, dernekler gurulyp başlady. Ýadyňyzda bolsa Ömruzak Ömerkulyýew, Maksat Baýramowiç pat özüňiz bilýäňiz dogrymy ilkinji gezek Türkiýede talyplar üçin dernek Ömruzak gurdy Omarkulyýew. we Azatlyga şony habar bereni üçin Ömruzak basyldymy ýokmy Türkmenistana alyp alnyp gidilip. Özüňiz Basyldy. bilýäňiz siz. Dernek We üçin häzir basyldy. dernek özleri gurup başlady watandaşlar. Serediň watandaşlar. Ömruzak ilkinji gezek dernek gurulanda şony Türkmenistana äkidip basdylar. Indi mundan soň häzir biz aktiwistler dernek gurup başladyk. Indi Türkmenistan öz tarapyndan dernekler gurup watandaşlaryň birazjyk ýagdaýyna syn edip başlady. Düşünýäňizmi? Biziň häzir Ot etjek zadymyz malades. maksat aýtýa dernek açjak diýä. Dernek bu oýunjak däl watandaşlar. Haçanda halk goldaw berse, üýe bolsa we aýlyk pul podderžat edip dursa dernek aýakda galýa. We täze dernek açmak ýerine dogrudanam maksadyň niýeti kesellere kömek etmek niýeti bar bolsa şo keselleriň doktorlaryň beren naznaçeniýasyny toplap hemmesini toplap ine elimizde şunça kesel bar ine bulam dokumentlary Saglyk ministrligine baryp randewu alyp bilelikde edip bilýäs biz şony. Dogrudanam agzybirlik isleýän bolsa bir tarapdan dernek bar Maksat aýtýa sizden keseller gorkýa diýýä. Bolýa bizden gorkýan bolsa senden gorkanok. Topla dokumentlary papka ýagdaýyna getir bilelikde gideli baraly saglyk ministrliginden randewu alaly aýdaly ine biziň watandaşlarymyz şu ýagdaýda kömek ediň. Siz kömek edip bilmeseňizem Türkmenistanyň hökümetine görkeziň şu ýagdaýy. Ana şonuň üçin aktiwistler döräp başlady. Şonuň üçin mitingler bolup başlady. Şonuň üçin garşylyk görkezilip başlady. Şu problemalary çözüň adamlar birazjyk uspakoýitsa eder. Ana rişeniýa. Wot Dogrudanam imенно agzybirlik malades. isleýän bolsa. Malades Dürsoltan minnetdar. Ýagny bu dernekler üçin bir adam türmä basyldy. Ýagny bir adam şu Türkiýeden äkidildi dernek gurjak bolmaklygy üçin. Dernek gurjak bolany üçin, iki türkmeni bir ara getirmekligi üçin, türkmen türkmene kömek etmezligi üçin her hili Nemeler girizildi näl diýseňizle, bizler aktiwistler öz aramyzda jemlenişemizde ol agent, bul agent, Maksat Baýramowiç adamlary toplap Türkmenistana habar berýärmişin diýdiler. Ine, Maksat Baýramowiç aktiwistleriň danlysyny alýar we Türkmenistana habar berýär. Ondan soň Türkmenistanda poliseýler biziň öýümize barýar, ene-atamyzy soraga çekýär, ogluň ýutubda çykyş etmesin, seni basarys diýýär diýen ýaly hereketler etdiler. Men näme etdim? Ine men diýdim. Maksat Baýramowiçiň ýanyna bardym. Gepleşdim. Danlymy berdim. Ine men, Türkmenistanyň raýaty, Mary welaýatynyň Ýolöten etrabynyň ýaşaýjysy Ysmaýylow Kerim men diýdim. Ýagny hereket edip başladym. Ynha diýdim. Hiç biriň gorkmaň. Dertli adamlaram gorkmasyn, keselli adamlaram gorkmasyn. Maksat, Maksat Türkeniýe malades. Kesellileri görkezdi. Biz gorkduk görkezmäne. Çünki näme üçin? Basyş edilýär. Keselli adamyň Türkmenistanda öýündäki maşgalasy soraga Nähili çekilýär. ýalňyş. Hä. Wot nähili Keselli ýalňyş. adamy görkezsek, şol adamyň maşgalasy Türkmenistanda soraga çekilýärdi. Ýöne malades Maksat bir tarapdan çykdy, kesellileri görkezdi, dertlileri görkezdi, indem dernek açjak bolýar, ýagny hereket etjek bolýar. Ýöne men pikir edýän, bu Etsin. açylan dernekler, konsert gurnan dernek nirede? Näme üçin täze dernek açylýar-da, o başda açylan dernek ýöränok? Kerim, Kerim, mene şey dedi, iki tane dernek var. Biri İki size dernek açılan var. dernek, biri Biziň Evet. açanymyz Bizde var. şu dokumentleri ýygnaly, bir dernege getirin, ýartydan başga dernek göreli, kömek eder mi? O da hökümet Var. açan dernegi. Näme gorkýar? Gorkmaň. Ha. Gerek bolsa men bereýin. Men baryp bereýin şo dernegiň dokumentini. Görkezseler näme hökümet halka kömek edýär. Görelim. Wot geliň Bir jemläliň dernekde dokumentleri. Jemläliň kesellileriň dokumentlerini hany şol konsert gurnan dernege eltip tabşyralyň. Gerek ölýän Dawajy. ölýän adamlara da teklip edeliň şo ola dokument gören dernege. Kömek ediň samolýotly pulsuz iberiň. Adam iň soňky günleri galdy. Ony hem edeliň. Gorkmalyň, nämeden gorkmaly? Malades Aýdyber. Dürsoltan. Bolýa onda udaç size kolay gelsin. Men çykdym efirden. Spasiba. Sag boluň Maksat Baýramowiç. Хорошо. Bolýa minnetdar ýagny pikiriňizi paýlaşanyňyz üçin. Bolýa Sag bol minnetdar Kerim. Dürsoltan saglygyňa gowja seret. Minnetdar. Sag bol. Maksat Baýramowiç tüweleme biziň türkmen halkymyz oýandy. Ýagny biziň türkmen halkymyz pikirini paýlaşýar, derdini paýlaşýar, kesellerini aýdýar, her bir zady aýdýar. Görýäňizmi? Dernek gurmana çalyşýarlar, keselli adamlaryň wideo rolini çekip sosial Gowy zat, mediada gowy zat. ýerleşýärler. Adamlar öwrenip başlaýarlar. Derwiş saňa-da ýene tekrar sag bol diýýän. Sen çagyryp meni başgalar çagyryp başga-da pikirleri çykaryp özüň çykýan Murat Gurbanow etmeli. Başgalaram etmeli. Adam öwrenmeli. Sebäbi biz Türkmenistana baranymyzda zamanymyz bolmaz. Hökümet gurmaly bolar. O zaman gelýär. Şu gün däl ertir bolar. Aňa diýýän biz Hereket, gykylyk, beýkilik, sen bar muny iş etdiň, sen muny iş etdiň, sen pul gazandyň, sen muny etdiň. Işlemeli, halk bizden bekläp otyr. O içindäki halkam işe goýmaly. Düşünýäňmi? Şonuň üçin häzir bu işler boýunça biz gürleşýäs, sögüşýäs, ýene-de bir orta gelýäs. Gowy zat. Adam düşünişip başladylar. Sebäbi ortada hökümetiň agentleri siz diýýäňiz, hökümetiň adamlary bar ýa-da o hökümet adam däl-de ýöne ýörite bok-turşak bolup, içi garaly goýjak bolup, zady ortadan problema ýapýar öz-özümizden. Gyrlyşyk etjek bolýar. Düşdüňmi? Salam watandaşlar. Maksat aga salam. Direliş gowumy? Oňatmy Gunça, gowumy ýagdaýlaryňyz, sag-aman gezipdiňizmi? Birinji bilen size aýtjak zadym, ýalňyş anlamaň. Ine size öňünden aýtýan, ýalňyş anlamaň. Bize watan dönükleri kömegi gerek däl. Hawa men watanym. Watanym diýip girýärdim. Watanym kanalym ýapyldy, täze neme. Gülküsiz geläýer. Biz hökümet bilen adam dämi? Hökümet hökümadyň ýolundan çykmarys biz. Düşündiň dämi Direl? O taýda maksady eýle, maksat beýle diýip gürlemäň. Maksadyň size size güni galmandyr. Düşündiň dämi? Diňle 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 aýyrma diňle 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 diňlemeli eken aýtdyr. Men Nämeden gorkýar diýsene. Nämeden gorkýar? Maksady bu işlere garyp diýýär. Hökümet bilen garşy goýup basdyrjak bolmaň diýlen ýaly-da, ýagny bu nämäni günäkärleýär? Türkmenistan hökümetini günäkärlejek bolup günäkärleýär. Ýagny size goşulsa Türkmenistanda basarlar. Halk ýene-de görsün näme adamlara. Bolýar, dowam edelim. Jan Watan Türkmenistan çykyş etjek bolýar. Ýok, ol düşündirip bolmaýar oňa nälik diýseňem, men bu aýal doganyny diňläp gördüm o bara. Bu diňe nemedik gidýär. Ýagny sen A diýseň ol başga bir zat diýer, çöplük bolýar, ýagny diňlemeýär. Jan Watan kim jogap bersin, näme soraglaryna jogap berer. Ýok, ol gepleşmek isleýänok, ol diňe töhmet ýapmaklygy isleýär, ýagny ganynda bar onuň. He onu şu ýaz buraya koydunuz fişini. Yok koymadık onu. Onu söylesene baştan abi bana. Hangisi o? Ha meni bir munçuk indi şu ýerde. Evet. Oh. Alo. 28. Gelýär, gelýär ses. Göstermiyor. 17 yine açık gözüküyor. Evet tamam doğru. Alo. Salam aleyküm ýene täzeden. Ýaňy e, saglyk ministrinden istemeli zat diýdi. Men Dursoltana wagtynda ony e, düşündirdim näli e, saglyk ministrinden näme almalysyny. Türkmenistan döwleti Türkmenistan Türkiýäniň içinde däl. Türkmenistan döwleti Türkmenistan içinde ýagny hökümetiň içinde. Hökümet hem içinde, Türkmenistan hem içinde ýagny. Saglyk ministri hem içinde. Saglyk ministrlikden diňe aleyküm salam. Bir munçuk bölmäý da. Men soň çykyp Sesim geliyor mu? Türkmenistan Gelýär. Ben de konuşmak istiyordum mümkünse. Bolýa şu maksat aýdyp bolsun 5 minut aýdýar ondan soň çykýar. Ha, çyk çyk. Türkmenistanyň hökümetinden e, garyndaşlary Ben isläp bilýär. Garyndaşlaryny nähili isläp bilýär? Ady, ben familiýasy yayında deň mıyım gelýär. şu an? E, näme üçin Güzel türki insan ben yayında goşýarlar? mıyım şu an? Beýtmän Mende bäri aýdym olanlar bäri türk türküň ýeri däl ha, türkmenden bäri. Maksat Men şany aýdyber tanamok diňleýän. kimiň bäri ýüzüne Ýok, ýazyp ussa ýazyp. bir hilimi-ka diýýän şunýaly käsediňiz bolmaýar oglanlar beýtmäň ha türki goşmaň ha. Ine men saňa aýdýan ol türk däl ol türkmen ýöne birisi jaň etdi oň patronymy birisi bilen türkçe gepleşdi. Ýagny türkmençe türkler bilenok. Ol işläp ýör işde şu wagt iş ýerinde. Indi serediň watandaşlar, hemmäňiziň bilmegiň zadyňyz, Türkmenistan hökümetiniň içinde şon ýaly agyr bolnoýlara realno kömek etýärler. Çünki meň köp garyndaşlarym gabat geldi. Hä, kömek etýärler diýseň käbirine etýän däldirler we şo käbirleri dogry düzgün ýazmaly ýerlerini bilenok. Düşündiňizmi? Ana şon ýaly zatlary öwrediň adamlara. Ýagny dogry düzgün ýazdyrylsa, hakyny, hukugyny islense hemme Türkmenistanyň hökümedi garşylyklaýyn hemme zat berýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümedinden islemän gidip däne jübüsine dogtoryň 50 manat 100 manat oklasaňyz, nu koneçno korrupsiýa bolar. Korrupsiýany döretýäniň ilki bilen özümiz günäkär we daşary ýurtda biz şu wagt daşary ýurtda türkmen konsullygyna Türkiýedäki türkmen konsullygyny bilýän, Türkiýedäki diýsem Istanbuldakyny bilýän, şu ýerdäkiler men galan konsula jogap berip bilemok, çünki gözüň bilen görmedik zadyňa hiç hili jogap berip bileňok. Düşündiňizmi? Ýalňyş düşünmäň. Bärde iki neme bar. Bira konsul bar, biram posolstwo bar. Posolstwo Ankarada, konsul bu taýda. Konsul raýatlara seretýär, posolstwo döwlet işine seredýär. Men Istanbulda, awa, Istanbuldakyny bilýän. Men galan zady bilemok. Ankarada konsul barmy, posol barmy? Posol bar, döwlet işine seredýär. Istanbuldakyny bilýän, işini dogry düzgün etýärler. Ýöne käbir raýatlar Direliş bir gün gideli. Sen Istanbulda dogry dälmi? Bir gün gideli şo taýda döwlet işgärleri bilen adamlar nähili tonda gürleşýänini görüň ilki. Bir iki adam gyzylyp. Men adam ugratdym men gördüm diňläp. Ýok diňläp görmek gerek däl iki bolup gideli näme gorkyň ýoga Türkiýe döwletinde biz dogry dälmi? Dogry dogry. Dogrymy? Awa iki bolupjyk gideli. Gep bu taýda maksat gep gorkmakda däl. Bu taýda men tanalýan adam. Men tanalýan adam. Meniň bilen näle gepleşegi, meni köre ýasyn adam. Seret, men o taýk adam ugratdym diýip men saňa aýdyp otyryn. Käbiriňize, käbiriňize meň sözüm birazjyk agyrrak gelýär. Ýöne gaty görmäň, gynansak-da birazjyk Dogra dogry diýmeli, ýalana-da ýalan diýmeli. Birinji Senem şu wagt diňläňoga meni. Senem diňläňoga meni. Men saňa aýdyp otyryn. Men bir prostoý türkmen raýatyny ugratdym posol konsula. Bir prostoý ýönekeý türkmen raýatynyň bir problemasy bar ugratdym. Gitdi, gürleşipdir, dokumentlerini düzedip gaýdypdyr. Men şuny işden çykyş alaýyn bir minut. Men häzir gürleşip häzir. Geljek alyň ýöne gaýrat ediň. Bolýa alar men beýlekileri bir alyň öýlekilerem çykyş etsin. Maksat Baýramowiç ýagny gyzykly gidýämi ine serediň her bir türkmen raýaty pikirini aýtmana çalyşýar mundan öň hiç kim pikirini aýdyp bilenokdy hiç kim söz sözläp bilenokdy ýagny Maksat aýdýandyr bu taýda ýagny korrupsiýany ine korrupsiýany siz döretýäňiz diýýär Korrupsiýany alan adam döredip bilenokmy? Meselem men hökümetde bir edarada bir wezipede oturan bolsam maňa biri getirip pul berse menem jenaýatkär-ä. Diriş bak men saňa bir zat aýdaýyn. 1994-nji ýylda men gümrükde işlände ilk dünýäde Türkmenistanyň hökümet ýaňy dörelende maňa kontrabanda pagtany Tajikistandan bir eýranly dokumenti getirip ýanynda bir täjik bolan Şu höküm ödady çykarmalydy Eýrany. Men çykarmadym dokumentler baradym. Maňa 40 müň dollar 94-nji ýyly wzýatka getirdiler. Şonda men näme etdim? Öňüne arza ýazdym. O adamy tutduk, 40 müň dollara hökümedi galdy, pagtanam 28 wagony Täjigistana yzyna iberdik. Şonda maňa näme diýdiler? Däli diýdim, almaly eken däli. Işgär, men diýdim, a, siz nirde okadyňyz? Näme, 40 müň dollar. O 40 müň dollary KGB, KSB alnyp, soň ony şu nirde kullandy, onam bilýän. Oppozisiýa protiv oppozisiýa Moskwa giden adamlar, ýani öldüler-de, ýatan ýeri ýat boldy, şony kullan oppozisiýa üçin işlemäge üçin. Onam men bilýän. Ýöne saňa häzir 40 müň dollar wezipä oturanda, o wagt 94-nji 40 müň dollar näme? Haýran maňa, maňa KGB-niň adamlary sen dälimi diýýär. Men diýdim, bagyşla diýdim. Ikinji, biz Eýrana gitdik, ýatan ýeri ýakda bolsun, Habibulla Durdyýew bilen. Eýrana biz istiçat etdik zady. Eýranyň zady, gümrük zady, başlygy. Şonda bize podarka berdiler, haly bilen telewizor. Bize yzymyzda barýarys-da, menem maşyny ýola özüm rula oturdym, Habibulla diýdim, men öýe gitdim, sen ondan öýe çaý içir, ýok men işe barmaly. Näme üçin işe, öýe bar. Ýok men bunu tabşyrmaly, telewizory bar, nirä tabşyrjak? Men hökman tabşyrmaly, bu maňa podarka, men almak hakym ýok. O-da häzir onam bilýän. Oň üçin okuw öwredýärler, oň üçin kyn. Bilimsiz adamlar ony düşünenoklar. Düşdüňmi? Sen wzýatka berýän bolsaň, senem Bilimsiz günäkär, gaty kän. wzýatka alýan bolsaň günäkär. Düşdüňmi? Hakyky. Sebäbi häzir Halkyň sen işi. ertir korrupsiýany halk döretýär diýse, halk näme berseň şony etjekdir, näme berseň şony geýjekdir, näme berseň şony iýjekdir. Islegini berseň, meselem tirýek berseň tirýegem çekjekdir. Gereýini berseň gereýinem çekjekdir. Çünki sen ertir pul berýäň. Olam alýa. Indem bu taýda pul alany üçin o günäkär dälde halk günäkär. Nälet bolýa bu taýda? Alan adam günäkär. Şu zatlara mümkinçilik döretýän adam günäkär. Almasyn. Dogry düzgün egzaminlere salsynlar. Praktika geçirtsinler. Pul berýän adama çäre görkezsinler. Gözedip türmä bassynlar. Hany ikinji adam gidip pul berýämika? Hany gaýrat çatsa berip görsün hany puly? Hökümet hökümet bitdi. Indi häzir ýene çykdylar. Näme soraber. Kim çykyş edýän bolsa soraplar. Täze gelenler, neme, Leýlim hoş geldiňiz, sizem pikiriňizi aýtsaňyz. Men çykmaly bolsam çykaýyn başga adamlar galsyn. Çykmaň çykmaň Maksat Myradowiç burun. Bolýa. Salam aleýkum. Leýlim we User haýsam bolsa biriňiz başlaň. Pikiriňizi alalyň. Leýlim sen başla. Leýlim Leýlim doganymyzyň pikirini alaýyn bir munçuk. Leýlim dogan iki agyz pikiriňizi aýtsaňyz sizem 200 200 adam görüp otyr şu wagt sesiňizi diňläp otyr. Men pikirimi aýdýynmy saňa? Ýaňy Maksat geldi ýa. Aha Maksat Evet, geldi. Maksat. Evet, Maksat geldi dedi ki, e, konsolosluğa baraly gepleşeli. Konsolosluğa geldiğin zaman konsoloslukta seni küçük degem görmedi ya. Gidersen öyle bir sürü sıra sen yüzüne hem kara mı diye konsolosluğa barasan senin işin biter de yında edesen bunda ise konsoloslukta körde duran afçar ketek bize adam yerine koymadı ya. Yine Maksat aydadı baraly gepleşeli. Onda kazat yok orada. Seniň üstüne. Ýagny, her kime deň hukukly garanoklar, deň gözli garanoklar, baýa hormat göz bilen, garyba gahar göz bilen diýen ýalak-da, biz bilýäs muny, gün güýçliňki, oňra dişliňki, eger häzir mende bir mümkinçilik bolsa, garaman çykyp görsünler. Men Çünki men Türkmenistanyň içinde-de gördüm bu hereketleri. Men lişni özüm bardym, küçüň güni tek. Barasan, kak Türkmenistana baran tek. Ýagny biz göre-göre Saýgy geldik ýok. doganjygym bu zatlary bilýäs. Minnetdar pikiriňiz üçin aýdanyňyz üçin. Ýagny şeýdip dogrulary aýtmak gerek. Birisi bu eýle diýýär. Çünki her kime her hili garaýarlar. Özüm Türkmenistanyň içinde bolnisa baramda ne çagajyk ýaranok, bir bäbejik ýaranok. Barýaň weli seredesleri gelenok. Gygyryp çagyryp oňa muňa jaň edip urýaň, başlygyna jaň etdirýäň, ylgap gelip çaga seredip başlaýarlar. Ýazyp beren dermanlary aptekda aljak bolsaň ýagyrnyňy otlaýarlar. O dermanlary bir görseňiz o üç üç ýaňy bir üç aýlyk bäbegiň dermany bir ýarym million sroklar. Onam tapsaň diý bolmasa paýtagta gitmeli bolýarlar. Bu eden etdiliklerem aýtmagymyz gerek, kemçiliklerem. Elbetde, biri gowy diýer, biri erbet diýer. Gowy diýen gowulygyny görkezsin, erbet diýen erbetligini görkezsin. Ýagny her kim pikirini aýtsyn. Bak gerçek şu ki ben geçen iki ay mı bir buçuk ay bundan önce gittim. Ama bu konsoloslukta sıra var. Gitsen var ya eşiğin önü sıra. Eşiğin önünde dayı o bir adam duran. Seni iteklep sıra gir bilmem ne. Sen hiç kim yüzüne hem kara mı orada? Hiç kim. Sen gidersen orada o avtobus koyulan bilmem ne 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 mesela barasan hiç. Sen yüzüne Ýagny şuny aýtmaklygymyz gerek. Çünki biri çykyp gowy diýip gitýärmi, birisi delili bilen görkezsin. Şu taýda kamera çeksin, ýapyşdyrsyn ýutuba. Ine sen gowy diýdiň, gör ine halkyň nä gününe düşýänini konsulstwada diýip. Ýagny Türkiýäniň içinde birisi-hä konsulstwa, olam Istanbulda, birem posolstwa. Posolstwo Ankaradadyr. Ankaradaky posolstwa döwlet işi bilen, konsulstwa bolsa hem halkyň derdi bilen. Bak, Direliş gitdik örde bitta hatyn suraty çekdi. O gelen giden sagaty, işlegen sagaty, işlemeyen sagaty. Sen geleni bärik dep ýaňky gelnejeni içeriye aljak boldular bilemsen. Sen Bilýän neme bilýän men o Aýna gelnejäni dämi? Men o adyny soramadym ama örde goh boldy. Ýagny doganjygym siz indi pikiriňizi aýtdyňyz dogry zatlar aýtdyňyz minnetdar iki minut beýlekileride alyň. Sag. Minnetdar ýagny dogryňyzy aýtmaklyk gerek şeýdip. Minnetdar. Indi User doganym sizem pikiriňizi paýlaşsaňyz, ýagny pikiriňizi aýdyň şundalak. Birek birege neme dälde pikiriňizi. Salowmaleýkim hemmäňize. Aleýkum salam. Siz aýtjaklar sözümi bölmeseňiz-de. Hawa, sözümi ýöne bölmeseňiz aýtjak hawa. Şu aslynda şu Maksat aga aýdasym gelýärdi, näme-de bolsa, hawa, tüweleme soýuzdan galan adamlar-da şul adamlar hawa. Bir zat soraşa neme etjek bolýan, maslahat diýen ýaly, hawa, sorag diýen ýaly-la, ýalňyş düşünmäň. Şu agam biziň Hytaýdaky balnoýlarymyz bilen, balnoýlarymyz bilen biraz ölülerimiz. Bir bir syýasata girýär maňa. Şonda syýasat syýasata goşulýar-da iki tarapam. Ýa men dogrusyny aýtsam men diňe öz pikirimde men ýa maksadam zaşit etjek bolup diýemok ýa bir o aktiwistlerem zaşit etjek bolup diýemok. Ýöne şu zatlar syýasata girilýän biri agyr hassa, birem bolnoý. Men dogrymy aýtsam biriniň hassalygyna gidip gatnaşyp görme, biriniň jynazasyna gitdim-de. Hawa. Sesimiz ýaňlanýar-la. Ýa bir minut çykaryn şony. Ana çykardym. Selamun aleyküm. Ha, Indi indi sesiň boldy. ýaňlanýarmy? Ýo, indi ýaňlanýar indi. Indi şony bir neme edip beräýseňiz-de, ýaňky şu syýasata goşmasaňyz bir şolaň günäsi bar, zady bar diýen ýaly-la ýaman. Oba biri aýdýar şu neme hassa seret seretseň dogry diýýär, biri aýtsaň seretmeseň dogry diýýär. O taýda biri bolsa öljek bolup ýatyr. Kim seredende näme maksat seredýän ol mysal üçin maksat Hudaý üçin seredýändir. Mysal edip diriliş seredýän diriliş Hudaý üçin seredýändir. Ony hökman döwlet üçin ýa bir syýasat üçin seretmeli diýlen zat ýokdur. Şol maksat seretmese şol adam ölüp gitjek men şo özüm mysal üçin baryp gördüm-de mysal-da ýa şoňa diriliş ýa bilemok Dursoltan seretmese şol adam ölüp gitjekde. Ho, ola bir ikinji bilen gaýrat bu ejeň amyda bajyň amy ho şu ýazýanlara bir azajyk gülünesim gelýärde özüňiz şu amdan çykmadyňyzmy ýa eşegiň amyndan çykdyňyzmy başlaň ony. Ho. Ýa eşegiň amyndan çykdyňyzmy eşegiň amyndan Boldy çykan boldy bolsaňyz aýdyň boldy ýa boldy eşegiň a boldy boldy. Ýagny Çykarma meni bir zat aýtjak. Çykarjak Meni seni wala gyran degil bar. Her gezek gelse töhmet ýapýan, näme Ýok, töhmetden başga dur zat dur dur bileňokmy? şol Sen töhmet her zaman ýapýan töhmet bar ýapýaňmy? bar Oý şu ýerde oturanyna o Beýle, 18 beýle, ýaşyndan diriliş, geçen diriliş, adam. diriliş, diňle, diňle. Ýa bu Gunça, gelse derrew maňa töhmet ýapar, waý eýle, waý Gunça, beýle. Dura. diriliş, diriliş, Dur. diňle. Gunça, Dur bir minutjyk Gunça, aýtjak men. spokojno Maksat gürlet. aga bir minutjyk. Bir minutjyk. Gygyryşma, Şördäkiler men näme näme üçin eje baja ýetýär? Ýok, näme üçin men Stambula sessiz barayım galyňyz duşaly. eje baja ýetip başlan şörde aktiwistler-ä. Näme üçin A men senem sessiz galýaňyz? aktiwist-da. Senem aktiwist. Senem çykyp gykylyklap oňa bir töhmet ýapdyň, muňa bir töhmet ýapdyň. Ýok, Sen näme üçin adama eje töhmet ýapyp Men siziň Gurbanguly gelip gowy görnüp ejeňize ýa bilmerdiň. bajyňyza dil Gurbanguly ýetirdimmi? Berdimuhamedow seni Oý, basdy dur-a, sen ýörülkä. erkeg-ä. Sen erkeg-ä, Erkek dur-a, däl. dur. Erkek Men edip siziň goýduňyzmy meni? bajyňyza ýa Meni gelniňize watan ýa dönük ejeňize etdiňiz. dil ýetirdimmi? Men siziň ejeňize dil ýetirdimmi? Haýsyňyza Ýöne dil töhmet ýetirdim? ýapdyň. Töhmet ýapdyň. Watan dönügi diýdiň. Sen gülüp otyrsyň-a şu wagt şolar maňa ýazyp otyr-a sen gül gülüp otyrsyň-a. Bir diriliş halkyň öňüne çykdyň bir azajygam bolsa çeki düzen ber özüňe. A çeki Mal düzen mal berer ýaly diýme. etdiňmi? Balamy sypyryp aldyň-a sen meniň-aý. Sen maňa näme diýdiň? Öýe barmaz ýaly etdiň-ä. Gurbanguly Berdimuhamedow beýdip goldananok. Diriliş, diriliş. Gurbanguly Berdimuhamedow beýdip goldananok. Eliňe ruçka alanyň bilen, eliňe eliňe ruçka alanyň bilen mesele Diriliş. Seret, senem bar-a Sapar Yklymyň aktiwisti bolanyň bilen meni gyzyklandyranok bolýamy? Diriliş. Sen Diriliş. kimiň aktiwisti bolsaňam meni gyzyklandyranok. Diriliş. Hä, sen täze Türkmenistanyň aktiwisti bolanyň bilen meni gyzyklandyrmaýar, bilmeýändir öýdýäňmi? Nirden bilýäň? Diriliş. Aýt ony ýüzüme goýda, Diriliş. nirden bilýäň? Sen nirden Balam bilýäň sypyrdy. Ha, Diriliş. näme syparyn öýdýäňmi indi? Men Diriliş. günäkärläp hemme ähli günäni meň üstüme atyp akja jüýje bolan öýdüp pikir edýäňmi? Sen Pikir ýüzüme etme goý. akja jüýje bolup Sen bilmersiň. dogry bolsa Gitsek bile gideris. Sen-ä Gepim Daşoguzdaky Diriliş. zenanlar türmä Diriliş. gidersiň, E, menem sen owadan ýüzüme depä goý giderin. diýýän. Hiç pikir etme, senem Diriliş, gidersiň. diriliş. Diriliş. Sen balam sypyrdy, meni men balam sypyrsyn. Diňle. Maňa diýsin, diriliş ellemäň, Gunça. Siz maňa aýdyň, näme diýjek bolduň, aýdyň. Men Ýo, Maksat aga, dönekli şo men prezident. geldim, men ýekejaňyzyň ýa şu ýerdäki erkek oglanlarynyň ýekejesiniň ýa bajysyna, ýa ejesine, ýa kendi mertebesine Bolýar. dil ýetirmedim. Gelneje, Men öz jigim pikrimi geçdi. aýtmana ru- nemem bar däl, men aýtdym gitdim. Boý, boý, Aşakdan aýdyp men ýazylýan zatlara aýdyp, serediň-ä. başgalar ellemeň. Ýo, Maksat Maňa aga, aýdyp. siz seredip otyrsyňyz, aşakdan ýazylýan zatlara serediň-ä. Görýän. Aý, Aý, sen sen aý, kommentariýa sen gürrüň nä, bermäne sen geldiňmi? Git kommentariýany ejeň oka onda. Ejeň Utanýan garaşyp dur saňa eýle beýle. Ýo, bu bar-a efire gelip kommentariýa okaýar. Sen efire gelýär kommentariýa okaýar, efire gelýär kommentariýa okaýar. A sen meni bärden çykardyň o taýda ýazylýan zatlara bir göz Git aýla. aşakda oka. A git onda oka men şoň üçin çykarýan git sen kommentariýalary oka. Ýa-da pikiriňi aýt. Sen bar-a ýaňky atan töhmediňi sen bar-a sen maňa subutnamaly gelsene direliş. Sen gaty köp bilýän Allahym ekeniň. ýa Şu Rebbim ýa subutnama muňa maňa bak gerek. muňa serede. Gunça, Sen eý Gunça, utanyňyz Gunça, ýokmy şeýdip Maksat töhmet aga, Gunça, ýapmaga. men şu wagt men men sizi tanamadyk Istanbul'a adamymyň görüp Sapar bilýärmi? Yklymyň Görüp diýdi bilýärmi, meýnämesi Gunça? sen diýdi. Gunça, Maksat aga dur. men sizi Men sizi Istanbul'a sylaýan görüp dur. bilýärmi? Diňläň meni siz meň ulym. Sapar Yklymyň Oňa diýdi seret. nämesi sen aktiwisti diýdi. Subutnamaly gelsin-ä. Sen subutnamaly geldiňmi şu wagt? Sen subutnamaly gelýärmiň? Haýsy sözüňde subutnama bar? Sen maňa töhmet atyp ýörsüň-ä şu wagt. Waý, Sen özüň töhmet gepleýäň-ä gel çykarjak eşina Maksat Baýramow çykarjak muny bazara döndürdi-ä bu taýyny wala. Pikirini aýtmana gelmändir we aýtdy diýdi. Diliňi diliňe çolaşýa-da. Aýtdy diýdi, seretdiň-ä aýtdy diýdi. O eý diýdi, bu beý diýdi. Sen eý diýdiň, men beý diýmedim. Gelmez, men özüm kanal açaýyn, Gunça meň ýanyma geler, men aýry gürleşerin. Daway kapataly Men ýa-da Maksat dowam Baýram edelim. bilen gürleşdim öňki Bolýa. ýapylan kanalymda siz geljek diýdiňiz Maksat Baýramow şu Istanbula. wagt gepleş. Bol Maksat Baýramow bilen gepleş. Gepleş Maksat Baýramow, aýt Boldy şoňa men derdiňi. gürleşdim. Men şoň üçin geldim. Meň Watanym kanalym ýapyldy. Men Gunça Şony Gunçada aýtmak üçin ýazyp geldiňmi? Aýda Ýok, pikiriňi ýok, paýlaş Gunça Maksat Baýramow Gunça näme etmelidi? ýazyp oturan. Podpisçikler Gunça ýazyp siz oturan siz başga zadyna. kanallara çykýaňyz. Men Oka bilýän bir Gunça diýip men kommentariýalar ýa- oka. Maksat Baýramow Okaýan. hatlar edip oturan zadyny aýdaýyn. Aşakdan Seret maňa barymy çilitse edip otyrlar bol okap gülüp otyr. Efire gelýär kommentariý okýar. Keýpi lezzet alýar-da efire gelýär kommentariý okýar. A kommentariý okajak bolsaň aşakda oka efire geldiňmi Maksat Baýramow sorag ber. Ber Maksat Baýramow soragy. Diý Maksat Baýramow. Ana kende bolup işlän döwründe. Ber soragyňy. Saňa diýýän sen lezzet alyp otyrsyň ýazylan zady okap. Maňa sögüp Sen şony otyrlar, gürrüň sen berýäň-ä seret sen efire gelýäň kommentariý okaýaň efire gelýäň oňa töhmet ýapýaň. Seret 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 serediň dawaýça gygyryşmaly ýa-da kapatalyň ýa masgara bolmaly dünýä. Ýene-de başlanýar gykylyk. Kommentariýada şular gollap oturanlar men haýsynyň Bolýa şular ber gollap sorag Maksat oturanlaryň Baýramowiç nijesinden okama ýetdim. kommentariýany. Bajysyna ýetdim. Bolýa okama kommentariýany. Meni men Maňa-da sögýärler, men hiç zat diýemok, görüp otyrda. Maňa-da sögýärler, men ýa obraşaýan wнимание. Gunça, Türkmenistan döwleti kimiňki? Türkmenistan döwleti kimiňki? Meňki. A tüweleme mana belli, ine bildi. Aferin saňa, bäşlik şu gün, ikilik saňa. Nirde seniňki Türkmenistan döwlet? Meniňkäm-ä? Biziňki hemme zat Biziňki Türkmenistan döwleti. Meňki diýmäň, adam bardyr, ýalňyş gürrüň Hemme Meňki diýdi, hawa Türkmenistan döwlet Gunçaňky, adamlar. Seret ony. Bolýa hökümet kimiňki? Bolýa, Bolýa hökümet kimiňki? Ana seret ýalňyş düşünýär. Gerleş, gerleş. Gunça, biz Türkmenistana giremizde, gelemizde, sen siz gelip meň bilen işlejekmi? Ýok. Işim bar. Näme üçin? Ýok, men çagyran sizi işe aýry görjek. Men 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 hereketimde, biziň hökümetimizde men size çakylyk edýän. Işlärsiňizmi? Öz hökümet, öz halkyňyz üçin. Men Türkmenistanda tagam işläp ýörün, barsam işime ýene dowam ederin. Dogan, Başga iş götürýär, politiski iş. Sebäbi men size bir zat aýdayyn. Siz dogry diýýäňiz. Men ba Allajana döneýin işim ba. Bar, ýöne biz elimize hamy zaman gelýär. Bu hökümet köp bolmaz. Men açyk diýýän, men sosiolog. Ertir bir gün değişik bolsa, siz Türkmenistana gelersiňizmi? Gelersiňiz. Maksat Baýramow, Men şu bu diýen zadyňyz bolmasa siz näme etjeksiňiz? Şony aýdyp beräýiň. Bolýar ol halk häzir bu zulum aşagyna halk çykar. Meň umydym bar. Sebäbi hökümet bitdi. Şony düşüniň azyrak. Nädip Jigim. bitdi ol? Hany Bit. ne nähili bitdi ol? Düşündiräýiňdä nähili Düşündiräýin. bitdi ol? Düşündiräýin birinjiden. Her gün men Bir adam, iki adam jaň edýärler. Ýam toplandy 50 adam. Türkmenistan watandaşlary Orsýetde izolýasiýada saklaýarlar, migrasion služba. Pasportlary ýok. Iki sany oglan SSR-iň pasport bilen galan 30 ýyl giden. Men olara häzir kömek edýän. Näme edýän Orsýet? Orsýetiň hökümeti maňa diýýär. Maksat Görýän Panaýewiç. direliş ýazylýan zadyny özem zenan zenana ýazyp otyr. Näme üçin men seni Waý, ýene de başla. Ýa-da meni diňläp gelmese. Maksat Baýramowiç diňläp otyr. Aýdyber. Gunça senden ar alýar, senem meni maksatda sessiz alýardyň-da beýlekilere sökdürýärdiň. Mesele dä men neme Jenis, neme daway. kanalym känä direliş. Bitirelim. Bitirelim. Indi men näme edýän? Men diýýän, geçen ýyl 5 sany oglany çykardym, häzir Orsýetde nelegalnyý işleýär. Täze kanun boýunça 1-nji ýanwardan legalizasiýa bolmady, amnistiýa bolmady, adamy tutýarlar. Indi näme edýärler? Biz bu adamlary Türkmenistana iberjek bolýar, türkmen hökümeti alanok. Näme etmeli? Ekläň diýdim, iki ýyl, iki ýyl kanun boýunça ýene çykarlar diýdi. Ýöne çykanda-da ýene nelegal bolýar. Näçe şu hökümet kömek edenok. Düşünýän kynçylyk, bütin dünýäde ekonomika kynçylyk. Alanok. Onda men näme edýän? Biz Türkmenistan watandaşlaryň pasportlaryny düzeleli. Her adam Türkiýede galjak bolsa öz durmuşyny dowam etsin. Orsýetde galsyn, Ukrainada galsyn. Ýöne adama mümkinçilik ber. Bu hökümet pasporta berenok mümkinçilik. Hökümet boldumy? Bolmady. Indi men konstitusiýa boýunça diýýän. Konstitusiýany özi düzdi. Kanun boýunça, Türkmenistan kanuny boýunça konstitusiýany referendum bolmaly. O özi düzýär. Ýene-de özi edýär. Ertir bir gün bolýar, etsin. Ýöne halk aç. Men gene Türkmenistanda gürleşýän. Men öz gardaşlarym bar. Agam aňarda ýaşap otyr. Her gün kynçylyk, kynçylyk, kynçylyk. Ýa-da sen o hökümeti ýöretdirmeli, adamlara mümkinçilik bermeli, ýa-da sen gitmeli postdan. Hany gidýär ýuwaş-ýuwaşdan. Nazarbaýew gitdi, gitdi. Lukaşenko gider, Putinem gider, hemmesi erbetde. Ýöne gelneje, meň gyzym iki çagany dogurany üçin her çagasyndan pul alýar. 7000 dollar. Häzirem çaga 18 9 ýaşyna çenli her hökümet ine şu hökümet sosial şoňa etmeli. Hany Türkiýede barmy? Ýok. Häzir men Ýegiptde ýerleşip otyryn. Onda-da ýok. Nämesi erbet? Et bilmeseň, şu baýçylykda, onda bagyşla, başga ýaşlara ýoluny ber. Okey, ogluňa berjek. Onda saýlaw et, saýlaw kim gazansa, elini zat, sag bol ýerde gazansyn türkmen prezident. Ýöne saýlaw zakon etsin. Şony diýjek bolýar. Edenok. Gumşa, a birden bolsa sen näme diýjek? Gelçeklermi Türkmenistany? Biz o halk eline o alsa demokratiçeskiý Men sposobom. size bir zat aýdaýynmy? Iskinli, iskinli ýüregim bilen bir zat aýdaýyn Maksat Baýramowiç. Şu Aýdyber. haýsy aktiwist uje öňki prezident, öňki prezidenti ýykjak bolup heläk boldular, bolmady. Bu prezident Bolmaýa. Bolanok. Siziň etjek bolýan zadyňyz bolanok. Gunça Göreli. bolanok. Bolanok o siziň pikiriňiz. Siz A biz öz men hereketiňizi umydym amala bar. aşyryp bileňzok. Näme Alo, Men üçin umydym salam bar. aleykümler. Siz watana dönüklik edip çykyp gaýtdyňyz o taýdan. Ýok, Maksat dönüklik Baýramowiç ýalan näme? Al ine, Sapar Yklymyň aktiwisti. Al ine, sen Sapar Yklymyň aktiwisti. Men dönüklik Dur, etdim. dur, Şu dur. matnamy görkezdim. Salam aleyküm. Direliş. Direliş, salam aleykümler. Salam Salam aleyküm agam aleykümler. sere gelşine töhmet Han, ýapdy gunç indi boldy içiň han, dökdüňä çykaraýyn. han dur. Dur çykarma, çykarma. Han sen, hany sen mende akadat etsene watan dönükligimi, aýal dogan. Meýdiňe sogan dograýyn seň aýal dogan. Men dönükmi? Dögme, Han men dögme, dakadat Sögme, edip. sögme, sögme. Sen sen dönük. Dögme. Kim kim Ýok, Ine han bu bu maňa diýip hakyky otyr. aktiwist bu. Gurbanguly Men Berdimuhamedowy masgara edýän aktiwist özem wara gözeňe türkmen. Derha, Özem dursana, bize dur, dur. sögüp sögüp Gurbanguly Berdimuhamedowy goldaýar. Bizlere Dur, agzyna dur. gelen diýip diýip Gurbanguly Berdimuhamedowy goldaýar. Gözeňe Durun getiriň tä. ine kim günäkär. Durun Ine tä. kim günäkär. Durun. Şu günäkär. Dur. Prezidentim ol meň. Hä, bize Dursana, dur. sök diýdimi? Saňa prezident sök diýip buýruk berdimi? Prikaz berdi, hä? Dursana. Git sök, töhmet ýap diýip. Dur, dur. Maňa sökdüň. Maňa sökdüň. Ine şu wagt Iýminde, sögüp otyň-a sen. iýminde men Barymyza ýaýlyma sökdüň. girdim. Diňle, durun tak, meni diňlesene. Iýminde men ýaýlyma girdim, mon sen aktrisler, sumoklar diýýäň. Watan dönügi diýdiň. Meň watan dönügimi doklad etsene aýallyga sen kimiň niräň tohumy bolsaňam nirden gelenem bolsaň eneň ataňam baram bolsa ýogam bolsa meni doklad etsene sen. Prezidentiň däl kime baýyrlanýanam bolsaň. Sen Ehe men Ýok. Diňle diňle sen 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 Diňle sen men ýaýlyma bir bir birlikde girdik. Meň watan dönükligimi doklad etsene sen maňa. Aktiwistmi sen? Men adam. Aktiwist däl patriot patriot öz ýurduny gowy görýär. Men Patriot diýmeli. men Direliş men goşulmaň gurmant aktiwistmi sen? Duruntak. Ýa Men serýozny aktris gürlediň ýa jurn aktiwistmi? Sen men saňa ak diýilmedik diňle. zady üstüňe almanda. Ullakan Men adam ýaýlyma sen girdim. ullakan Men adama meňzeýär. men men 55 ýaşymda. Men aktrisam däl, artisam däl. Men sen Bolýa men aktiwist sen Gunça, Gunça men aktiwist ine. Men aktiwist ine. sen ýaýl sen Bolýa ýaýlyma Gunça gelip men ony zat aktiwist diýme. ine. Sen öz düşünjäňi aýt. Diňle dursana diýler. Näme üçin çekip geldiň? Direliş Men goşulmasana ýuwulmadyk çemçe ýaly dur. men Men ýaýlyma girdim bolyn sen diýdiň ine şu tada aktrisler näme näme dönükler diýdiň. Men seň bilen ýaýlyma bir nokatda bir wremede girdim. Sen meni doklad et. Sen özüň alyp çyk gany meni doklad et. Saňa Men diýdimmi dönükmi? atlandyrdymy adyň ýok, Ýok suratyň onda ýok, onda hiç onda zadyň ýok. onda Sen onda plan aýalla diýdimmi ony. agam şu wagt? Onda Onda aýalla aktiwist ony. bolmasaň üstüňe almanma. Onda Näme üçin üstüňe alýaň? onda aýalla Näme ony üçin üstüňe elejigiň alýaň? bolsun. Elejigiň bolsun eleňden çykarypjyk gürle sözüňi elejigiň bolsun aýallan hormat goýýan aktris dönük pönük gerek bolsa gir gerek bolsa git ýorganyň aşagynda ýat işiň bile bol işiň bile bol meňki barow meňki kän meňki kän how men tanaňok meň Sen meýdimde sogan dograp sen kim sen maňa jany sen berdiňmi. Gunça sen näme sen üçin bize näme üçin sögüp diýdiň Gurbanguly o Berdimuhamedowy goldaýaň? Sen näme üçin bize diýdiň o daža meň garşymda oturyp diýdiň. Sen men garşymda oturyp diýdiň. Diňle. Diňle sen siz aýal dogan siz diýip gürleýän. Siz meň garşymda oturyp şeýle şeýle diýdiň şu wagt aktrisler näme näme diýdiň. Men seň bile gidişjek imенно-da näme üçin diýýäň aýal dogan men näme Muhammet edenimi aga dur bilýän. maňa rugsat berseňiz-ä He? haýyş sizden. Men günä Sen etdimmi näme men gelip näme etdim? ýuwulmadyk Hı? çemçe Hı? Ýene näme diýip adamlary oskorblýat etse, sen ilki bilen medeniýetli gürlemäge öwren Gunça düşündiňmi? Soň adamlara žalot et, maňa sögýärler ýene näme. Sen hak edýäň. Sen birinji oçur gürlemezden öň Türkmenistanyň konstitusiýasynda watan dönügi Maddasyny aýdyp berseňe maňa. Maňa seret, maňa seret. Adamlara dönük diýmezden öň Türkmenistanyň konstitusiýasynda şu dönük meselesine nähili ýazylypdyr şony maňa aýtsaňa. Diňle. Dursoltan, Dursoltan meni diňle. Kim gelip adamlara Dur, dur. 50 ýaşynda adam edip otyr, pikirini aýdyp otyr. Watan dönügi boldy. Nämäň diskussiýasy? Ha düşmedim. Şat ber diňleýän seni. Sogan noraryny diýip otyr. Sogan noraryny diýdiňde diýip otyr. Nämäň diskussiýasy? Seret. Ugražat edip otyr öňüme geçip. Seret. 50 ýaşly Dirlişe adam näme üçin ýuwulmadyk çemçe diýip otyrsyň? Dirlişe näme üçin ýuwulmadyk çemçe diýip otyrsyň? Bir gezek haýyşt etdim, iki gezek haýyşt Men men etdim. sen bilen diskussiýa etjek. Sen watan dönügi diýýäň-ä. Türkmenistanyň konstitusiýasynda watan dönügine nähili nähili ýazylypdyr? Sen şony düşündir maňa. Türkmenistanyň konstitusiýasynda watan dönügi kim? Sen watan dönügi. Sen nähili dokazat edip biljek şony Gunça? Türkmenistanyň konstitusiýasyny okap ber şoňa bir madda bar spesial watan dönükligi barada. Şony aýdyp berseňe maňa. Düşünmedim. Düşünmedim täzelden aýt. Ýok, sen bolýa üç sany list konstitusiýany öwrenipsiň tüweleme, maşallah nemäň pamydyň gowy ekeni. Sen başga biriniň mertebesine ýetip oturmaly. Biz başga biriniň mertebesine ýetmeli dälmi? Ýetip otyrsyň. Häzir men efire girip Indi diýeňok prezidente indi dil Girenimden bäri sen mertebäňe ýetdimmi? Mertebäňe ýetdimmi? Sögünip oturan ähli zapislaň bar mende, gürlemäýdä gaýrat et. Bolýa, bolýa, häzir men seň mertebäňe ýetdimmi, Gunça? Diňle meni, diňle meni, uwaženiýe gerek bolsa seň meýdiňde sogan dograryn diýip bärde maňa ugroženiýaly gürlemesin, kimem bolsa. Sen özüň adamlara seret, seret näme üçin aýdýar. Dur diňle, diňle. Seret sen efire geldiň, sen watan dönüginiň Türkmenistanyň konstitusiýasynda nähili ýazylanlygyny daže bilmän durup adamlary watan dönükligi bilen obwinýat edip otyrsyň. Sen adamlardan nähili uwaženiýe garaşýaň şony düşünmedim men. Sen watan Türkmenistan bilen alyp bermediň näme şony aýtsana. Näme zarar Türkmenistan bilen Türkmenistan bilen däl Türkmenistanyň hökümeti bilen sebäbi öz işini ýerine ýetirip bilenoklar. Seret Gunça efirlara gelip efirlara diňle efirlara gelip öz arzyňy öz derdiňi aýtmazdan öň Türkmenistanyň konstitusiýasyny öwren. Öwren bolmasa erkedeňde şuny ýaly maskara bolýaň düşündiňmi? Watan dönügi diýmezden öň Türkmenistanyň konstitusiýasyny oka, Türkmenistanyň konstitusiýasy watan dönügine nähili baha berlen, nähili ýazylýar şony birinji öwren. Ikinjiden Türkmenistan bilen Türkmenistan bilen hökümediň arasyndaky baglanyşygy öwren. Ondan soň gel azajyk oka konstitusiýany, azajyk kitap oka, azajyk bir düşünje ýerleşdir beýniňe, soň gel efire goşul. Sen hökümet bilen ýurduň arasyndaky baglanyşygy bileňok, sen nädip adamlar bilen diskussiýa girýäň? Demiňi al, Dusýa, diňle meni. Men saňa ýekeje sorag berjek. Türkmenistanyň hökümeti bilen, Türkmenistan bilen, prezident bilen alyp bermedigiň näme? Bir. Ikinji, ikinji soragym. Sen näme üçin türkmen halkynyň adyndan gürleýäň? Idin iýminde öz adyňdan gürläňok. Mhm. Boldumy? Boldy. Şu ikisine anyk we net jogap ber. Net jogap bereýin bölme. Ben boldumy? Diňe özüň barada aýt, diňe özüň barada. Bolýa, bolýa men özüm barada aýtjak. Sen diňle meni. Bölme bolýamy? Türkmenistanyň hokumeti bilen alyp bermedigim näme bileňmi? Türkmenistanyň watandaşlary meň görenim, meniň şaýyt bolanlarym kyn ýagdaýda. Tolka düýn men gidip keselhanada pasporty ýok, ondan soň sigortasy ýok adamyň nähili reanimasiýada kösenýänini gözüm bilen görüp geldim. Näçe Türkmenistan watandaşyny elim bilen gömüp geldim kilosda bileňmi? Diňle, diňle, jogap berýän diňle. Men özüm gözüm görüp, öz elim bilen görüp geldim. Morgdan daşy almaga adam ýokdy şu adamlary. Nirde biziň hökümetimiz? Nirde? Näme üçin el çykarmak watandaşlaryna? Men kimi tutaýyn, senimi tutaýyn Günça? Kimi tutaýyn men? Biziň hökümetimiz bar, baý ýurdumyz bar. Şony dolandyrýan prezident Türkmenistanyň konstitusiýasyna Türkmenistanyň raýatlarynyň hemme zada Türkmenistan prezidenti bilen jogapkär. Näme üçin men seni tutaýyn, kimi tutaýyn? Indi Türkmenistanyň halkynyň adyndan gürleýän diýýäň-ä. Türkmenistanyň halkynyň adyndan gürlemäge meň hakym bar. Men görýän adamlaryň ýagdaýyny, köpçüligiň ýagdaýyny görýän, düşünýäňmi? Tamam, dur bir minut bir zat diýjek saňa. Gygyrman gürle, men seni böljekkä diňlejek. Gygyrmanjyk gürle. Özüňe bokurdagyňa neme zarar getirme. Men saňa bolsun diýen. Men seni diňlejek kesjek. Ýa diňlemäge başaraňok sebäbi gygyrmaga mejbur edýäň. Men gürleýän wagtym gürleme onda. Gürlejek, gygyrma sen näme üçin ses tonuň beýgeltýäň maňa? Men Ýa men gygyrmasaňam düşünýän saňa düşün başga hiç düşündirip bilemok diskussiýa etjek bolsaň birinji sen maňa Diskussiýa diýmek gygyryşyp gürleşmek diýmek däl. Men saňa jogap berip otyrsam bölme. Men özüm üçin gürle diýýän. Diskussiýa seret näme bileňmi sen sorag berdiň maňa iki sany men jogap berip oturan wagtym sen bölme meni gaýrat et. Bolýa gygyrman gürle onda sen. Düşündiň? Gürle. Mhm. Diňleýän. Alo. Serediň şu ýerde men 2 minut bir zat diýjek, soň çykjak. Salam aleýkum. Aleýkum salam. 2 minut bir zat diýjek, çykjak. Pažalsta ikiňizem spokojno sögüşmäň, arada girmäň. 2 minut, bolýa 2 minutda kesýän, çykýan. Menem şony diýýän Röwşen aga gygyrmanjyk düşündir men diňläp otyryn kesjekkä sen ýaly Serediň. gygyryp gidip barýa bolmaýa. Bolýa serediň şu ýerde bir zat diýeýin-de. Biziň meselämiz bu zatlar däl. Biziň meselämiz Türkmenistanyň düzelmegi. Türkmenistanyň gynansaňyzda kabul etsekde etmesekde men muny bir hiç kimiň tarapyny ýa ýüzüni ýuwmak üçin aýdamok. Şu wagt hereket etýän hökümedi bar we prezidenti bar we o Türkmenistanyň raýatlarynyň o prezidenti söýýämi, goldaýamy ýa garşy çykýamy konstitusiýada edil Dusia diýen konstitusiýaňda ýazylyşy şekilde ol öz pikiri. Prezidenti goldaýanlygy üçin ýa-da goldamaýanlygy üçin hiç kim hiç kime pitçiň atmana haky ýok. Şu ýerde şoň şu ýerde Gunça senem ýaňky aktiwistlere pitçiň atma hakyň ýok, Dusýa seniňem aktiwistlere garşy çykýanlara, ýagny aktiwistleriň pikirlerine garşy çykýanlara pitçiň atma hakyň ýok. Ýöne şu ýerde şu ýerdeki esasy mesele Men Diňle. Bolýa bolýa sekundoçku. Gutarýan. Şu ýerdeki esasy mesele sen prezidenti söýýämiň, söýmeýämiň, goldaýamyň, goldaýamyň o däl. Biziň türkmen raýatlarynyň geljekki behbidi, öz çagalarymyzyň behbidi. Şunuň üçin eger Gunça Türkmenistanyň prezidentini goldaýanam bolsa, eger hak talaby bar bolsa, Türkmenistanyň ýagdaýy gowulaşsyn diýip prezidentden haýyş etsin, ýalbarsyn, sögünip aýtsyn, elini öpüp aýtsyn, tapawudy ýok. Türkmenistanyň raýatynyň behbidi üçin gowy bir zat etýän bolsa, Pikiri meň pikirime garşydam bolsa men şuny goldaýan. Edil şu şekilde Dusýa sen meni gowy bilýäň iň köp seni goldaýan. Seniň pikirleriň köpüsi meň pikirime dogry gelmesedem ýenede esasy seň ýoluňy we esasy maksadyňy bilen üçin menem seni goldaýan hiç haçanam saňa hiç biride ne tolko özüm başga birinede pitçiň atdyramok. Şonuň üçin geliň biz öz aramyzdaky sögünçleri goýaly, sögünçleri goýaly. Biziň meselämiz nämeden, näme üçin bu aktiwistlere-de aktiwist däller sögünýärler? Sebäbi hökümet aktiwistlere-de jogap berenok, aktiwist dällere-de jogap berenok, prezidenti goldanlara-da jogap berenok, goldamanlara-da jogap berenok. Biziň esasy muhatabymyz hökümet we prezident. Biz şoňa kanuny ýoldan dogry şekilde Biz ýüzlenen ýagdaýymyzda biz öňem käbir haklarymyzy aldyk. Ýene mysal üçin maksadam edip ýör-dä. Kömek etýärler-ä şoň etýän zadyna. Başgalaram edip ýör. Ondan başga ine duşçalaryň edip ýören zatlaram bardy. Bir topar kesellere kömek edildi. Dernegiň hem edilip ýören zatlary bar. Başga adamlaryň hem edip ýören zatlary bar. Öňem edildi. Ana mysal üçin türkmenler ölen wagty Hojanepesow dagylar näme etdiler? Çykyp adamlary jaýladylar. Şu zatlar edilip oturan, şu zatlar edilene kömek hem edilip oturan. Ýöne biziň maksadymyz birek-birek däl, halk däl. Halkyň içinde tapawutly adamlar bolup biler. Biri-biriniň pikirini goldaman biler. Demokratiýa diýenimiz şu. Ine mysal üçin direliş şu wagt bar-a, meň pikirime 180 gradus ters bolup Röwşen aga seňki däl diýip gygyryp dursadam, men şuň pikirini diňlemäni başarmak ine bu demokratiýa. Sebäbi munuň diýjek bolýan zady maňa duşmanlyk däl. Munuň diýýän zady, diýjek, etjek bolýan zady halkyň, döwletimiziň, Türkmenistanymyzyň geljegi gowy bolsun. Şonuň üçin Gunça saňadan diýeýin, seret ýaňy soragyň bardy-da, bir ýerden bir başlanmasa, bir ýerden bir başlanmasa, muň dowamy gelmez. Şonuň üçin üç ýyl, Ýok, dört ýyl öň, Röwşen aga, sözüňizi seret, kesýän bir munçuk. Ýok, bir soragyňa jogap bereýin, soň men çykýan. Seret, näme üçin halkyň adyndan çykyş... Bir minut, bir minutjyk. Sekund, sekund, gutarýan, çykýan, gutarýan, bir sekundjyk. Üç-dört ýyl öň men çykdym halkyň adyndan, halkyň adyndan. Sebäbi irde-giçde biri halkyň adyndan çykmasa, yzyndan hiç kim gelmeýär. Ana şonuň üçin hem biz halkyň adyndan çykýas, ýüzümizi açyp, köp zady risk edip çykýas. Gunça jan. Bolýa, sag boluň. Sögüşmäň. I bir zat goşaýyn siz çykmankaňyz ha neyse çykdy. Sen birinji oçur bir adama watan dönügi diýmek diýmek üçin eliňde argumentiň bolmaly Gunça. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasyny al sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasy seniň Men dirilişiň meniň soragym o däl Röwşeniň ine şu Gunça. şu ýerde Meniň oturan türkmen soragym o bar däl. bolsa hemmämiz üçin Men geçerli. soragym o däl. Diňleme başaraý gaýrat et. Däl. We sen Türkmenistan konstitusiýasyna esaslanyp gürlemeli düşünýäňmi eger sen men watan dönügi yglan edýän bolsaň ýaňy watan dönügi diýdiň ilki bilen öwren näme ol watan dönügi soňam Gygyrma ýurt sen maňa diýýäň näme üçin ýurdy gygyrýaň gygyryp masgaralaýaň otyrsyň ýene ýurt bilen sesiň gaýyp hökümediň arasyndaky tapawudy öwren soň gel diskussiýa etmäge gaýrat et. Ýo öwren diýip maňa zat öwretme men saňa liçnik sanjak wapros berdim şony maňa Salam. anyk we net diýdim jogap beräý diýdim saňa A näme men saňa jogap Türkmenistan berdim-ä. hökümeti prezidenti halkyň adyndan gürleme ýa başga birini sokma liçni özüňe näme etdi liçni özüňe. Watandaşlar dur bir minut watandaşlar şu ýerde siz öz adyňyzdan maňa gürlemäge rugsat berýän näçe adam bar men diýip ýazaýyňda meň aýtýan zatlarymy goldaýan Ýok näçe adam bar Rusýa men gaýrat saňa ediň şu dur wagt Gunça gepim ýok men diňe saňa syn et halkyňa diňe men syn saňa et waprosy seret beremde diňe aýtdym syn men et saňa gördüňmi waprosy näçe beremde adam bar bular halkyň halka adyndan girýä bular halka Liçni girýä saňa näme düşündiňmi etdi men hökümet bulaň diýdim. adyndan gürlemäge eýýäm rugsadym bar seret hemmesi halka degişli boldumy Gunça Ne bular Direliş. ýetýämi saňa etmelimi ýa sen bilýän özüň bir zat edip Sesim gelýämi? ýapandyrlar-a şony aýt diýýän men saňa. Saňa bir zat etdimi näme etdiler Sen näme bara sebäpden sen gepe şeýtdiň? düşüneňok diriliş Hiç bilen zat diskussiýa edip aýtmady bolanok. halky gorkuzdy. Direliş sesim gelýämi? Hawa hawa. Gunça. Näme? Saňa bir zat aýtjak ýaýynyň işini gördüň eşidýäňmi? Şulary diňlemek isläňokmy sen Türkmenistanyň raýaty sen Berdimuhamediň arkasynda durýan bolsaň ýaýyny kapat bularam diňleme o bar adamlaň nerwisini oýnap götüň urduň ýaýyny gaýrat etde git. Eý Sen normal öz urma öz sen özüňem zenan maşgala. Şu zenan maşgala Duse sen nädip näleý sen bir otyrsyň? Ýo sen nädip otyrsyň utanaňokmy? Nämeden utanaýyn men näme liçny wopros berdimmi ýa seň adyňdan gürledimmi gelip. Ýok nädip Gürleýän otyrsyň ba zadyňa dykgat et. dur Biraz sen aýdamok. şulara şulara Agzyňa şulara taýsyz garşy sen galma. sen şulara Aýal garşy maşgala gelýäňä sen. şu wagt dur sen şulara garşy gelýäňä şu wagt. Gelýän garşy. Näme üçin Görme garşy diňleme gelmäýin? görme diňleme. Gyý Jennet seň aňyrda çagaň barmy Türkmenistanda? Hudaýa şükür owa. Gaýnyň, ejeň, kakaň hemmesi şo taýda ýaşap otyrlar, dogrumy? Gaýnym, ejem, kakam o ýurtda. Ýa obşim garyndaşlaň ýaşap otyr, ýakyn adamlaň seň aňyrda. Hawa, hawa. Üstüne bara hälim şindim şulaň diýşi ýaly hälim şindim bask edip durlarmy Jennet? Ýok, olaň her kimiň öz problemasy, bular işini alyp barýar, Ýok, men gelse saňa problem men sen saňa dur. öz seň özüňe Maňa sorag berýän. maňa maňa Men bulara gelenok bulary meň goşamok şu maňa wagt. maň Saňa maňa özüňe maňa sorag gelenok. berýän. Maňa Üstüňe gelenok bask näme? edip durmy hökümet? Ýa Ýok. çagalaryňa mekdebe alman seni kemsidip gyra zyňyp durmy? Ýok. Ýöne halka Onda näme düşünýän üçin sen barmy? şeýdip gürleýäň doganjygym şu Dur, ýere gelip dur, näme üçin goşulýaň? dur. Halkyň eýligini ýapýan barmy? Seň halkyňa, çagalaň eýligini düşünýän barmy? Gyz. Hä? Gel, ine sen şu Türkiýede gezip ýörsüň, dogrumy? Hä? Türkiýede gezip ýörsüň. Hawa, hawa. Garajyň bilen görüp otyrsyň Türkiýäň çagalary nädip okuwa gitýär. Seň çagalaň Hawa. şon ýaly gitýärmi okuwa? Ýa sadiga? Aý, gara gözüm Allaň ryzasy üçin men şu wagt şu wagt ilkinji gezek ýaýyn açyp seredip otyryn. Ilkinji gezek yzlap görýän Onda bulara. goşulma. Senem Onda senem bara goşulma. ýarym dur. Ejeň Senem kakaňa bara azar senem berilmeýän bara bolsa, gaýnyňa, senem äriňe, senem saňa dur. çagalaň azar berilmeýän bolsa, Bir munt onda bir munt goşulma. diňle, bir munt diňle. Birinji gezek diňläp otyryn ýarym sagat bärem seni diňläp otyryn hudaý bar kelläm çişdi. Alla ryzasy üçin sen hemme zat superä Türkmenistanda. Super boldyda çagalarymyz enesiz atasyz büýýä o taýda. Seni zaslap Çagalarymyz. diýdip ugratdylarmy şu ýere ýakaňdan tutup samolýoda mindirip bar git işle diýdilermi? Wah wah Allajan. Ýok seň pikiriň dogry Özüň sen sen özüň söýýän geldiň bolsa raýatlyk sen bilen bärik gyz sen dogan sen sen özüň geldiňä. Ýok näme Mejbur geldim. Aý oňardyň direliş köp ýaşa. Bor men şo Gunça gidäý diýjek bolup aýladymlaý. Gunça gidäý diýençäň diňläsiň gelmez seň özüň çykyp gidibermelikäň näme üçin ýarym sagatlap diňläp oturýaň sen Jennet? Şu goýaýadyr diýip. Hahaý oňardyň super zor. Ýaşa. Iyi ýaýynlar. Sag bol aýal doganjygym. Sag bol çykaraý. Çykarjak. Alýo. Salowma, ýaňy almadyň, näme üçin direliş aýyrdyň? Men ýaňy ýaňy gowy sorag berjekdim şoňa. Näme üçin gelýä ýaýlyma? Näme üçin men olaň ýaýlymyna bardym, on Gugo diýilýän bir haramzada ikisi agzyna geleni diýipde meni aýyrdy. Aýyrmaly däldiň ýaňy men şoň bilen ýaňy gowy gowy gürleşjekdim. Men durýan şu aktris diýen, aktris sumok diýenleň arkasynda gunça eşitýän odaň men durýan. Götüň başarýamy? Näme edibilýäň? Nämesi gowy Türkmenistanyň? Hany aýdyp ber, nämesi gowy? Gel ýaýlyma täzeden, alsana şony direliş. Bir munt, Onsoňam men Muhammet aga, salowmalikim. Waleýkim. Onsoňam men iliň üstüne gidemok, gelip bärde aktris, maktris diýme. Her kim öz ketegini bilýär. Kim bolanda öz çyzygyny bilsin. Gerek bolsa gir, gerekgä bolsa-da halkyň nerwsini oýnama, kimem bolsaň Maksat we Gugo we ahyryma sataşarsyňyz özä on o Gunça diýilýänä men priznawat em edemok aýal dogan seni. Saňa men ýöne sözümi aýtmada utanýan. Zapadlo şda diýen aýal bolsaň. Indi Maksat bilen Gugaň meň elime düşdi näme etmelidigini aýdyp berjek. Otada şatlygyň bar meň ejeme bajyma ýeten derisine saman dykaryn prezident däl kim duraýsyn Alo, salamaleýkim. Halkym. Aleýkum Siz salam. Bir Aleýkum siz salam. bana diňle bir munt, bir munt meni diňläň. Bir munt meni diňläň. Bäri gelýäňiz-de Nura ýa maňa oňa muňa ejesine, bajysyna aktris, maktris agzyňyzyň eýesi boluň-ow, eleňizi saklaň agzyňyzyň eýesi. Haýsyň janyňdan irenem bolsa gel orta näme edişmelem bolsa men bar bolmasa hwatitlaý günde günde günaşa beýdip biriň ejiň biriň bajyňyza etmäň-ow aýal dogan erkekler. Ýetiklaý boldylaý indi bir bir prezident horlaýa diýip biri birimiziň ejemize bajymyza etýäs. Bolýamy şu zatlar? Bir birimiziň mertebämizi kiçeldýäs. Bolýala seret olar olar şu wagt güýçliniň tarapynda durup gepleýärler ol belli häzir hawa Ýa hökümet dur bolup ýerinde geçsin kim kim bolanyda menä menä hiç kime zyýan edemok hiç kimdenem çekinemok hiç kime zyýanam edemok hiç kimden çekinemok. Mehmet aga bir munt Rugsat beräýdä gaýrat et Boldy bolmasa-da boldy. soňrak Boldy geleýin. boldy. Boldy gürle. Am ýagny birinjiden-ä özi öz pikirini aýtmaga hukugy bar, aýtsyn. Ýöne onuň diýýän pikirlerinde ýalňyşlar kän. Ýagny pikirine garşy gidýäs bizem. Pikirine diýýär ki şu wagt efire gelip diýýän zady sen diýýär Dursoltan diýýär öz özüňe zyýan beren ýerini aýt diýýär özüňe zyýan beren. A-how özüne zyýan beren ýeri kän-ä. Ynha, o dokuz ýyl, on ýyl bäri Türkiýede gezip ýörmeginiň özem şoň özüne ullakan berlen zyýan dälmi? Ömründen on ýylyny gidirip. Çünki näme üçin on ýyl gidirdi? Çünki şol köne pasporty bilen gelen bolup gelen wagty soň täze zagran pasport çykdy. Ondan soň Türkmenistanda-da her kim bilýär. Zagran pasport almana gidenler aňardan soň migrasiýa goýbermän başlady. Ana şoň üçinem bular gidibilmedi. Anha özüne ýeten zyýany. Anha özüne ýeten zyýany. Şahsy öz adyňdan gürle diýen ýeri. Anha haky bar diýmäne diýmek. Seň problemaň ýokdur belki sen siz gaýdansyň, zagrar alyp gaýdansyň. Her kimiň ýagdaýy bir däl-ä. Her kimiň her hili ýagdaýy bar. Haky bar diýmäne. Bir zat goşup geçjek, näme üçin gaýtdyň, sen zorlap ugratdyňmy diýýär. Adamlar ho çagasyny ekläbilmän gaýtdy. Ýalanam bolsa aýdaýyň, ekläbilmän, gazanç edibilmän, iş bolman gaýtdy. Bolýa gaýtdy, sesini çykaranok galyň bilen işläp ýör. Islendik wagt uçup gidip gelmek üçin şanasy döretmedi, ýollary ýapdy. Şoň üçin goh tutulýar, şoň üçin gygyryşylýar, şoň üçin ýollary açmak üçin halk çykýar. Sen Gunça sen jigim aýal dogan ýaman dilime gelýär biraz diýesim gelýär gaharym gelýär saňa. Diýme Sen diýme gerek agam bolsa sökme. aç. Peýdasy ýok Ýok agam jan peýda öz nerwiňi özüň oýnama. Öz Gerek nerwiňi bolsa özüň oýnama. Bolýar. Gerek bolsa halka goşul gerekkä bolsa diňleme aýal dogan. Uwaženiýaň barka diňleme o Gugo diýilýäniň aňyrda näme edenlerini özüm bilýän men bir iki sany tabşyrdym. Tak Ola şatyndan hudaýuran. tabşyryn bu tada maksadynam. Hudaýuran ol. Ýok Men şu Nura, Nura sökdi bilýäň bir zat diýip. Men şonda Maňa-da girip sökdi ol petigini Hudaý uranlar. Ýo, aňyrda bir iki sany oglana tabşyrdym ony. Şondan soň men göremok ony. Götüne epläp dykarlar o zat çykarýan zadyny. Ýöne gerek ýa nämä gerek bärde. Gerekmi gir diňle gerek ýa biderek adamlaň neresini oýnama-da. Saňa gerek däl şu tema. Girme. Az, az önce Gunça diýilýän ýaly aýal jennet aýal dogan girdi. Ana şolam seňki ýaly aýal dogan şu. Şoň düşünjesi dese diňe muňky ýaly serede-ow. Ýa ýa ony göre näme üçin çykyp gaýtdyk seni biri süýrekläp gelýärmi diýdi. Olam dogrusyny aýtda. Diliňden öpeýin wara, elleňden öpeýin seň wara. Dogry zady aýtdy şol wara. Alajym ýok diýdi gelmese diýdi. Çagalam eklemeli men diýdi wara. Ha. Ýok, dogry Şondan biz uly bolsa biz uly garşy kiçi bolsa kiçidir uly däldir ýöne wara. Muň muň düşünjesine seretse Ýok. bu spesialny goýulanlaý siziň nerwiňizi Ýok, çokalamak biz üçin diňe bir zat aýtjak. Şu taýda bir Men zat aýtjak. Bolýa biz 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 prezidentiň garşysyna gidýän bolsak ýa bir watan dönügi bolsak, a sen boka gelýäňmi aýallygyň? Sen boka gelýäňmi? Git hamyryňy et, ojagyňy saklaw. Ýurt daşynda göriň barmy seň? Hä? Näme işiň bar? O da o da. Git öýüňde otur Normalny bolsa çagalaň. bärde näme işiň bar how? Muhammet aga, bermeli sorag şu, bermeli sorag, kim seni zorlap mindirdi, kim seni zorlap getirdi diýmeli dälde, sen näme üçin bärik turist bolup geleňok, gezmäne geleňok, näme üçin sen otelde günüňe 50 dollar töläp gezelenje geleňokda işlemäne gelýäň diýip sorag bermeli. Bolmasa nämeden gelsin o? Sebäbi çünki şol mümkinçilik biziň ýurdumyzda bar. Ýagny Dubaýyň araplary nähili dynç alyp bilýän bolsa, özlerem 15 prosent ykdysadyýetine goşandy, ýerasty baýlygynyň goşandy 15 prosent, ýöne köp girdejini turistiň üsti bilen gazanýar, garaz öz halkyna seredýär. Olam diktator ýöne. Birleşen Arap Emirlikleriniň başyndaky Şeýh Al Maktumma, olam diktator, ýöne öz halkyna seredýän diktator bar, öz halkyna duşman diktator bar. Ikisiniň Ýok, ine arasynda men şutada bir zat sözüň alnynda Nury bir zat goşjak, ine size diýýä, Direnişe diýýä, Dürsoltana diýýä, a näme eýle beýle aktrisleň ine çykýany soň ýitip gidýä. Sizden birki sany ýitirip görkezelimi? Şoňa jogap beriň aşakdan, meni ýitir diýip adresiňi ber, ýitirme mesele däl meň üçin. Men-ä ýaşaýşymy zyňan oglan. Ýitirip görkezeýin, özem men ýitirip görkezeýin. Ýöne bulara diýýäňiz ýitirýäs, Daway näme Nuran. aktrisa ýitip gitýä, näme diýip pitjiň atyşyp ýa halky gorkuzyň. Nämä gerek? Maksat Gerek alsana, bolsa maksat, gir. maksat alsana. Şuňa aýtjak Gerek gepim bar. bolsa gir. Ýok agam gerek däl Al bu taýda meniň pikirimi aýdyn. Meni Al mejbur şu boldum. Ýagny gazanç ýok, mejbur çykaýmaly sen işe girmek üçin pul bermeli, pulam ýok, mejbur. Gözüňe getir näçe adamlar pensiýa almajakdyr, näçe adamlar mejbur maşgalasyny taşlap çykdy, näçe adamlar Türkmenistana gitmäne gorkup pasyrdynyň srogy geçdi. Çünki bilýärler ýöne näme üçin bilmezden gelýärler. Men şoňa janym ýanýar. Mejbur gaýtdyga prosent puly berip bolanok, Maksat alsana çagalara Nureli. pul derman alyp bolanok. Häzir çagaň bolsa okuw eşik aljak bolup gör üç sany çagaň bolsa okuw eşik aljak bol. Men liçni özüm kemsinýärdim-ow, gaty kynçylyk bar, işsizlik bar. Sakrşeniýa berip durlar adamlara, pensiýa ýok. Adamlar näme üçin pul berip işe girýär? Pensiýa almaklyk üçin pul berip işe girýärler. Işden çykmajak bolup jenaýat iş edýärler. Direliş. Direliş, men senden haýyş edýän, ýaýlym seňki. Şular ýaly bolar bolsa alma. Daže alýaň welin bilýäň on sany, 20 sany seni gollaýan adamyňa zyýan bolýar. Ýene geljek böwür diňläp oturanlara zyýan bolýar. Ürküzýärler. Olar Nah ýaly lişni problem etme. Lişni problem etme jigim. Alma şular ýalyndan. Diňläp gör bu gözi, gözi bozuk oýnap şon ýaly sözleri şon ýaly boldumy? Garaş daşynda diýdi zyňk gör. Bir knopka bitýär ha elinde. Ony bir gidip gelmeliler. En azyndan aşakda durjak. Aşakda durjak. Alper. Maňamy? Alper sagan. Maňamy? Ýok, Alper sagan. Alper sagan. Alper sagan, mine göz öňünde tutup Türkmenistan döwlet kimiňki diýsem meniňki diýýär. Türkmenistan döwlet kimiňki diýsem meniňki diýýär we bizleri sögüp başlaýar. Indi sen pikir et agam Türkmenistan döwletimiz kimiňki? Hemme türkmenleňki. Wot imенно, Türkmenistan döwlet hemmämiziňki. Indi hökümet kimiňki? Hökümet ýokardakylaňky. Prezidentlik wezipe kimiňki? Prezidentlik wezipe prezidentiň özüniki, oňam etmeli işi bar, halk üçin, halk üçin otur aňyrda. Özi üçin oturanok. Wot imенно. Wot imенно agam, indi bu taýda biziň aýyl-saýyl etmekligimiz gerek. Çünki biz derdimizi aýtsak, bizi döwletimize garşy goýan bolýarlar. Biz derdimizi aýtsak, prezidentlik wezipä dalaşgär edip görkezýärler. Biz derdimizi aýtsak, bizleri watan dönügi terrorist edip görkezýärler. Bize bu giden töhmedi ýapyp-ýapybam, dernek açyp ýene kösenýän halkdan pul sorap görkezýärler. Hiý, boljak aklyňa sygjak zatmy? Sen-ä biriniň zawody sabyn öndürýän zawoda, munuň sabyny gowy däl, munuň sabyny zäherli diýip özüňem sabyn zawod açjakmy? Seret-ä edilen etmişlere. Keselli adam görkezsek biziňkiler-ä görkezýärler. Primer getirdi ýaňky Jennet aýal dogan bar-a, Jennet aýal dogan malades bar-a, şuňa primer getir, özi ýaly gelin şolam aýal şolam bar-a. Gördüň-ä iki agyz gepde muny nätdi, iki agyz gepde, lişni gürlänok. Brawo. Oňa wara brawo. Bu spesialny bilip durup şunça adam diň 250 adam diňläp otyrow. Muň diýýän zadyny seret. Sen boýnuňa biri Eý sen iki sany en azyndan iki sany çaga dogandyryň-aý sen aýal bara. Men-ä bir häli bir 15 ýaşym indi doldy meň. Sendenem aklym kän-dä-how. Mal ýaly Bolýa, muňa pejikmäli. Ony halk analiz etsin. Şu taýda 266 adam gördi. 266 adam analiz etsin. Indi agam senden bir zat sorajak. Hökümet edarasynda kanun goraýjy adamlara we beýleki edarada işleýän adamlara para pul berip mejburlasaň-da şolaryň almana haky barmy? Ýok, näme üçin haky bar olaryň almana? Bot Almana ýok. haky ýok. Şolaryň Işini etmeli olar. Hawa, Olar işini etmeli. aýlygyny Şolaryň alyp otyr. Wot imенно. Şolara hökümet aýlyk berýär. Dogry aýdýaň agam. Şolaň pul almana haky ýok. Şony mejburlasaň-da, şoňa pistolet diräp sen menden pul alyp işe saljaksyň diýse-de pul almana haky ýok. We ähli günäni halkyň üstüne atýarlar. Halk berdi. Korrupsiýany halk döretdi. Gara bazary halk döretdi. A hökümet nämäni döretdi? Onda diýmek hökümet rugsat berdi. Onda diýmek kesellileriň garagy çyksyn, dertlileriň garagy çyksyn diýip etdi. Dogry dälmi? Bizem imенно şo kynçylyklary aýyrmak üçin dernek açyp görkezdik. Halka-da seslendik, problemaňyz barmy, geliň, dokument düzedeliň, kesellä kömek edeliň, garaz jemlenişip jem bolup türkmen milletimizi gülledeliň, gül ýalak Türkmenistan döwletimizde bagtly we bagtyýar ýaşalyň, gitjek gitsin, geljek gelsin diýdik. Ýollary açsyn ýa ýapsyn, halka habar bersin diýdik. Sosial medialarymyzda näme görkezýärler? Radiolarymyzda näme görkezýärler? Näme üçin bize başly edýärler? Nä watan dönügimi sud etsinler. Elime elime delil alyp haýsy ýurda men zat etdim, şpionçylyk etdim. Oho, dünýäniň ösen derejesinde ýaşap otyrys. Internet ösen derejede. Sag şpionlara bu watan dönükleriň elinde iş galmady. Sosial mediada ähli zat aç-açan dur-a. Düşünip bilenoklar şoňa. Köre hassa how, köre hassa, Türkmenistan köre hassa. Şu maksat diýilýäni alsana. Aý ýaňy ýaňky aýdan gepine meni almadyň-da bir sagatdan bäri men nämede durun sen alaňok. Maksada bir aýtjak gepim bardy. We konsullyga barsaň öz işini edýär zat diýip Maksat Baýramowça gürleşdä. Men Ýok-laý agam almaýynla aýtdy diýdi aýtdy diýdi biziň derdimiz aýtdy diýdi däl biziň derdimiz Ýok, şu wapşe kynçylykdan aýdýan-da. çykmaklyk. Wapşe aýdýan-da bu Maksat Baýramowiç az önje diskussiýa eden boldy. Aňryk barsaň öz işlerini edenok şolar, edenok. Hiç nälem edenok. Men çünki özüm bardym başymdan geçdi. Ertir daňdaky baramdan agşam sagat altyda gaýtdym men şo taýdan bara. Altyda gaýtdym. Bir peçat üçinlaý adam bilen düzük gürleşenaklar. Adamy adam ýerine goýan izdiwatsiýa edýärler-ow. Her hersiniň elinde aýfonjagaş, ondan bärsi ol telefonda gürleşip otyr adamlar bilen. Ýene ondan bäri o işini edýärler diýýär. Ýa Maksat Baýram üçin özi şaýatdy. Salam aleýkum Maksat aga. Salam aleýkum, salam aleýkum. Özi gelsin entek. Özi gelsin, aýdar ondan soň. Işini etýärmi konsul edenokmy? Gözüne ýakany gel diýip işini oňaryp berýär, gözüne ýakmasa aňyrda daşarda durýar. Işe içeri girgizenokla, işikden içeri alanok-ow. Telefon ulanmak ýasak içerde. O nähili bolýar-aý? Tövbe estagfurullah. Umyt pikiriňi aýt, ýaňdan bäri al diýdiň. Özüm Salam baryp gördüm, o özüm doganlar bardym. Ýa özüm hemmäňize. bardym. Sesim gelýärmi Aleyküm. Diriliş? Gelýär sesiň, aýdyň pikiriňizi. Salam Menem bir ýaýyn açyp, ýaýyn izläp neme edip duran bir däl, aýal maşgala özüm bärde Istanbulda 6 ýyldyr. Meň ine diýjek bolýan zadym, doganlar hemmäňize ilki bilen saýgym bar. Hany diýýärler-ä bular bir-birimizi sevmek zorunda değiliz, ama saýgy duýmak zorundaýyz diýýär. Hany men ony öz hä. Indi ullakan haýyşdym bir-birimize ilki bilen hormat goýmak mejburyýetinde. Aýal maşgala bolsun, erkek maşgala bolsun, dogan biz. Ýagny biz agzala bolsak, biziň edip biljek hiç zadymyz ýok. Hemmämiziň hem watanymyz üçin elimizden gelenini etmek zorunda. Ýöne beýdip alyp biljek galamyz ýok. Şu wagt diňleýän siz bolyn, hemmäňiz gaharly, bir-biriňizden öç almak gibi şeýiňiz bar. Birazajyk her kim öz diýjek zadyny düşünsin. Gunça-da öz pikirini aýtýar, Dürsoltanam öz pikirini aýtýar. Ýöne häzir menem ine jany ýanan bir ene şu wagt meň 14 ýaşynda oglum doguşdan ýeke böwrekli dogdy. Men ony Geçmiş 6 ýaşyna çenli bilmedim. 6 ýaşynda hawa sag bol Taňryýalkasyn. 6 ýaşynda öwrendik. Ondan soň birazjyk ýagdaýy e, Türkmenistanda iýleşmedi. Oňa hiç hili liçeniýe bolmady. Eýrana gitdim. Eýrana gitdim e, 2014-de. Ondan oňatlaşyp gitdi Hudaýa şükür. O wagtlar ne Eýrana-da giriş çykyş on ýaly neme däldi-de 2014-nji ýyldan bahs etýän. Indi 2016-da-da men mejbur bärik işlemäne gaýtmaly boldum. Çünki çagamy ýurt daşyna çykaramsoň birazjyk bergi etdim, jaýym ýokdy diýen ýaly her kimem mejbur bolmasa şu taýlaryk çagasyny taşlap gaýtmaz doganlar. Kim seni ýakaňdan tutup getirdimi? Hiç kim hiç kim getirmedi ýöne bärde galmagymyza-da hiç kimiň zorlamana haky ýok. Prezident bolsun, kim bolsun. Birinji bile prezident diýmeg-ä bar ýa halkyň hyzmatynda bolmak. Halk ony şo wezipäni şoňa rowa görüp şo taýlaryk goýdumy? Ol halkyň ugrunda ölmeli şo prezident diýlen adam. Biz-ä şon ýaly düşünýäs. Halk oňa hyzmat etmeli, ol halka hyzmat etmeli. Indi meň diýjek bolýan zadym, indi alt, bäş ýyldyr bärde meň çagam dört aý öňürti ýagdaýy agyrlaşyp reanimasiýa galdyryldy. Şu wagt çagama Aşgabatda öňki Krasnyý Kretniň ýerinden täze bolnisa açylypdyr-da, çaga bolnisy. Şo taýynyň iň uly zawedçisi Meň çagamyň hossarlam şo ýanynda bolanda şu çaga men aýdaýyn size şu taýda leçenýesi ýok. Şu çagaň böwregi üç aý dört aý işleýä etmeli wezipesini edibilenok şuny madem ejesi ýurt daşynda äkidiň şo taýlar serediň Dogry. halas ediň şu çagany diýipdir. Men dört Dogry. dört aý dört ýarym aý bäri awgustdan bäri ne ýaşaýan ne öli Ynanyň doganlar, gideýin diýsem gidibilemok. Häzir getireýin diýsem getiribilemok. Näme bizde hastana ýokmy diýýäler. Näme bizde dializ ýokmy diýýäler. Dializ diýmek çagany dializ şo böwregi apparata salyp işletmek. Ol aýda, iki aýda bir, aýda, soň aýda iki gezek, üç hepdede şeýdip-şeýdip ölüp gitýär adamlar. O dializ diýmek, hawa içinde oňat bolup gitýänem bardyr. Ýöne meň çagamy şu taýyk getirmäge Türkmenistan hiç hili mümkinçilik döredenok. Men hiç kimden bir köpük Hudaýa şükür mätäç däl. Maddy durumda Allajana şükür. Ýöne şo çagany şo taýda liçenesi ýok bolsa näme üçin şu taýyk ugradanoklar? Men men Mejbur ugratmak watanyma zorunda. hawa ugratmak zorunda. Men men çagamy näme etjek? Iýleşdirip ýene bizi watanymyz Türkmenistana şo taýda ýaşamaly. O taýdan çykyp gaýdan ömürlik ölýänçä tohum tijile Türkiýede ýa Russiýada ýa başga bir ýerde ömürlik galanowa watan watandyr dogduk ýeriňdir ýöne menem jany ýanan bir eje bolup ine aýtýan-da bolýyn ýaňky Gunçaň aýdyp duran gürrüňlerine-de gaty erbet neme boldum özüm ine özüm ýaly Düşünen aýal aga adamdyr bu bolýyn hawa Bagyşlaň ýöne sesiňizi kimsinem bölýän. Şu Gunça diýlen dogan düşünenak. Bi biz hemmämiz ak desek ol gara diýede bir özi durup gara diýýä. Şony aýtjak bolýasda Bol hiç kim oňa sögenok. Doganjan Prosta sürüň içinde dogry alsagam bolar. Hawa, düşünýän. Ana, ýaňy soň başga bir dogan goşuldy-da diýdi-ä, olam öz pikirini aýdybiler. Olam uruşmaň, sögüşmäň diýdi welin. Häzir Ýa ýazylan bu zatlary okaýaňam welin, gaty erbet, hiç hili okap bolanok. Paýyş-paýyş sögüş, hiç türkmençilige ýakyşjak zat däl. Ine, biz biz türkmen musul musulmançylygyň bir hany simgesi diýilýär-ä bir musulmançylyga ýakyşmajak zatlar dogan ýany ejäni bajyna hiçem neme etmäň birazjyk sakin bolalyň näme edeli sabyr edeli dileg doga edeli inşallah gowulaşar umyt edeli umydymyzy üzmäli. Ana Aramyzda diýjek şular ýaly zadym Dowam meňä şol. watandaşlar. Ýagny çagalar çagalar ölmesin, geljek gelsin dertliler. Şu Ýagny ana bu şony taýdaky aýtjak keseller bolýan hä. Türkmenistana gitmek isleýär. Häzir Türkmenistandaky keseller bu taýyk gelmek isleýär. Näme üçin dogry halka seretmeli adamlar mümkinçilik dogry döredenok? Näme dogry. üçin sessiz otyrlar? Haçana deç biz kömek etmeli? Haçana deç biz ýutubda söz sözlemeli? Näme üçin Dogry. halka ýaşamana umyt döredenoklar? Näme üçin Goldaýan. mümkinçilik Häzir men döredenoklar? Diriliş, häzir meň üç çagam bar. Ol uly oglum 14 ýaşynda. Allah gorasyn, alýanam, berýänem Hudaýdyr. Kesellän ölme, ýatan ölmez, ýeti. Ýöne meň şo çagama bir zat bolsa, meň Türkmenistan bar ýa, depämden, dabamdan depäme çenli gyzyla gömselerem maňa şo Türkmenistan bar-a, maňa hiç zat. Düşünýäňmi? Maňa şu wagt elimden tutmaly. Şu wagt çagamy goramaly, şu wagt kömek etmeli olar. Meň çagam ölmesin diýip etýän. Gunça eşit. Gunça eşit şuny. Wah. Gunça saňa saňa Hudaýjan şony ýaly görkezmesin, görkezse wara sen bul aýaldanam beter bolarsyň. Istek Saňa atdym Hudaýjan bolyn görkezmesin. diriliş e, oçura görä alla öýtýän men nobatyma görä. Zyýany ýok, olam düşüner, ýene eder. Köpçülik nirä bolsa şo taraba bolmaly diýip düşünýän. Ýöne sizdenem haýyşt, paýyş sögünmäň, ýene etmäň. Oň ýerine geliň doga edeliň. Ýurdumyz düzelmejek neme däl. Menä inşallah umydym düzeljekden ýaňa. Düzeler, Ölümiz düzeler, nesip parlak, bolsa inşallah. gelejegimiz ýaman gowulykdyr. Garaşýan men şoňa inşallah. Ýani Düzeler, beterleşmez, düzeler. iýleşer Ýa diýe. umyt Inşallah, galmady hawa. doganjygym umyt galmady hiç zada. Ne Ony ýaşaýşa diý, höwesiň bar, diýme. ne bir Ony zat diýme. gurmana höwesiň bar, ne Ony bir diýme. Iň mümkinçiligiň bar işlemäne hiç zada-ow. Haçyna deňeç susup oturaly. Haçyna deňeç ölüp Wah. Ine ýaşymyz bir çenden geçdi. Bu Derli, taýda bilýäňmi işleýän Bilýän adamlar welin bar. Derli Doganjygym sen menden beter janyň ýanan däldir. Menden beter. Men şu wagt çagajygym. Gelneje, saglyk bolsun, diriliş edýän, Allah diriliş şypa nädir? bersin. Efir edýän, diriliş efir edýän. Dogrymy? Men Dogry. pikirimçe efir etdik, naşit umydyň bar. Aýtma umydym ýok diýip. Sen umyt üçin edýäň Direliş. muny. Adamlara umyt berýäň. Bagşasyňyz. Nebsim agyrýar. Maksat Baýramowiç maňa jaň etýänler keselli, soňky derejede gylyň üstünde duran adamlar jaň etýär-ow. Men aýdýan şu güne şu ýagdaýa gelinçäňiz näme üçin habar edeňzok diýsem, bizlere watan dönügi diýýärler, bizleri garyşdyrýarlar diýip pahyrlar ýüze çykyp bilenok. Niçeme keselliler. Derwüş, gelneje dogry diýdi. Sögmäň. Maňa häzir efirde näçe adam sögýär. Men hiç zat diýemok. Naborot men adamlara dialog etjek bolýan. Her öz pikiri bar. Sögmäň. Obraşat etmäň wнимaniýe. Dowam ediň. Adamlar bir söger ýöne ýöne soňra özi gutarar. Adamlar düşünmeli. Sebäbi 2 ýyl, 3 ýyl öňden bäri biz başlandy, Ravşan bilen başlanmada başga ýerdi. Häzir dünýä wapşe değişdi. Men aglap oturşa oturýan, biziň halkymyz düşünip başlady. Naçit umydymyz bar. Dogry ýolda barýar. Adamlar düşünýärler. Özleri çykyş edýär. Bolsun ýapyk özleri. Açyk tapawudy ýok. Ýöne öz özümizde aramyzda bir bir nokta gelsek inşallah Türkmenistan düzeler. Bu haýat ony düşünmeli. Şu gün ertir bir gün ýene kynçylyk bolsa ýene-de adam ölýär. Ölmesin ýöne mejbur görüp otyrsyň. Bagşarsyňyz sesiňize kesdim. Ýene aýdyber. Ýok, ýöne hiç kim ölmesin. Hemmeşem ýaşamak üçin geldi dünýä. Inşallah Allaň beren ömrüni huzurly, mutly ýaşamak nesip etsin. Ýöne hiç kimem çagalaryny taşlap şu taýlaryk gelip şöýdüp ezýet Dogry aýtýaň ýaňky tatile gelemzok. Otellerde ýaşap, gezip, aýlanyp ýörmäne, pul sowmana gelemzok. Tersine, özümizçe bary-ýoguň hyzmatyny edip, pul gazanmana geldik. Näme üçin? Şo çagajyklarymyz rahat ýaşasyn, şo çagajyklarymyzam illeňinde iýsin, geýsin diýip. Ýöne bärik gelip biz bärde-de häzir isledigimiz zaman watanymyza gidibilmejek bolsak, onda o men düşünmeýän tarabym şo. Ýani Inşallah yani fazla da söylenjek bir şey yok. İnşallah onlara da Allah ynsap bersin. Dileg edeli. Allahdan beýik hiç bir zat yok. Düzetjegem Allahdyr. Yani umyt galmady diýmäň. Allahdan umyt kesilmez. İnşallah. Dilegde dowada iyi ýaýynlar. Bolýar aýal doganjyk Hawa, sag minnetdar boluň. ýagny Sag hereket boluň. bizden bereket Alladandyr. Agaja daýanma çüýrär diýýä, adama daýanma öler diýýä, ir-u-giç türkmen halkynyň ýagty gelejegi geler diýýä, Amin. jenaýatkärlerem eden jezasyny çeker diýýä. Amin Enşalla bu inşallah. edenlerini Enşallah. çekjekdir enşalla. Enşallah. Inşallah. Enşallah. Gelneje diriliş menem aýtjak bolýan gijäňiz rahat bolsun köpde girjek bolýan men saklamaýynda başgalaryň bu Diriliş, zat meni çykaryp bilersiň. O ýaşuly geldi herkes Bolýar. ýaşuly Bolýar. meni al diýip. Gijäňiz rahat bolsun. Siziň hem Sag gijäňiz boluň rahat bolsun. minnetdar. Sag boluň. Pikiriňizi paýlaşanyňyz üçin minnetdar. Hälki ýaş Alyar salowmaleýkim ýene bir gezek. Hoş geldiň agam, hoş geldiň, sapa geldiňiz, pikiriňizi paýlaşyp bilersiňiz. Ine ýaňy aýal doganymyz çykdy. Allajan berekedi artsyn, döwletli bolsun aýal doganymyzyň. Enşalla. Umyt diýýän nämem Enşalla. programa bile girdi. Tüweleme ine gör görüp otyrsyň Ämin, aýal ämin, doganymyz ämin enşalla. aýal doganymyz ine ýaňky Gunça ýaly aýal dogan şul. Ine şundan Nämesi kem ýa Gunçaň mundan nämesi kem? Alla näme gürledi, Alla näme Alla näme taraplaryny aýtdy diýjek bolýanym, näme üçin halk kösenýän tarapyny tutanokda, näme üçin geldiň, näme üçin näme etdiň? Dogry aýdýana çagajygym diýä getiribilemok diýä, kösenýän diýä, seretdirjek diýä. A şul adamlar näme üçin miwesine seretdiribilenok? Miwe diýmegem çagaň ara ol, şoňa seretdirmäne ene-ataň öz Watandaşlar bir güýji ýetýärkä, güýji ýetýärkä, dur garaş, güýji ýetýärkä şu näme üçin hökümetimiz bize wolýa berenok gitmäne, gelmäne, başga zada ondan aýlyk günlükden geçdik how bizä how. Bir ömrümiz gutaryp barýar, aýlyk günlükden geçdik, ogullarymyzy, agtyklarymyzy, çowluklarymyzy görüp, bir ugrukdyryp, balnoýna seretdirip, Okaltmasyny okadyp, ýene edip hiç zat edibilemzok. Dogry aýdýaňka aýallygyny, ömürjagasy bolaýsyn. Ondan öňem biri çykyp gitdi, häli Gunça bile gürleşdi. Näme üçin şu görýän zatlarymyzy hakyky zady aýdyp bolanok direliş. Dogrymy meň aýdýanym? Gorkýalar. Ýok, gorkma bu taýda gorkma. Sen häzir aýdagadyn watanymyz ýolumyzy açmaly, dogry edýä, bizem goşulýak diýeniň üçin seni näme edýäler? Men düşünemok şoňa. Bolýa Içara gorkýan bolsaň. görüp, görüp içara. Durun-da, bolýa. Bolýa sen gorkýan diýdiň, ine sen programmaň eýesi. Gorkýan bolsaň gelip çykyp saňa maňa pitjiň atmana Alladan gorkanokmyka? Hä? Prezidentden gorkýalarda Alladan gorkanokmy? Men düşünemok. Maňa ýaňy men girdim muny watan dönükleri siz diýdä bilýäňmi? Şoň üçin men Göni bir nerwim diýesi gelen zady diýip Watan otyr. Eý, Watan dönügi diýip Nuryň programmasyna biri geldi. Watan dönügi diýip Orsýetiň bir ýerinden çykdy, ustudent oglan näme. Öňki soňkyny puşman etdirip gördüm. Watan dönügi näme diýilýär? Ilki razbrad et, eleňden geçir. Senem diýmäýin diýsem, başga ýerden çörek iýen dälsiň, agzyňdan iýensiň biz ýaly, biz ýaly türkmen adamsyň. Men paýyş sögmäne utanýan, ýöne diýjek bolýanym Watan dönügi nämä diýilýär-a, Watanyň bir zadyny ýumrup gaýtdykmy, ýa Watanyň bir gaznasyny urup gaýtdykmy, ýa çykyp ýurduň daşyna çykyp Watana garşy türkmeniň adyna ysnat getirdikmi, näme etdik? Biz prosto ýol açmagyny dileýäs-ow. Açsyn-ow bolmanda gygyrdyp durmazyndan, nerwini oýnap durmazyndan açsyn ýoly. Biz gitjek, geljek islän adam, biz işinden geçdik-ow. Otursyn prezidentlik derejesinde oturýan bolsa-da ýöne ýollary açyk goýsun etjek adam gitjek adam ýük äkeljek adam bilmen ýük äkitjek adam gatnasyn söwda satyklar girikler çykyşlar bolsun halkyň ýagdaýy gowulansyn biziň baryp prezidentlik derejesinde ýa ministrligiň ýerine dyzamzok a how. Gunça dogan diýýär ýaňy gelede dönük, ýa-da maksat gelede dönük. Eý, jan doganlar, mal bolmaň-ow dönük diýip girmäň. Men iň şu diýýän zatlaryna nerwim atlanýar dönük diýip girýär. Seret ine kesellä seret ine näl bolup otyr seret agam. Ine balnoýlar görýäň haky. Hawa. Şular şular şeýdip ýörmelimi? Gitmeli aňyrda seretdirjek. Gördüňmi kellesinde? Aýt aýtma. Balnoý kän. Iň bärsi balnoý bolmanda-da ine Men mana direliş. Maksat dagy diýen bolýara günüme 170 lireden nämeden motor sürýän diýe. Allajana şükür. Meň aýlygym aý aýtjagam däl bu ýaýlymda men Maksadyň 3 aýdaky aljagyny bir aýda alýan. Amma çagalamyň ýerini tutjagy ýok. Düşünýäňmi şony? Islän wagtym Dogry gitjek aýdýaň agam. geljek, islän wagtym gidip geljek. Aýda iki reýs uçmana ýagdaýym bar, götüm çatýar şoňa. Uçjak gitjek çagalarym bilen sniker şokolad iýjek, gülüşjek, degişjek, gaýtjak ýene işlejek. Men başgadan dawa adamym. Aç-ow ýollar, açyň-a ýollar. Dogrumy? Dogry aýdýaň agam. Açyk dursun. Alparslan direliş haýyş men şuň üçin geldim-de efire. Alparslan gaty gowy otyr senden. Gaýrat et. Men aňryk gidemde bir zat alyp gitjek gerek zadym, gelemde gerek zadym getirjek. Ýurda girim çykym bolmasa seň ýurduň güllemez a-how. Birinji oçur girim çykym. Da ýurduň daşynda dawa etýäňde. Aý ýol açmasa nire? Ýol açsa kim dawa etjek? Gidip geljek durjak dawa etjek. Ýoga. Dogrumy ýa nädogrumy? Dogry aýdýaňyz. Hemmäňiz dogry aýdýaňyz. Ýöne enaýy bolup Ýol aç diýilýär. Şu anda ony merak ediyorum. Ýöne şu taýda bir bir munt bir zat aýtjak onuň çykjak men. Şu taýda birek bire ýaňky aýal doganyma haýyş etdi. Girip watan dönügi ýene diýmäň gaýynat ediň diňläp otursyňyz. Girmäň şony ýat diýjek boluň. Men edil Depämden gaýnag suw guýulýar. Watan dönügi bolup gaýdamok. Men çagamy eklemän gaýtdym. Çagamyň gelejegi üçin gaýtdym. Öz gelejegim-ä geçdi gitdi. Ýöne çagalam üçin kakasy barka ylgaýyn diýip etýän. Men Watanymy satmak üçin gaýdamok, ýa Watana at dakamok. Ýol aç diýýän. Manysyna düşüniň. Bor başga sorag alyşjak bolsak sag boluň sag Bolýa oturyň. minnetdar gijäň rahat. Minnetdar alan hormat Kardeş nemäňe hormat goýýan. söz var. Türkçe Bolýa. anlıyor musunuz? Ben de Türkçe bir kelimelerle bir şeyler anlatmak isteyeceğim size. Mümkünse ben de konuşabilir miyim? Buna mümkünlük var mı? Söýläbilersiň Bana abi seni de duýuyoruz. Hayır, hayır konuşamazsın efendi. Bugün sadece direliş konuşuyor. Kimse konuşmuyor. Bugün direliş Bundan efe dolayı Türkiye beyefendi konuşamadığı için, bugün Özbek diktatör konuşamadığı, oldu. Kırgız konuşamadığı için, Tacik konuşamadığı için, İstediği Uygur kişiyi konuşamadığı alıyor, bugün istemediği kişiyi almıyor için bugün bu sorunlara biz baş başayız. efendim direliş. Kendi keyfine bakıyor efendim bugün. Bunlarla mücadele ediyoruz. Bizler konuşacağız ki hepimiz konuşacağız. Türkmenin sıkıntısı Türkmenin olur ise, Türkmen aşamazsa, Türkiye yardım edemezse burada sıkıntı büyük. Türk'ün sorunu varsa, Türkmen yardım edemezse burada problem büyük. Kazağın problemi varsa, Türkmen yardım edemezse burada sıkıntı büyük. Özbek yardım edemezse, Kazağın problemi varsa burada sıkıntı büyük kardeşlerim. Güzel Ne insanlar. yardım Aynen. edebileceksiniz şu an? Sözle Aynen. Ne yardım yardım edebileceksiniz? Faaliyete geçmek lazım. Fiziksel anlamda mücadele etmemiz lazım. Artık bizler birilerinin hükümden çıkmamız lazım. Artık Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan ve diğer ülkeler olmak üzere Türk milletleri olaraktan, Türk teşkilatı olaraktan bir birliğiz ve bu birliğin içerisinde biz mutluyuz. Türkmenleri özümüzden, kendimizden, sözümüzden gören insanlarız. Türkmenler neden utanıyor? Türkmenler koşulsun buraya, Türkmenler gepleşsin, Türkmenden başkası gepleşmesin diyen söz hangi söz? Bana kimin kılıcını sokuyorsunuz siz? Türk'ün kılıcını bana nasıl sokarsınız? Özbey'in, Kazak'ın, Kırgız'ın, Tacik'in, Uygur'un, Kazak'ın bunlar aynı millet, aynı soydan gelen, aynı kökenden gelen, aynı ruhsatla, aynı e, geçmişten gelen halk değil mi? Sorun Türkmen'in sorunu ise Türk'ün sorunu. Eğer sorun Kazak'ın sorunu ise Türkmen'in sorunu. Sorun Özbek'in sorunu ise Kazak'ın sorunu. Bu sorun Türk sorunu. Bu sorun üzerinde herhangi bir problem varsa bizlerin sorunu. Lütfen rica ediyorum sizden. Orada yayınlarda arkadaşlar diyor Türk'ü sokmayın yayına. Ne alakası var kardeşim? Türk de sizden, Türkmen de sizden, Özbek de sizden, Kazak da sizden, Tacik de sizden, Uygur da sizden, Kırgız da sizden, Moğol da sizden, Katar Kırımlar da Kırım da sizden. Niye bunları biz inkar eder hale geldik? Ne oldu bize? Neyi inkar ettik biz? Rusya geldi de Rusya geldi zamanında da bu ülkeleri Asya ülkelerini kendi birliğine koyduğu ve şimdi 18 yıl, 15 yıl, 14 yıl bazı ülkelerin süreci geçti. Bunları elinde tuttuğu için onların biz kültürüne mi kavuştuk hemen? Recep Tayyip Erdoğan dili ne Abi şu an söylüyor? bizim bu kadar sıkıntılı bizim bizim sıkıntılarımız biliyor musun abi? Bizim o kadar sıkıntılarımız var ki hastalarımızın Gerçekten hastalarımıza de derdine çok çare bulamıyoruz. Çok iyi biliyorum. Çünkü ben Türkmen arkadaşlarla beraber yaşayan bir insanım. 7-8 yıldır beraber onlarla beraber hayat süren bir insanım. Onların hayatını gören, dertleriyle dertlenen, onların Hangi sıkıntısı var, hangi problemi var bunları dile getiren ama dışarıda Türkmenistan'da söyleyemeyen insanlarla beraber yaşayan bir insanım ben. Bu halkların problemini son derece ve son derece iyi bilen bir insanlarız. Ama kaldı ki burada sıkıntımızı biz nasıl aşabiliriz? Bunun probleminin üzerine nasıl gidebiliriz? Bunları bizim çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz mesela? Doğru. Var mı del bu- şey yapmamız? Var mı? Söyleyin bize. Da Falan var filan yapın olacak deyin. Şimdi az önceki arkadaş e, Türkler girmesin diye diye ben bu sözüm geldi ama Tamam, sonuçta tamam boş verin onu. Abi siz Türksünüz tamam mı? Biz de Türkmeniz. Biz şu an Türkiye'de çok kötü durumda kaldık. Nasıl durumda kaldık? Hastalığımız çok, dertlilerimiz çok, memlekete gitmek isteyen çok, memleketten buraya çalışmaya gelmek isteyen çok. O kadar sıkıntılarımız var ki ama bizim sesimizi sen duysan da öbürleri duyamıyor. tamam Duymazdan görmezden geliyor abi. güzel insanlar ben de size bir öneri getireyim burada. Bir salon gibi bir yer tutalım. Orada Türkler de olsun, Türkmenler de olsun. Beraber ortak bir yayın adı altında bir yayın yapılır. Bu şekilde hem Türkiye'de bu e, bu şeyin e, içine girmek zorunda kalacak. Hem e, Orta Asya'daki ülkeler de girmek zorunda kalacak. Bu dert sadece Türkmenlerin TikTok'taki mesela bir iki yayın yapmasıyla çözülecek bir sorun değil. Orada çıkar bir tane göbekli abim şunu söyler veya e, gözyaşı abla bunu söyler. Herkes kendi derdini anlatır. Yani sıkıntıyı çözemezsiniz. Sadece konuşursunuz. Yani konuşmayla geçici bir Ben de süreç o yüzden elde diyorum eder. ki abi. Ben de o Şey yüzden var diyorum. ya İstesek, diriliş. O, istesek bizler o derne, derne, İstanbul'da derneke, derneğe davet et, et, edebilirsin abimizi derneğe. Tabii Derneğe. işte onu da edece onu da yaparız inşallah ama bizler Bu bakın yayınlar İstanbul'da toplanarak salon tutarak bak salon orada salon tutarak işte orada anlattığımız zaman bize yardımda bulunurlar mı herhalde? Şimdi siz yardımda bulunur mı filan herhalde filan kelimesinden ziyade şöyle bir işlem yapalım biz. Sizin yardıma ihtiyacınız yok. Siz cesaretli esasında Türkmen halkısınız. Siz kendi işinizi kendi halledebileceğiniz bir insanlarsınız. Ama benim buradaki teklifim şu. Bu işe diyorum ki beraber ortak kanayan yaramız değil mi? Bu sıkıntımız bizim. Bu coğrafya üzerinde o Asya üzerinde olsun, Türkiye üzerinde olsun ki bir sıkıntı olduğu zaman hep beraber birlikte çözeceğimiz bir süreç olması lazım. Burada beraber hareket etmemiz lazım. Ne yapacağız burada? Türk de Alparslan olsa seni burnu çıkarayım la mor Bak gelecek diye. bir dakika bir dakika. Dur buyur ben, diriliş. ben konuşabilir miyim Fikrini ait Alo. şu an? fikrini paylaş Alparslan. Ben konuşabiliyor Seret muyum şu an? ko- bir dakika abi sana bir şey diyeceğim abi. Buyur dinliyorum. Bizim bizim esas sorunumuz var yani şimdi biz yaptığımız işler var ya şimdi protesto öyle böyle bir şeyler yapıp kendimizi Onlar göstermeye pasaport çalışıyoruz ya bu şeyimizden hü- hükümetimizden şeylerimiz bildirmeye çalışıyoruz ya biz ne diyiliyor yani Onlar pasaport yok. yani biz e, kendi hak hakkımızı talep ediyoruz. Onlar hakkımız vermiyor. Onu hakkımız istiyoruz ya biz mesela ne yani. herkese duyurmak istiyoruz. Onu şey yapmak lazım. Sen de, de mesela yardım Ona bir edebilirsin. de Abi kalırsan o onlara hiçbir işlem olmaz sizlerde. Çünkü burada bir sizin şeyiniz yok yani. Türkiye'ye gelmişsiniz, Türkiye'de eylem yapıyorsunuz. Amerika'ya gitmişsiniz, bir dakika Amerika'da beni eylem bir yapıyorsunuz. dinleyecek mi abi? Özür dilerim. Selamünaleyküm Buyur kardeşim. Dinliyorum. vatandaşlar. Kardeşim, Aleykümselam. Ben selamünaleyküm. konuşabilir miyim? Allah- Tamam sen aç son ben ben bir abiye bir şeyler diyeyim. Abi beni bir dakika dinleyecek mi? Buyur kardeşim, dinliyorum seni. Bak sen de bir şey sen bize yardım yardım etmek istiyorsun ya. Doğru mu? Kesinlikle. O zaman sen bize öyle bir şey yapabilirsin. Yani biz şimdi kendimizi dünyaya göstermek istiyoruz. Sen bizi haberlere çıkarsan abi haberlere. Bizim yaptığımız Güzel işleri. Kim varsa habere çıkartırım. Sıkıntı yok orada ama şunu ben gördüm Bizim Türkmenistan. esas sıkıntımız o abi. Yani bir dakika ben Yok sözümü bitireyim. Yani bizim esas sıkıntımız niye haberlere çıkalım diyoruz. Mesela Türk'ün şey kanallarını ATV, Show TV mesela onlara niye kanallarında çıkalım diyoruz. Biz tabii. O kanallara çykabilirsek Türkmenistan o kanallary izliyor. Türkmenistan komple Türk kanaly izliyor. Bir de ATV Show TV onu gibi kanallar izleniyor. Yani o, ona çıkabilirsek çok iyi olacak. Yani Türkmenistan'da da görülecek. Bütün dünyada da görülecek. Ona bir yardım edebilir misin? İsmi neydi senin kardeşim? Alparslan. Alparslan dinliyor musun beni? Şimdi sana bir iki kelime kullanacağım ben. Dinleyenim Dikkatli seni. dinlersen Ay buyur buyur abi. O demiş olduğun Show TV, ATV büyük kanalları biz 15 Temmuz'u biliyor musun? Sen 15 Temmuz oldu Türkiye'de. Biliyorum abi biliyorum. Ve o darbede bizler sokağa çıktık. Tankların önüne yattık. Kendimizi Aynen. 200 arkadaşımız olarak şehit olduk. Biz bir Aynen. mücadele ettik. TV kanallarını kazandık. Bizim kazanmış olduğumuz TV kanalları üzerinden sizler diyorsunuz ki kendimizi gösterelim. Ama sizler kendi halkınız adına yapmış olduğunuz bir işlem yok ki. Cesaret yok ki sizlerde. Sadece TikTok'a çıkıp veya herhangi bir yayın kanalına çıkıp bir iki söz söyleyip kendinizi haklı çıkarmak adına sözler söylüyorsunuz. Onu ben zaten yapıyorum şu an. Ama Yok yok hani sen tek sen tek beni bir yanlış anladın. Sen beni alamıyorum. anlamıyorsun ki. Anlıyorum gayet net anlıyorum. Tamam çıkalım. Yok Çıktıktan bizi sonra ne bizi olacak? bize Tayyip kendimizde Erdoğan, abi sen Tayyip Erdoğan ne diyecek biliyor musunuz? abi Evet, sana bir sıkıntı var. Sizin Türkmenbaşı buraya geldi. Türk Teşkilatı kurulduğu zaman ellerinin alkışlama seviyesini gördün mü sen? Nasıl alkışlıyor zengin alkışlaması? Ellerini kısmış alkışlarını gördün değil mi? Ama 3-5 gün geçti aradan Sahra Çölü'nde bir ona karşı bir e, şarkı yapıldı. Ondaki alkışını görün, aradaki farkı anlarsınız. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Biz bunun farkındayız. Biz Kazakistan'ın, Rusya'nın yükümlülüğü altında olduğunu çok iyi biliyoruz. Türkmenistan da aynı şekilde Rusya'nın eli altında çok iyi biliyoruz. Şimdi bu tür şeyleri aradan çıkartmak için halkın eyleme geçmesi lazım artık. Şimdi sen burada bir insansın değil mi? Türkiye'de. Ama memlekete evet vardığın zaman akrabanla beraber kaç kişi oluyorsun? 30-40 kişi oluyorsun beraber. Kendi akrabanla beraber. Buradan 100 bin tane Türkmen gittiği zaman ortalaması toplam 1 milyon kişi yapıyor. İşte burada beyni çalıştırmak lazım, aklı çalıştırmak lazım. Buradan Türkmenistan'a varıldığı zaman bir kişi 100 kişi yapıyorsa, 10 kişi yapıyorsa 100 bin kişi de 1 milyon kişi yapıyor akrabasıyla beraber. Yani aynen. asker de sizinle, polis de sizinle ama farkında değilsiniz. Siz oraya varsanız cesaretli bir şekilde eyleminizi yapsanız asker de sizin yanınıza gelecek, polis de sizin yanınıza gelecek. Çünkü karşı taraftan Türkmenbaşı'nın onlara vermiş olduğu bir şey yok yani. Ee, haz, haz yok. Haz, haz, haz yok. Aynen. Haz Ben olmuyor. biz biz Sen onun için affettiremiyorsunuz biz adamları. Adamların suçu da abi yok. Adamlar diyor ki bak ben bugün izliyorum Türkmenistan televizyonlarını falan. Hep at gösteriyor. Hep halı gösteriyor. Hep Türkmen başım diyor. Hep diyor arka dağım diyor. İki kelimesinde bir bunu söylüyorlar. Ben çok Tamam. takip eden bir insanım. Bu Abi coğrafyaları ben takip ederim tamam mı? Ama abi sizlerde gelişme yok. Bir gidip de bir çıkamıyorsunuz ortalığa. Niçin biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Sebep şu biliyor musunuz? Hep korku, korkuya alıştırılmış halklarsınız. Asya bölgesi böyle. Türk hmm, bölgesi ama doğru, bunu doğru. rencitmeyin. Darılmayın, Sen darılmayın. Küsmeyin bana. sen doğru abi diyorsun. Ben bir sana bir dakika sor, senin sor, soruların çok soru çok uzadı abi. Bir, bir birisini Alo. Buyur Alo. kardeşim, dinliyorum ben seni. Bir saniye, Ben bir saniye Alparslan. ay ay dağım ay sen Abi, ay dani sen ay sen dinleli. Beni mi? arasın. Yok ben ben söyleyeceğim. Abi kusura bakma. İlk önceden ben sana böyle başlayayım. Kusura Çiğit bakma. şakamok men Sen hiç sademedemok vatanoğlu. biz Berde Efir'de seni o, Türk Alman, yabancı Alman diyenin sebebi e, Yabancı sen değilim ben ya. Türk'üm, biz Türkmenim. Fark eden bir şey yok yani. tamam Niye yok yabancı tamam dediniz ki şimdi? Ha, kusura Türk bakma Türkmen abi. ne fark var ki arada? Kazak, Kırgız. Fark yok Ben arada. ne, Bu farkı ne siz demek yapıyorsunuz. istiyorum? Siz orada. Bu farkı Ne yapmayın demek kardeşim. istiyorum ben? Türk, abicim? Türkmen, Kırgız diye yabancılaştırmayın. Bitti. Orayı bir Hayır. araştıralım. Orada sıkıntı yapmayalım. Sıkıntı yok. Biz Ne, beraberiz. ne diyeceğim sana? Abicim Ya duyuyor musun zaten ben? Türkmen sözün anlamını biliyor musun abi sen? Türkmen demek Türk demek. Türk benim. Ben Türk'üm de. Aynen. Tamam. Abi abicim sen adın ne senin? Bir tanışalım istersen. Benim adım Şohrat. Şohrat benim adım Necmi. Necmi. Memnun oldum abi. Abi bu şeye Efir'e başka e, vatanda başka yurdun vatandaşlarını alman dememse demenin sebebi e, biz e, hem Rusça konuşuyoruz hem Türk kendi dilimizde konuşuyoruz. O yüzden sen çok çok şeyleri yanlış anlarsın. Anladın mı? Yanlış düşünersin sen. Sonra По-русски да понимаю я. Если по-русски знаешь, я по-русски да понимаю. Problema нету. Ya 5 yıl ben Kazakistan'da kaldım. Asya bölgesinin problemini bilen Ya bir bir de insanım. e, bir de abi yani efire Türk almayın diyen adam o bize karşı adam karşı. Anladın mı? Bir de bize O da karşı var. gelen adam dedi. Kusura bakmayın ben çıkarmak zorunda kalıyorum. E, Beni bağışlar mısın? Ben Sosyal çıkaracak vatandaşlar minnettar pikirinizi paylaşanınız için. Yani 20 minut wagt berdim. Heriňiz pikiriňizi aýtdyňyz. Mana bu türk watandaşymyzam pikirini aýtdy. Minnetdar geleniňiz üçin hem köp köp minnetdar. Gaty görmäň çykarjak. Şu taýda türk ne kardeşim abi Buyur kardeşim. sizi iki dakika çıkarsam olur mu? Rica ederim. Kusura bakmayın. Neden kardeşim? Abi gelecekler var. Yani siz de fikrinizi söylediniz. Biz de fikrimizi söyledik. Direl Şimdi kapatacak biz bir yayını. Näme düşünmedim lay. Yok. Ben şunu anlıyorum. Oradaki Abimizle kardeşlerim konuşayım. Abi Türk kardeşim. Kardeşim benim. Lütfen rica ederim beni duymaklığınızı istiyorum. Sizi çıkarsam olabilir mi? Rica ederim. beni yayından çıkartırsan Eh sıkıntı bu yok ama bu şunu gün anlıyorum. nälik gollay ölü ölü we bir Yayından girdik çıkartacağım. sadagan olayyn. Anladım o zaman. Yayından çıkma sıkıntı Tamam. değil. Yayından E, tamam. çıkartırsan sen TikTok'ta sadece Türkmen başına hizmet eden bir yayıncısın gözüyle anlıyorum ben seni şu anda. Çünkü doğruları söylüyorum ben burada. Siz beni yayından çıkartmak istiyorsanız diyorum ki Türkmen başının Türkiye'deki Abi bana elemanı aşağıda şikayet ediyorlar. Neden bizi Abi almıyorsun, almıyorsun diye. Hayır, Bak kaç kişi yok aşağıda abicim bana bizi bekliyor. de Neden çıkartacak. efir Bak yayında almıyorsun diyorlar bana. yine yayına, ben yine yayına çıkmam kardeşim. Ben bir kere yayına çıktım. Yarın çıkmayabilirim. Öbürsü gün çıkmayabilirim. Alparslan Ama onu kımı sen çıkarsam olur mu? Yo, çykar çykar meni meni çykar E, meni alma gaýrat et şu. Arkadaşlar dinlesin. O yayın, arkadaşları yine yayına alabilirsin. Ben bu yana bir daha katılamam. Yo Şimdi bolya bölekler rica çıktı. Oturan. Bekle bekle abi. Ka- Abi bekle. yani bu yayından çıkartmakla bir sıkıntı yok ki. Ben bir daha yayına niye girmek için uğraşayım ki? Şimdi ben bir kere Ben ne bağlan demek istedim siz anlamak istiyorsunuz mu? Ben dedim ki bekliyorlar var dedim. Assalamu aleyküm. Tamam kardeşim ben çok bekledim bak. Ben Assalamu aleyküm. 4 sene bekledim mesela. Bir kere de bağlandım. Merhabalar abi. Nasılsınız? İyiyim teşekkürler sağ olasın. Sizler Ee, bir dakika bir şey soracağım. Siz Türk vatandaşısınız, doğru mu? buyurun dinliyorum. Ee, siz Türk vatandaşısınız, doğru, doğru mu? Buyurun. Ee, ben Türk vatandaşı burada. Duyamadım sesinizi. Tekrarlar mısınız rica etsem? Ben diyorum ki ben kendim özüm Türkmenim. Evet. Eski Osmanlı topraklar siz diyorsunuz Türk'üm. Evet. Benim eşim burada da Türk vatandaşı. Evet. Ee, siz bir şey söylediniz de ben yayına yardım için. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bir dakika siz söyleyin ben size cevaplayayım. Ben soruyu tam anlamadım. Bir daha tekrarlar mısınız rica etsem? Sizin eşiniz Vatandaşı. Türk vatandaşı. Evet benim eşim Türk ben kendim özüm Türkmenistan vatandaşıyım benim eşim Türk vatandaşı. Evet. Siz birleşmek yardım amaçlı söylediniz doğru mu? Polisler, molisler falan filan bir şey dediniz. Doğru. Ee, peki ne zaman biz burada sesimizi çıkarsak Türkiye'de bizi burada sizin Türk polisleri bizim konsolosluğa rüşvet vererek bizi burada tutuklanıyorlar. Onu açıklayacağım güzel insan. Alır mı rica etsem mümkünse? Açıklar mısınız bana bir dakika? Adınız Zarina. isminizi öğrenebilir miyim? Zarina. Zarina Hanım. Şimdi şöyle bir de şimdi iki tane yengem var. Bir de Türkmen. Biri пожалуйста. Zarina Hanım. Ýaňlanýar. Слышу, işitmedim ben sizi. Duyuyorum abi, söyleyin. Yengem var şu an Türkiye'de. İkisi de Türkmen şu an. Ee, şöyle söyleyeyim. Türkiye Türkiye konsol e, Türkmen konsolosluğu var ya hani. Ee, Evet. Türkmenistan'la Türk adı altında Zarina Türkiye'de siz kulak tuttunuz mu? geçenlerde e, bundan bir ay önce olundu filan farkında mısınız değil mi? Bunları takip ediyor musunuz gerçekten? Bunların haberiniz var değil mi? Türkmenbaşı filan buraya Türkiye filan geldi. Zarina tay ahkam var. Siz kulaklukta oturuyorsunuz şu an. Zarina Hanım işitiyor musunuz şu an? Duyuyorum ben sizi. He, bu Ha bol, teşkilat güzel, çok güzel. diye bazı şeyler Türkiye tarafından göz ardı ediliyor. Doğrudur bu. Şimdi Türkmenistan'ın aslında niyetinin ne olduğu, e, Türkmenbaşı'nın Türkiye tarafından nasıl bir insan olduğu çok iyi, gayet iyi şekilde biliniyor. Ama bunun üzerine gidilebilmesi için bir e, oluşumun oluşması lazım. Buna da halka ihtiyaç var. Şu anda Türkiye dese ki biz Türkmenistan'ın e, bu konsolosluğa yapmış olduğu işlemleri onaylamıyoruz, reddediyoruz dediği zaman Türkmenistan'ı Türkiye, Türk Teşkilatı adı altında kaybediyor. Orada Kazakistan var, Kırgızistan var, Tacikistan var, Özbekistan var. Yani bütünüyle düşündüğümüz zaman Türkiye coğrafyasındaki bir Türk teşkilatı olan Rusya'nın elinden çıkartmak adı altında bir Türkiye'nin şu anda bir operasyonu var. Bu operasyon adı altında Türkiye şu anda bunlara ses çıkartmıyor. Türkiye şu anda Türkmenistan'a yapılan zulmü çok iyi biliyor. Ondan dolayı Türkmenler Türkiye'ye gelip çalışabiliyor. Vizesiz çalışabiliyor. Pasportsuz çalışabiliyor. Kaçak çalışabiliyor. Bir tane Türkmenistanlı gelsin ben kaçak kaldım burada beni Türk bürosu aldı götürdü beni hemen deport etti desin bana bakayım. Yeter ki normal bir şekilde işine gidip gelsin. Söylesin bana bir tane Türkmen var mı bu şekilde bir tane Türkmen? İşin haricinde dışarı çıkıp da piyanlı olmadan, sarhoş olmadan, eğlenmeden Türkiye sınırları içerisinde pasportsuz 5 sene yaşayan insanları biliyorum ben. 4 sene yaşayan insanları biliyorum ben. Özbekistan'dan gelen insanları biliyorum ben. Kırgızistan gelen insanları biliyorum Türkiye'ye ben. Necmi Bey. Afganistan'dan gelen insanları biliyorum. Hiçbirini Türkiye devleti, hükümeti, polisi sorgulamadı, sorguya çekmedi. Hepsi kaçak çalışıyor. %60'ı, 70'i kaçak çalışıyor. Ve Türkiye hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti, Recep Tayyip Erdoğan hükümeti hiçbirine ruhsat sormadı. Ne yapıyorsun burada demedi. Ama hepsinin kaçak olduğunu Türkiye Cumhuriyeti çok iyi biliyor. Ama Tamam Necmi bunlara Bey. ki bu Bir şey insanlar sorabilir miyim? sıkıntılar yaşayan insanlar ve biz bunlara göz ve kanat gelmemiz lazım. O yüzden beraber ve birlikte hareket etmemiz lazım. Bunun için ne lazım biliyor musunuz? İrayetli, dirayetli olmamız lazım. Bir insan bağlanmak istiyorsa yayına Türk insanı konuşsun o da. O da derdini anlatsın. O da sıkıntısını anlatsın. Sıkıntı Türkmenleri küçültmez, büyütür, yüceltir. Türkmenler Tamam Necmi atamız Bey. bizim ya. Bizim Necmi atamız Bey. Türkmenler. Ben bunu hep söylüyorum. Atamız Türkmenler diyorum. Türkiye bunu biliyor. Siz bilmiyorsunuz ya. Ya Türkiye bunu Necmi Bey. biliyor, siz bilmiyorsunuz. Evet Osman Osmanlı tarafından biz Türküz. Osmanlı tarafından aslı biz Türküz. Neden bizi burada Türkiye'de Türkmenistan. Türkiye'de aktivist diyoruz. Ha, Biz Sonuçlar aktivist bir dakika abi. Bir dakika ben söyleyeyim bir dinlen. Aktivist. Bize burada terörist diyorlar. Bizim burada konsolosluğu isimlerimiz çıkartıyor terörist olarak. Biz sadece kendi öz hakkımızı istiyoruz burada. Çocuklarımız ama hakkımızı talep hakkı ediyoruz. istemez Bizi olmaz. de burada bir dakika biz kaç tane burada konsolosluğu yüzünden sizin Türk polisler çok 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 insanlarımızı tutukladılar. Evet Ve doğrudur. kaç defa evet tutukladılar. Biz hiçbir şey yapmadan. Nurağım hayır sen Biz olur mu? sadece gittik Bir konsolosluğa. dakika. Hı. Ben de bir Olabilir. şey sorabilir miyim? Şimdi e, biz müsaade verirseniz 2 dakikaya fazla e, uzun sormayacağım. Şimdi çok güzel söylediniz. Oluşum lazım. Bir taraftan e, Türk hükümetinin Türkmenistan'la ilişkileri var. Bir taraftan da halkın derdi var. E, Evet. şimdi bu mikrofon sesini Zarina e, biraz uzak tutabilir misin? Zarina Ya, bunu çıkarsam olur mu? Ya ne olsun hayır. şimdi Duyuşun Zarina duyuşun. Hı hı. yani Ee, hem oluşum ya oluşum lazım diyorsunuz hem bir taraftan da da iki devletin arasındaki bazı çıkarları var. Yani e, Tabii bunlar ki. tabii bizim dertlerimizi görüyorlar ama e, Evet. gel görelim hükümeti destekliyorlar. Çünkü hükümetler arasındaki e, gelir çıkar ilişkisi Hayır, önceliktedir. gelişler Şimdi ilişkisi değil. Orada bir e, ne diyeyim ben sana? Kazakistan var. Bak en son Kazakistan e, Ukrayna'ya asker gönderdi. Farkındasınız değil mi? Yani e, tamam Rusya. Şimdi evet bak biliyorum. mesela E, şöyle bir şey şu var. anda Rusya da var tabii bu işin içinde. Şimdi nikah, şunu nişan sormak var şu istiyorum. Benim anda. sorum şu. O nikahı Yani nişanı bozmak istemiyorlar şu anda. Evet benim benim sorum şu yani biz şimdi dernek de açtık tamam mı? Dernek üzerinden en azından işte banka hesabımızı şunu bunu açmaya çalıştık. O bile 2 ay 3 ay sürdü engellemeler falan filan. Hadi neyse bunları da açtık oluşum yapalım diyoruz. Nasıl yapacağız ki bunu? Yani bir taraftan Gerçekten e, izin yayınlarda alman lazım. İzin almadan yapamıyorsun. İzin almadan yap, yapmaya çağrı, çağrılarda bulunduk. Bizzat ben ama e, bir 4-5 defa yapmış çağrıda bulundum milleti. Türkmenleri Necmi bir Bey araya bir dakika. insanlar diğer Türkmenlerin sözünü falan duyuyor, işitiyor. Onlarla beraber olduğu için o yüzden sizi te- tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten ben alkışlıyorum sizi. Bu yapmış olduğunuz işte neyi kazanıyorsunuz biliyor musunuz güzel insan? Diğer Evet. Türkmenler de burada sözlerini ifade edebiliyor, cesarete gelebiliyor ve farkındalığı oluşturabiliyorsunuz. Gerçekten sizin yapmış olduğunuz iş çok büyük bir iş. Siz şu an farkında değilsiniz ama çok büyük bir iş yapıyorsunuz siz şu anda. Sağ olun Yani farkındayız. Farkındayız. Zaten o yüzden yapıyoruz. Yani e, sosyal medyanın gücünün de farkındayız. Bir bir şey kere demek istiyorum. Yani şu an e, hem bak dernek üzerinden izin almaya çalışsak o, o da olmuyor. E, ben onlara dernek üzerinden olmuyor. Hani izinsiz mi çıkalım diyorsunuz? Ne diyorsunuz mesela izinsiz mi size bir gün gün belirleyip çıkmamız mı gerekiyor? e, derneklere mi? Hayır ya işte şu an iki senedir yollar kapalı mesela. Pasaportlar uzatılmıyor, verilmiyor falan filan. Bu tür şeyleri öne sürerekten bizim e, bir gün bel- belirleyip de hep beraber çıkıp talep etmemiz mi lazım? Nasıl yapmamız lazım bu işi? Ben e, onu onun için sormaya geldim zaten. Bakınız şöyle bir işlem var. E, eğer ki bunu e, kendi memleketin üzerinizden bir çıkış yapıyorsanız bir şeye kavuşursunuz ama orada da bir sıkıntı olur. Yani Allah göstermesin şehitliğiniz Olmuyor, falan olmuyor. olabilir Göstermiyor zaten ama hiçbir şey. kazanırsınız. O ayrı bir şey. Ama şu an diyorum ki mesela isminizi bir daha söyler misiniz kardeşim? Unuttum ben sizin isminizi. Benim ismim Nur Muhammed. Nur Muhammed. Bu Oğuz Boy Dernek Şu Başkanıyım. anda Zaten e, Türkmenistan'da açmıştık İstanbul'da. akrabanla beraber kişi tanıyor değil mi şu an? Efendim? Doğru mu? Doğru mudur? Alo. Ne, ne doğru mudur? Nur Muhammed, seni şu anda Türkmenistan'da akrabanla beraber 100 kişi tanıyor. Doğru mudur? E, Hatta benimki biraz daha fazladır yani artık. Tamam. En kısa, en azı 100 kişi değil mi? Şimdi Evet. 100 tane Türkmen Türkiye'de var ise kaç kişi Türkmenistan'da eee, oluyor? 1 milyon kişi oluyor değil mi? Evet. Beraber ve birlik olsanız Türkmenistan'da bir eylem için, harekete geçmek için bir zaman bir eee, zaman oluşturacaksınız ve bunu kimseyle paylaşmayacaksınız. Bu zamanın e, şeyini ayarlayacaksınız. Türkmenistan'a e, gitmeseniz bile Türkmenistan'a size Şuna beraber men sorag berip göreýin-de şuňa Nury. 100, 15 100 Ocak'ta biz yani duyurduk çağrı yaparak ama o, o şey olmadı. 15 zaten Ocak'ta oldu, çağrımız yapıldı. Maalesef maalesef ha- Hayat salam aleyküm. Aleykümselam kardeşim buyur. Ee, be- ben de sana bir, bir e, sorulum var verilir mi? Müsait mi? Dinliyorum verebilirsiniz. Ee, az önce şöyle konuştun. Ee, Türk Cumhuriyeti 15 Temmuz falan filan e, yola çıktık, sokağa çıktık falan dedim. Be- ben de e, 10 sene ver burada oturuyorum İstanbul'da. Evet. Ama Evet. e, sizin arkanızda kim durdu o zaman? Sizin arkanızda Türk Cumhuriyeti durdu, değil mi? Kimse Cumhurbaşkanı durmadı. durdu. Kendimiz kazandık. Kimse durmadı bizim E, arkamızda. yok, Amerika'da yok. Tür- kim Türk durdu? Cumhuriyeti'nin Türk, Türk Cumhuriyeti sokağa çıkmak e, kararını verdi. Türk Cumhuriyeti sizin arkanızda durdu. Aa, o zaman kaç Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip bak Erdoğan çağrıda eh, bulundu ya bak onu diyor. bak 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 dur. O zaman e, kaç e, şey zaman sürdü? Bir ay mı, iki ay mı? Onu biliyor musun? Hatırlayan mı onu? Üç gün sürdü kardeşim bize. Üç gün, üç gün. Üç gün. Bak gördün. Ay da Nuri sürmendi. agam Şu yan şu yan şu çıkarsam yan bolar e, şimdi Türk çıkaralım. Türk dur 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 çıkarma çıkarma. Şu Bir an saniye. Türkmen devleti şu an Öğrenci. Türkmen devleti sizin 15 15 Temmuz'unuzdan da çok e, sıkıntılı yaşıyor biliyor musun? Neden? Türkmen e, Türkmen e, prezidenti e, başbakanı bizim arkamızda durmuyor. İnsanlar e, yurt dışında kaldı. Kimse Arkamızda hasta durmayan kaldı. olursan sağ çıkıyoruz, indiriyoruz aşağıya, alıyoruz. Şimdi sıkıntı burada Anlamadım. tamam mı? Bak bizde bizim istemediğiniz bir e, başkan yukarı çıktığı zaman sizde seçim bile yok ki. Seçim var mı sizde? Biz sandığa gideriz, Sizde oyumuzu atarız. Bizde Sizde seçim seçim bile var yok. yani erkinlik yok. Orada. Erkinlik yok. Seçim var da erkinlik. Şimdi bakın şurada yine bir sorun var. Ee, Türkmenistan bizim ata vatanımız diyen değil mi? Ata Doğru vatanımızdı. mu? Ata He, vatanımız doğru. ama Rus Bakın işgalinden sonra bakın gitti olay. bakın. Bak, bak indi men sadece Türk Cumhuriyeti boýunça e, konuşasym gelýär. Başga Russiýa, Russiýa, Amerika falan bilen Almaniýany goşmak islemeýän. Türkiýe döwletinde bak iýje diňle abym. Türkiýe döwletinde kaç sany Türkmenistanly e, sıkıntı çekýär bilýäň dämi? Bu bu ýaýlymlar Türk Telekomyň üsti bilen TikTok, MikTok bilen esasy Türkiýe döwletinde çykyş edilýär. Neden Türkiýe Cumhuriyeti bize ata watanynyň ogullary, şu nesilleri bolarak bize saýyp çykmaýar, bize ýardam etmeýär, biziň başbakanymyz bilen konuşmaýar, ýollary açamaýar? Cevap vereyim mi kardeşim? Bitti mi sözün? He, ber, ony ony soramak üçin geldim. Soruya cevap vereyim istiyorsan. Bekleýän soragyň jogabyny. Cevap vereyim kardeşim. Şimdi Türkmenistan başkanı varsa, bir başkan varsa, Hı hı. bir Hı imza hı. atacak başkan varsa buna siz izin veriyorsanız adam diyor ki Türkmenistan'dan gazı Türkiye almak istiyorum diyor ama Rusya diyor ki alamaz verme diyor Türkmenbaşı diyor. O da ona imza atıyor vermeyeceğim diye. Şimdi sıkıntı Türkmenbaşı'nda yani sizde sıkıntımız yok bizim. Haklar Ýok, hak dogrudyr, hak, haklysyn. Türkmen döwletiniň başbakanyna sıkynty. O ýüzden ýene Türkmen Türk Cumhuriyeti-de bize ýardam edip, ynsan e, goramak hukuklaryna ýardam edip, bize ýollary açyp bermesi Vardığı zaman lazym aslynda. aslında. 100 kişisiniz. Mesela şu an Türkiye'de 200 bin kişi olsa 2 milyon insan var Türkmenistan'da. Türkmenistan başkanına karşı. Bunların hepsi bir sokağa çıksa polis de yanınıza geçecek, asker de yanınıza geçecek. Bu Türkmen Bir başı dakika, kaçacak, bir dakika, kaçacak. bir dakika Ama lütfen yapmıyor. abi. Hani Bir şey diyeceğim kusura bakmayın ben yayını kapatacağım İnşallah yarın inşallah yarın saat 8'de açacağım. Olur mu? Saat 11 boldy. Her gün 8'de saat 8'de açıyorum yayını. Her gün 8'de saat 11'e kadar şu an sizin sözünüzü kesmeyeyim dedim 14 dakika geçti. Saat 8'den 11'e kadar açıyorum. O sürenizi Olur aldığım mu? için özür dilerim. Yarın yayına katılmak İyi istersem alıyor musunuz? akşamlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Yarın saat 8'de açıyorum 11'e kadar. Her gün inşallah. Her gün zehirlemeseler, gebertmeseler her gün açacağım. Alırsınız. Ben orada kalan sözlerim var. Onu ilave ederim, ek yaparım. Tamam, iyi Onları akşamlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Am, yani Haw. Ýok, men şuňa şuňa ýerlikli sorag berdim-de, Türk Cumhuriyeti ata watanymyz diýen näme üçin prezident çykanok? Onsoňam 15 Temmuz ýaňy özünden soradym, nätjaka diýip. 3 gün arkasynda prezident duranda hezillik ol prezident. A biz prezidentimiz gollanok kösenip ýör. Dogrumy? O bärden Dogry akyl aýdýaň aga bermän zat. minnetdar. Näme üçin Her a- biriňizki akyl ber dogry minnetdar. Ýa, näme üçin näme üçin Türkiýe Cumhuriyeti şu wagt bizi ata watanymyzyň e, oglanlary, agtyklary, çowluklary diýip bize saýyp çykanok. Prezident prezidente söz berýär. Dogry Halkyňy aýdýaň ýygna, aga. hal- halkyňy Agam ýygna, men ýyg- ýygnamasaň men samolýot ugratjak diýip bilýär-ä. Edibilýär-ä, şony edenok, näme üçin kösäp ýör? Türkiýe Cumhuriyeti hem bize gollap çykanok Allahym Türkmenistanda. sizden razy bolsun. Allahym razy bolsun. 150 200 adam diňläp oty Allajana şükürler bolsun türkmenler geljek üçin umyt edip oty. Goý Allajan sizleri ýagşylara ýanaşdyrsyn. Direş. Ýamanlardan azaşdyrsyn. Kast eden pes bolsun. Direş. Ýaman ýüzi ters bolsun. Zalymlaryň durmuşy näme jähenneme kadar ýoluňyz bar. Jähennem alsyn zalymlary. Görüşýänçä agam. Ertir nesip bolar Direş. 8-de. Direş, men gelsem çaýyr ýaly köpeler ýaýlymyň arkaýyn bol, daway. Gijäňiz rahat bolsun watandaşlar. Gijäňiz Daway, rahat bolsun. daway. Görüşýänçä.